Alexander Strock. Erkekler we ayallar deň. Ýöne dürli edilip yaradylan. Jynslaryň aragatnaşyklary meselesine degişli mukaddes kitap tekstleriniň gysgaça derine goý. Bu kitap näme üçin we kim üçin ýazylan? Soňky 40 ýylyň dowamynda adamzat taryhyna iň ähmiýetli üýtgeşmeleriň biri bolup geçdi. Tarihçi William Manchester'ın aýdyşy ýaly, jynslaryň arasyndaky tapawudyň ýuwulup aýrylmagy biziň döwrümizdeäki iň täsin mesele bolup durman. Eýsem, adamzadyň duş gelen meseleleriniň iň çuňy bolup durýan bolsa gerek. Jemgyýetdäki hemme zatlarda bolşy ýaly. Bu üýtgeşme mesihlik ýygynyna da gelip ýetdi. Time jurnalyna çap edilen we ikinci reformasiýa diýip adlandyrylan makalada mesihlik dünýäsi şu pursatda iň beýik taryhy üýtgeşmäni başdan geçirýär diýip çaklaýan dini feministleriň pikirleri berilýär. Feminizm kapitalistik ýurtlarda aýallaryň formal suratda hat ýüzünde deň hukukluny gazanmagy maksat edilýän burjuaz syýasy akymdyr. Ýöne bütün dünýädäki mesihlik ýygnagyna bolup geçýän jynslaryň aragatnaşygy ulgamyndaky özgörüş ikinji reformasiýanyň alamaty däl. Eýsem, mukaddes kitabyň we resullaryň mesihlik taglimatyndan birden we çürt kesik gyşarmanyň alamatydyr. Birinji reformasiýa diýip 16-njy asyrda Martin Luther'ın tagallalary bilen mesihligi mukaddes kitaba gaýtaryp getirmäniň bolup geçenligi göz öňünde tutulýar. Jynslaryň aragatnaşyklary ulgamyndaky rewolýusiýa hoş habar mesihleriniň arasyna mukaddes kitabyň erkekleriň we aýallaryň rolu hakda aýdýan zady dogrusyna dartgyly hem çekelişikli jedel döretdi. Bu jedelde iki sany esasy pozisiýa ýüze çykdy. Birinjisi, bu hoş habar feministleriniň ýagny jynslaryň deň hukuklunyň tarapdarlarynyň pozisiýasydy. İkincisi bolsa, erkek we aýal biri-birini doldurýar diýip hasap edýän feminizmiň garşydaşlarynyň pozisiýasydy. Bu kitabyň maksady iki jyns biri-birini doldurýar diýip çaklayan pozisiýany düşündirmek we goramakdyr. Ol konspektiw görnüşini İsa Mesihiň erkekler bilen aýallaryň deňdigi, ýöne dürli baradaky taglimatynyň mukaddes kitap subutnamasy bolup durýar. Esasy jümleler, deliller we feminizmiň garşydaşlarynyň pozisiýasynyň düýüp edenini açyp görkezýän soňky derňegler okujunyň dikkatyny ýetirilýär. Şeýlelikde bu kitap adatça jynslaryň aragatnaşyklary hakdaky jedellerde ulanýan esasy mukaddes kitap tekstleriniň ählisiniň gysgaça derňegi bolup, ol amsat okalyan kitapdyr. Bu kitabyň içindäkilerin 90 göterümini bizi gyzyklandyrýan temalardaky mukaddes kitap parçalarynyň düşündürüşleri tutýar. Mukaddes kitapdan diýen sözi aýratyn bellemek isleýär. Sebäbi soraglaryň hemmesine jogaby sosiologiýa ýa-da antropologiýa boýunça kitaplardan däl, Hudaýyň sözünden gözlemek gerek. Üstesine de mukaddes kitaby ýygyderli okamakdan başga hiç zadam Mesihiniň ahlak keşfiniň emele gelmegine we özüni alyp barşyna beýle güýçli täsir etmeýär. Şeýle de bolsa, şunuň bilen baglykda häzirki zaman mesihleriniň arasynda mukaddes kitap bilen çynlakay gyzyklanmanyň ýoklugy göze iýilýär. Şeýle meşhur we awraýly alim özlerini Mesihi diýip adlandyrýan, ýöne mukaddes kitaby okamak we onuň üstüne oýlanmak islemeýän adamlaryň sanynyň artmagynyň mümkinligi hakda howsala bilen görünmerýär. Dünýäwi alimlaryň sesleri gitdigiçe gaty-ýanglanýar. Şonuň üçin olaryň pikirleri häzirki zaman adamty üçin gitdigiçe özüne çekiji ýaly bolup eşidilýär. Şol sebäpden hem Mesihleriň Hudaýyň sözüne diri Hudaýyň sesini eşitmekleri we dünýäwi jemgyýetiň täsirine garşy durup bilmegi hassa wajypdyr. Bu kitapdaky mukaddes ýazgynyň düşündürüşleriniň siziň üçin onuň iň wajyp bölegi bolmagyny diläp,
men yürekden Hudaýa doga etjek. Hudaýyň sözüni öwrenmeklik Mesihi üçin mydama tolgundurucu iş bolmalydyr. Biziň Rabbimiz Hudaýyň sözüni söýýärdi we şol sebäpden hem synalara duş gelinne ýa-da jedellere gatnaşanna onnaky sözleri ulanýardy. Mukaddes kitaby öwrenjileriň biri Rabbimiz İsa hakda aşağı sözleri diýsen dogry aýdypdyr. Biz İsa Mesihiň mukaddes ýazga göni manysyna ýorulandygyny doly hormat bilen aýdyp bileriz. Onuň aýdan zatlarynyň her bir 10-njysy köni ähtden alınandy. Onuň wagtlarynaky 1800 aýadynyň 180-si Hudaýyň göni hat ýüzündäki aýarlyklarydy ýa-da oňa gön salgylanmady. Eger bizi mydama mukaddes kitap tekstlerini salgylanýanlygymyz üçin tanqidlaýan bolsalar, onu öz wagtlaryna hiç haçan şonuň ýaly sözlersiz gürlemedik Mesih hakda näme diýmeli. Bu kitap özlerini jynslaryň aragatnaşyklary meselesine degişli mukaddes kitap tekstleriniň bilermelleri hasaplap bilmejek. Bu temadaky uzun pikirleri okamazlygy mümkin bolan adamlar üçin ýazylandyr. Şonuň ýalyları näçe diýsen bar. Şonuň üçin bu kitap ýaşar üçin hassa peýdalydyr. Mundan başga bu kitapda feminizmin garşydaşlarynyň pozisiýasyny, erkekleriň we aýallaryň rolu baradaky jedellerde ulanýan esasy mukaddes kitap tekstlerini öwrenmek isleýärleriň islenmek beýir üçin baý material ýygnalandyr. Meniň okujularymyň ruhu başlanýagy hakda aýtsam, olaryň İsa Mesihiň hökümdarlygyny ikrar edýändiklerini, mukaddes kitabyň Hudaýyň hat ýüzüne ýazylan sözüdigini, her bir Mesih üçin Hudaýlyk hem gurrunsyz awraýdygyny tasdiklaýandyklaryny ynanýaryn. Mukaddes kitapda aýdylýaly, mukaddes ýazgylaryň ählisi Hudaýyň ilhamy bilen ýazyldy. Olar öwretmek, günah edýärleri paş etmek, ýola getirmek, dogurlukda terbiyelemek üçin peýdalydyr. Şeýdip Hudaýyň adamy hayır işleriň ählisine taýýar we kämil bolar. 2 Timoteos 3-nji bab 16-njy 17-nji aýatlar. Jedeliň nämedigini düşünmek. Meşhur Mesihlik kollejining 1-nji ýyl talibi bolan Tom bir gün meni ýekşärme ýygnanşyndan soň saklap. Men kelebiň ujuny ýitirdim. Erkekleriň we aýallaryň ýygnakdaky rolunyň nämede jemlenenligini düşünmeýärin, diýdi. Näme üçin diýip men soradym. Kollejdäki käbir professorlar Hudaýyň erkek bilen aýaly deň edip ýaradanlygyny we janslaryň adaty rolunaky tapawdyň meftigini, olary ikrar etmekligiň mukaddes kitaby ýöneköýleşdirip düşündirmek bolup durýanlygyny aýdýarlar. Başga professorlar mukaddes kitabyň deňlik hakda aýdyşýaly. Turly janslaryň wekilleriniň arasyndaky rollaryň durludygy hakda hem aýdýanlygyny taýýarlar. Aýdallaryna näme diýip men güldüm. Siz erkekleriň we aýallaryň rollary we gatnaşyklary hakdaky joşgully jedele goşulany meňdeýärsiňiz. Men bu tema bilen barıp 70-nji ýyllaryň başlaryna gydyklandym. Ilki meni bu meseleniň hoşgabar ýygnaklaryna nähili çözülýänligi gydyklandyrdy. Ýöne ondan bäri çekilişikler has güýşenli we bu temada ören köp kitaplar hem makalalar peýda boldy. Hawa, bu dogrudanam ören wajyp toraw. Hawa, men näme etmeli? Diýip ol sorady. Bu türde ören gyzyklamy. Ören. Näme üçin? Sebäbi men Hudaýyň özümden näme garaşýanlygyny we erkek kişi hökmünde näme etmeligimi bilmek isleýärin. Bu hakda mukaddes kitabyň näme diýýäni bilmek isleýärin. Bolýar Tom, mukaddes kitabyň Hudaýyň sözüniň näme öwredýänini bilmek isleýänigde men ören şat. Gelin bu soragy bile öwreneliň. Mukaddes kitap taglimatyna laýyklykda Hudaýyň erkegi hem aýaly deň edip
Ýöne dürle edip yaradany hakdaky netije nädip gelenmi mentide görkezörün. Erkeklerin we aýallaryň rollary we aragatnaşyklary hakdaky jedel bu abstrakt, maksatsyz ýa-da diňe ilmi jedel däldir. Ol biziň yntalyk tabiatymyzda, haýsy hem bolsa bir jynsa degişdigimizde akyl ýetirmämizde, gullukdaky mümkinçiliklerimizde, nikahdaky gatnaşyklarymyzda, maşgala durmuşymyzda we yerli ýygnagyň durmuşyna gönden dahylydyr. Ol dogurçuluk hem adalatlylyk dünýäwi medeniýetiň mesihlik pikirini täsir etmedi. Hudaýyň sözüni dogry düşündirme usullary, ýygnak ýolbaşçylygyna we Hudaýyň sözüni ynam meselesini galdyrýar. Bu bütün dünýädäki ýygnaklarda we demonstrasiýalarda bölünüşige alyp barýan gyzgalaňly hem ýiti jedeldir. Meniň ýaş dostumyň göz ýetirişi ýaly. Hiç kim bu jedelden gaçyp gutulyp bilmeýär. Has beteri-de ondan gaçmaga synaşmak hiç kime gerek däl. Bu dogrudan hem wajyp sorag. Erkekleriň we aýallaryň rolu hakdaky jedel bizi oýlanmaga we berkem midemez esasyň üstüne gurulan mesihlik iman taglimatynyň esaslaryna berkemäge höweslendirýär. Şunuň ýaly jedeller çynlyky meýilli imanlary ýygyderli oýlanmaga we Hudaýyň sözüni has erjellik bilen öwrenmäge galkındyrýar. Men 18 ýaşymdakam. Yehowanyň şaýatlarynyň ikisi imanymy düýüni çelli ırandyrmagy başardy. Olar meni İsa Mesihiň Hudaýlygyna şüphelenmäge mejbur etdiler. Olar meniň üstüme sorag baryny ýagdyrdylar. Men olara jogap bermäge taýýar däldim. Üstesine de şol soraglara meniň tanışlarymyň ýekejesem jogap berip bilmediler. Ýöne Hudaýa doga etmäniň, bu mesele bagşynyň edebiýaty okamagyň, şeýle hem Hudaýyň sözüni ihlas hem tutanýarlyk bilen öwrenmegiň kömegi bilen men şol soraglaryň hemmesine ahir soňy mukaddes kitaba esaslanyp jogap berip bildim. Bu syna meniň imanyna berkemegim üçin we mukaddes ýazgyny has erjellik bilen öwrenip başlamagym bilen gutordy. Elbetde erkekler bilen aýallaryň rollary we olaryň aragatnaşyklary baradaky sorag İsa Mesihiň Hudaýlygy baradaky sorag ýaly wajyp däldir. Ýöne bu da ören wajyp temadyr. Ol hem öz garaýşlarymyzy öwrenmäge we aslynda bu babatda mukaddes kitabyň näme diýänini düşünmäge galkındyrýar. Hoşgabar mesihleri erkekleriň we aýallaryň rolu hakdaky jedelle adatça iki pozisiýanyň birini eýleýärler. Olaryň birinjisine laýyklykda erkek bilen aýal biri-birini doldurýar. Bu adaty nukdaýnalar. İkinji pozisiýa bu hoşgabar feministleriniň ýa-da jynslaryň deňliginiň tarapdarlarynyň pozisiýasydyr. Bu nukdaýnalary käwat mukaddes kitap feminizmi ýa-da egalitarizm diýip adlandyrýarlar. Adaty garaýşy saklaýarlaryň köpüsi hem özleriniň nukdaýnalaryny mukaddes kitap nukdaýnalary hökmünde adlandyranyny gowy görýärler. Ýöne iki pozisiýanyň taraplarynyň hem mukaddes kitap taglimatyna eýerýändiklerini aýdandyklary sebäpli bu meseleni çözmekdäki iki esasy usuly tapawutlandyrmak üçin men adaty nukdaýnalar we hoşgabar feministleriniň pozisiýasy hakda gurrungaçyk. Adaty nukdaýnalar. Adaty garaýşyň tarapdarlary Hudaý erkegi hem aýaly deň edip yaratdy. Ýöne olaryň belli bir jynsa degişligine laýyklykda olar üçin dürli rollary belledi diýip hasap edýärler. Bu garaýş bilen ılalaşýan alymlar jynslaryň deňligini belleýişleri ýaly erkek bilen aýalyň arasyndaky tapawudy, ýagny olaryň biri-birini doldurýan tapawudyny hem belleýärler. Şu nukdaýnalary laýyklykda Hudaý erkegi de aýaly da öz keşfine hem şekline yaratdy. Erkekler bilen aýallar deň mertebe hem ähmiýeti eýe bolan şahsiýet hökmünde dolu derejede deňdirler. Gelip çykyş 1-nji bab 26-28-nji aýatlary teret. Üstesine de
Adatı nuktay nazarın taraptarları, erkek ya ayal tapawdy yok. İmanlaryň hemmesiniň mukaddes ruh tarapyndan çokundurulan we mukaddes ruhdan doly paçalyk ruhanilarydyklaryny we Mesihiň teniniň doly hukukly agdalarydyklaryny aýdýarlar. Şonuň üçin olar özleriniň ruhy tylaklaryny doly derejede ulanyp, ruh kämillige yetmek üçin imanyna ösüp bilerler. Adaty nuktay nazara laýyklykda Hudaýyň erkek bilen aýaly dürledennigi. Şonuň üçin hem olaryň dürli rollary ýerine ýetirýändikleri hakykatdyr. Hudaý erkege ata, ekleýçi we gorowçy bolmaklygy bellidi. Erkek maşgalanyň başy bolmaly we Hudaýyň maşgalatyna ýygnaga ýolbaşçylyk etmeli. Aýala Hudaý aýal, ene we bakyjy bolmaklygy bellidi. Ol öz ärine işin kömek etmeli we oňa tabin bolmaly. Hudaý bu tapawutlary yaradylış wagtyna döretdi. Mukaddes kitapda jynslaryň arasyndaky tapawutlary keskitlemek üçin baş, kömekçi we tabirlik ýaly esas sözler ulanylýar. Şol tapawutlar hem gudraty güýçli yaradanymyzyň pähimli maksadynyň bir bölegi bolup durýar. Erkegiň we aýalyň aragatnaşyklary hakdaky mukaddes kitap taglimatyny dogry düşündirmek üçin bize bu iki hakykatyň, jynslaryň deňliginiň we olaryň rollarynaky tapawutyň arasyna deňagramlygy saklamagymyz gerek. Bu hakykatlara düşünenmizde we öz bilimimizi durmuşda ulananmazda şol bilim Hudaýyň gowundan turýan erkekligiň we aýallygyň ösmegine ýardam eder. Hem de aýratyn bir maşgalanyň bolşy ýaly. Yerli ýygnagyň hem durmuşyny gudrat bilen baýlaşdyrar. Hudaý iki jynsyň rollarynaky tapawutyň ýoýulmazlygy we peteldilmezligi bilen diýsen gyzyklanýar. Bu tapawutlar belli bir jynsyň aýratyn şahs hökmündäki rolumuza düşünmegimiz üçin aňry ýany bilen wajypdyr. Şeýlelikde olara mukaddes ýazga laýyklykda dogry düşünilmegi zerur gerekdir. Adaty nuktay nazar saklaýanlar özleriniň pozisiýasynyň jynslaryň aragatnaşyklary baradaky ýöneköy, düşünükli hem ýoýulmadyk mukaddes kitap taglimaty bolup durýanlygyna ynanýarlar. Mundan başga da İsa Mesihiň özü de edil öz resullary ýaly jynslaryň arasyndaky rollaryň tapawutynyň bardygyny aýtdy we muny iş ýüzüne tasdiklady. Bu pozisiýa şeýle hem käwat bu taglimata düýbünden nädogry düşünilen we nädogry ulanlan bolsa da bu soraga ýygnaklaryň we Mesihi molimlaryň geçen 2000 ýylyň dowamyna düşünendiklerini görkezýär. Hudaýyň maksady boýunça erkekler bilen aýallaryň saatlaşykly gatnaşyklarda bolmalygyna garamazdan gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyna gurrun berilýän insanyň günah etmedi jynslaryň söwüşine alyp bardy. Günäli erkekler we aýallar Hudaýyň maksadyny ýoýdular. Şol ýoýulmanyň netijesi hem aýratynam aýallar üçin weýrançylykly boldy. Emma İsa Mesihe iman ederler. Hudaýyň iki jynsyň wekilleri babatdaky maksadyny özleri üçin täzeden açyp we ony durmuşa ornaşdyryp bilerler. Hoşgabar feministleriniň pozisiýasy. Hoşgabar feministleri Hudaý erkek bilen aýaly deň derejede Hudaýyň keşfini götermekleri üçin yaratdy diýip hasap edýärler. Mundan başga da olar hakyky deňlik iki jins üçinem gullukda deň mümkinçilikleriň bolmagyny talap edýär diýip çak edýärler. Hoşgabar feministleri aýalyň nikahdaky tabirliginiň hem de mesihilik gullugyna aýallaryň gatnaşmagyna degişli çäklendirmeleriň hakyky mukaddes kitap deňligi ýörelgesine garşy gelýändigine ynanýarlar. Olar bu mesele adaty garaýşyň tarapdarlarynyň taglimatyny, ýagny erkekler bilen aýallaryň deňdigini
ýöne dürlüdügini aýdýan taglimatyna garşydaşlyk bolup durýar diýip hataplayarlar. Hoşgabar feministleriň pozisiýasyna laýyklykda hakyky mukaddes kitap deňligi, jantlaryň ikisiniň hem durmuşyň ähli ulgamlarynaky doly hem deň hukukly hyzmatdaşlygyny gödeňine tutýar. İki taraplaryň tawirlik we deň jogapkärçilik konsepsiýasy nikada bolşýaly, ýygnakda da erkek bilen aýalyň arasynda gatnaşyklar kesgitleýär. Feministleriň pikirine görä, erkekler ýaly aýallar hem ýygnakda özleriniň ruhy tyýlaklaryny arkaýyn görkezip bilýärler. Erkekler diňe özleriniň erkek jyntyna degişli bolandyklary sebäpli ýygnakda ýolbaşy wezipany eýelep bilmez. Ýygnakdaky ýolbaşylyk roly we mugallimyň gullugy erkek jyntyna degişli bolanlygy bilen däl, ruhy tyýlaklaryň we ukyplaryň barlygy bilen kesgitlenilýär. Hoşgabar feministleri erkekler bilen aýallaryň biri-birinden tapawutlanýanlygy hakdaky fakt bilen ılalaşýarlar. Olaryň pozisiýasyna laýyklykda jynty tapawutlary şatlyk bilen kabul etmeli. Ýöne jyntlaryň arasyndaky tapawuty çiğşirmeli däl. Adamyň jynty onuň jemgyýetdäki derejesini ýa-da roluny kesgitläp bilmez. Hemde ruhy tyýlaklary ýüze çykarmakda päsgelçilik bolup bilmez. Ýa-da gullukdaky mümkinçiligini çäklendirip bilmez. Mugallimçilik ýa-da ýygnak ýolbaşçysy bolmak tyýlagy berilen aýal özüne berilen ruhy tyýlaklary görkezmekde deň mümkinçiliginiň bolmagyna munasipdir. Bu pozisiýanyň tarapdarlary erkegiň baş bolmasy we aýalyň tawirlikde bolma ýagdaýy baradaky mukaddes kitap tasdiklamasyny bizden öňkü mesihler nädor düşündiripdir diýip hatap edýärler. Mukaddes ýazgynyň aňsatlaşdyrylan göni we adaty düşündirilmesi jantlaryň deňligi hakdaky mukaddes kitap taglimatyny ýoýar diýip saklaýarlar. Bu bolsa öz gedegini aýallaryň kemtedilmeden ejir çekmesine we çağırylşyna görä hatyrly zähmet çekip bilmezligine alyp gelýär. Munyň üstesine de feministler erkegiň aýaly baş bolmagynyň netijesinde gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyny gurrun edilýän günäniň dünýä gelenligine ynanýarlar. Feministleriň pikirine görä, Mesihiň haçdaky kahramançylygynyň kömegi bilen gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna yglan edilen jynslaryň başky deňligi dikeldildi. Sebäbi Mesihde erkek ýa aýal ýok. Galatyalılar 3-nji bab 28-nji aýata teret. İsa Mesih we jins alamaty boýunça kemtedilme. Adamlar ýürekden söýýän, Hudaýyň sözüne titreme bilen garaýan we aýallara eziýet berýän ýa-da eziýet bermegi dowam etdirýän, beýan edip bolmajak kemtitmäni ýiti duýan ýekeje adam hem ejiz jyntyň wekillerini nähil hem bolsa bir tär bilen kemtitmäge het edip bilmez. Bu babyň ahyryndaky aýallara garşy uruş atly bölme seret. Aýallara garşy günah etmeklik diýmek Hudaýa garşy günah etmekdir. Sebäbi aýal Hudaýyň keşfine yaradylandyr. Ýöne näme üçin akylly, oýlanşykly hem inçelik bilen duýýan mukaddes kitap boýunça ýaşaýan adamlar erkekler bilen aýallaryň rollarynyň arasynda tapawudyň bardygyna şüphelenýärler. Jogap ýöneköy. İsa Mesih erkekler we aýallar deň, ýöne dürli edilip yaradylan diýip öwretdi. Onuň iki jyntyň wekillerine mahsus bolan tapawudyň bardygyny aýdanlygyna garamazdan ol aýallaryň şol sanyna jemgyýet tarapyndan inkar edilen aýallara da uly hormat bilen garady. Luka 7-nji bab 36-njy 50-nji aýatlary seret. Ol aýallara söýgü hem duýgudaşlyk bilen hoş habary wagt etdi. Olar Isanyň ýanyna aňsatlyk bilen we arkaýyn baryp
onun bilen gürleşip bilýärdiler. İsa Mesihi erkek bolup özüni ýokary tutmady ýa-da aýallara adalatsyz garamada aýplamak hoş habar Mesihilleri bolan biziň kellämde de gelmeýär. Diňe Mesih kämildir. Biz bolsa kämil däl. Ol tende gelen Hudaýdyr. Tene giren hakykatdyr. Ol soňky instansiýadaky hakykatdyr. Gutornukly sözdür. Haşta İsa erkekleriň aýallara garşy, aýallaryň hem erkeklere garşy eden günäleri üçin ejir çekdi. Ol şol günäleri öz üstüne alyp gitdi. Şonuň üçin mukaddes kitap imanlara bagyşlama we erkekleriň hem aýallaryň biri-birine garşy eden zalymlygyna we adalatsyzlygyna şipa almany sowgat berýär. Şeýle de bolsa, İsa Mesih öz ýygnagynyň ýolbaşçylary edip, erkekleri bellemek bilen jynslaryň arasyndaky roluň dürlüdigini iş ýüzüne görkezdi. Aýallara garşy edilen ýamanlyklaryň hemmesini düzeltme islegimizde Hudaýyň sözüniň hakykatyny we Hudaýyň maksadyny ýoýmazlyk üçin bize seresap bolmak gerek. Erkek bilen aýalyň biri-birini doldurmagy we jemgyýetde dürli funksiýalary ýerine ýetirmekleri üçin Hudaýyň jynslaryň arasyndaky roluň dürlüligini yaradanlygy ýatdan çykarmak bolmaz. Jynslaryň ikisi babatdaky Hudaýyň maksady ýagşylykdyr we adalatlylykdyr. Güne Hudaýyň jynslaryň arasyna goýan tapawudyny ýoýdy. Munyň netijesinde şol tapawutlar kemsitmeleriň, hyýanatçylykly ulanmalary we zorluk etmeleriň sebäbi boldy. Dünýäwi jemgyýet jins alamatlary boýunça kemsitme meselesini ýeketäk usul, aýallaryň we erkekleriň doly deň hukuklugyny yglan etmek bilen çözmäge ukyplydyr. Häzirki zaman adamlarynyň köpüsi üçin jinslaryň deňligi, mysal üçin edil gravitasiýaly, doly tebii ýagdaý ýaly bolup görünýär. Bu meseleniň islenlik alternativ çözgüdi de pikire gelmejek ýaly bolup görünýär. Şeýle de bolsa, İsa Mesih bize öz taglimatyna saýlawy teklip edýär. Ol Hudaýyň erkek bilen aýala deň derece berip yaradanlygyny, ýöne olara dürli rollary oýnamagy belläňdigini aýdýar. Mukaddes kitap boýunça ýaşaýan Mesihler üçin İsa Mesihiň sözleri nämäniň dogrudygyny, nämäniň nädogrudygyny kesitleýär. Jins alamaty boýunça kemsitmäniň nämedigini we jinslaryň arasynda gatnaşyklardaky dogry tertibiň nämedigini İsa bize aýdar. Biz öz çözgütlerimizi dünýäwi jemgyýetiň özümize teklip edýän kesitlemelerine esaslanmaýarys. İsa Mesih bize jinslaryň iki taraplaryň gatnaşyklary baradaky çylşyrymly meseleniň çözgüni teklip edýär. Aýala garşy edilen ýamanlyklaryň hemmesi İsa Mesihiň taglimaty we onuň gullugy sebäpli edilmedi. Ol adam ýüregine kökren günäniň netijesidir we adamyň adama garşy edýän bikanunçylyklarynyň umumy suratynyň diňe bir bölegidir. İsa'nın sözlerini başka sözlerle aýdanmazda, jinslaryň arasynda gatnaşyklardaky erwet niýetler we her türlü adalatsyzlyk hut adam ýüreginden çykýar diýip aýdyp bolar. Mark 7-nji bab 23-nji aýaty seret. Okuyuculara ýyldanma. Özüniň erkegiň we aýalyň rolu hakdaky mukaddes kitap garaýşyna belli karara gelmedikleri, bu meselede adaty nukdaý nazaryň tarapdarlary bolarlar, aýallaryň hemmesine adalatly hem syýlaşykly gatnaşygyň bolmagyny ýürekden isleýärniklerini aýtmak isleýärin. Biz erkegiň agalyk etmesine we aýala zorluk edilmäniň islenlik görnüşini ýigrenýäris. Käbir Mesihi lahyýatçylaryň, ärleriň we ýygnaklaryň mukaddes ýazgynyň hakykatyny ýoýup, aýallaryň mertebesini kemsidendiklerini, hatda olara garşy jinayet hem edenliklerini doly düşünýäris. Şonuň ýaly adamlar üçin utanýarys
Bu kitapda bizim umid edişimiz ýaly Mesihiň söýgüsiniň imanly erkekler bilen aýallaryň arasyndaky rollaryň tapawudyny täze, oňoýly häsiýet berýändigini siz görersiňiz. Mukaddes kitabyň erkegiň baş bolmasy we aýalyň tabirligi baradaky taglymata nädogry düşünilýänine we onuň her hili ýoýlandygyna garamazdan bu taglimatyň Hudaýyň akyldarlygyna we söýgüsine esaslanandygyna düşünersiňiz diýip umid edýärin. Eger oňa söýgü bilen eýerseň, ol Hudaýyň iki jynsyň wekilleriniň gatnaşygynaky maksadynyň şöklenilmesi bolar. Feminizmiň garşydaşlary bolan biz gadymy nesilbaşlaryň däplerini taklamaga ýa-da erkekleriň artykmaçlygyny tasdiklamaga hem berkitmäge dyrjaşýandygymyz üçin bu pozisiýa eýerimizok. İsa Mesihiň jynslaryň arasyndaky deňlik hakda aýdyşy ýaly. Olaryň arasyndaky rollarda tapawudyň bardygyny hem aýdan üçin biz bu pozisiýany eýleýäris. Adam däpleri hatda iň akylly adamlar da kör edip bilýär. Mysal üçin İsa Mesih adamyň döreden däplerini Hudaýyň sözünden ýokary goýan dini adamlar tarapyndan haça çüýlenildi. Feminizmiň garşydaşlary üçin jynslaryň iki taraplaryň gatnaşyklary meselesi Rebbiň aýdyşy ýaly çözülýär. Biz erkekler bilen aýallaryň arasynda rollaryň tapawudynyň bardygyna ynanýarys. Sebäbi mukaddes kitap şeýle öwredýär. Mukaddes kitap bolsa Hudaýyň sözüdür. Aýallara garşy uruş. Käbir ýurtlarda aýallar ýokary wezipeleri eýleýärler we uly üstünliklere ýetýärler. Ýöne ýer şarynyň uly böleginde olara garşy uruş entegem alınıp barylýar. Adam hukuklary boýunça geçen Bütün Dünya konferensiýasynda 1993-nji ýyl bütün dünýäde aýallara zorluk etme epidemiýasynyň göze iýilýändigi yglan edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assembleýasyna çykyş edende Birleşen Milletler Guramasynyň baş kätibi Kofi Annan aýallara zorluk etmeklik adam hukugyny bozmanyň iň giň ýaýran görnüşidir. Buning üçin geografiki, medeni, maliýe çäkler ýokdur. Birleşen Milletler Guramasynyň dokladyna 1993-nji ýyl aýdylşy ýaly dünýäniň hiç bir ýurdunda da aýallara erkeklere garalşy ýaly gowy garalmaýar. Bütün dünýäde erkeklere seredenne aýallar garyplykdan köp eziýet çekýärler. Dünýädäki sowatsyzlaryň 3-den 2 bölegi aýallardyr. Köp ýurtlarda aýallar iň ýöneköy adam hukugundan mahrum edilendir. Olar wagtyndan artyk işlemäge, öwrenmedik işlerini etmäge we az tölenilýän işi etmäge mejbur bolýarlar. Onda da olara garşy gadaply kemsitmelere ýol berilýär. Hatda häzirki döwürdäki jemgyýetde de aýrylşanlaryndan soň düzgün bolşy ýaly aýallar maşgalany taşlap giden äre seredenne özüni pes güzaranyna ýaşamaga mejbur edip çağalary ýekelikde ulatmaga mejbur bolýarlar. Kiçi ýaşlara edilýän jynsy zorluk we aýallary urmokluk bütün dünýäde görülip eşdilmedik maçyştaga ýetdi. Ýöne şonuň ýaly zorluklaryň pidalarynyň sany hakda anyk maglumatlar habar berilmeýär. Filippinne, Taylandda we Hindistanda ýetginjek gyzlary jelepçilik bilen meşgullanmaga zorluk bilen çekmeklik, gödöwçiliksiz galýar diýen ýaly. Gyzawlary gul edip satmaklyk halkara derejesinde gorkutucu ýagdaýa ýetdi. Hindistanda aýratynam demirgazyk böleginde aýallary ýakmaklyk dowam edip gelýär. Şeýdip her ýylda 9000 aýaly ikinji gezek galyň almak isleýän ärleri ýa-da äriniň garyndaşlary ýakýar. Afrikanyň käbir sebitlerine ýaş denarlara zorluk bilen sünnetleme däwini geçirdiýärler. Munyň sebäbi köplenç olaryň seksual islegini jylawlamak isleýändiklerinedir.
Mundan başga açık pornografiyanın bütün dünyada giyinden ýaýradylmagy aýallaryň awraýyn pedeldiýär. Sebäbi şeýle etmek bilen erkeklerde aýallara diňe jins gatnaşyk üçin niýetlenilen zat hökmüne garama enligi döreýär. Awganistanyna aýallaryň duçar edilen repressiýasy islenlik pikirlenişiň çäklerinden çykýar. Aýallar esasy hukuklardan, şol sanna lukmançylyk hyzmatyny we bilim almak hukugundan hem mahrum edilýärler. Bu ýurtda aýal ýakyny bolan erkeksiz daşary çykyp bilmeýär. Çykaýandy, ol başyndan aýagyna çelli, perenji bilen doly ýapynmaly. Islama söwüşçülük bilen eýrýänler, hereket edýän adalatsyzlyga garşy çykmaga het edýän islenlik aýaly cezalandyrma haýwatyna atýarlar. Bu çökkünlük ýagdaýy aýal apartheidi diýen adally. Apartheid ýurdun ilatyny zorluk bilen bölme siýasatydyr. Zorluk we aýallara bolan ýigrençlik garaýşlaryň tolkuny, gyýy bäwekleri köpçülikleriň öldürmekligi we çağanyň jynsyna görä saýlap abortlary etmekligi döretdi. Lukmançylygyň häzirki zaman ösüş derejesi Hytaý we Hindistan ýaly 3-nji dünýä ýurtlaryny döwünçeň jynsyny kesgitlemäge we islenilmeýän gyýy çağadan dyynmaga ene atalara mümkinçilik berýär. Netijede bu ýurtlarda erkek ilatyň artyklygy mesemälim bolup dur. Günorta Günnogor Aziýada geçirilen derňeglere laýyklykda gyýy bäwekleri ýok etmäniň, doguryan aýallaryň arasyndaky ölümiň ýokarlygy, kaloriýaly iýmitiň ýetmezçiligi we saglyk goraýyş derejesiniň pesligi sebäpli 100 milliona goloy aýal ýetmezçilik edýär. Munyň ýaly gorkunç statistika islenlik adamda gözýaş döredip bilýär. Time jurnalyna aýdylşy ýaly yer ýüzünde aýallara dostlukly garalýan yer ören az. Feminizmiň tarapdarlary ýa-da garşydaşlary özlerini kim hazaplasalar da biz birigip aýallara garşy edilýän bu eýmenç bikanunçylyklaryň hemmesine garşy aýgytly ayaga galmalydyr. Bu kitap näme üçin we kim üçin ýazylan? Bölümiň soraglary. 1-nji sorag. Jinsy gatnaşyklary meselesinde sizi näme hemme zatdan köp gyzyklandyrýar ýa-da beýinçilik edýär? 2-nji sorag. Awtoryň bu kitapda mukaddes ýazga salgylanmak bilen esaslandyrmaga çalışýan esasy pikirini kesgitleň. Aşağıda getirilen mukaddes kitap tekstleri İsa'nın mukaddes ýazga bolan garaýşy hakda näme diýär? Matta 4-nji bab 1-nji 11-nji aýatlar. 5-nji bab 18-nji aýat. 15-nji bab 3-nji 4-nji 6-njy aýatlar. Luka 18-nji bab 31-nji aýat. 24-nji bab 25-nji 27-nji 32-nji 44-nji aýatlar. Yohanna 10-njy bab 34-nji 35-nji aýatlar. 4-nji sorag. Resullaryň işleri 17-nji bab 11-nji aýaty okaň we okan dadyňyzyň esasyny öz nukta nazarını tasdiklamak üçin imanly adamda mukaddes ýazgyny ulanmaklygy we jedellik meselelere nähili garaýyş bolmaly. 5-nji sorag. Häzirki zaman mesihleriniň arasynda mukaddes kitaba çynlykly gyzyklanmasynyň ýoklugy duýulýar diýen sözleri tasdiklamak üçin nähili suwutnama getirmek bolar. İmanlylaryň artyp barýan nadarlygy we olaryň mukaddes kitaby öwrenmek islemezligi nähili netijelere eltip biler. Jedeliň nämedigine düşünmek bölümiň soraglary. 1-nji sorag. Hoş habar mesihileriň jyntlaryň iki taraplaryň gatnaşyklary baradaky jedeliň nämedigine düşünmekleri näme üçin şeýle wajyp? Bu çekişik siziň özüňize nähili täsir edýär? 2-nji sorag.
Jantlaryň iki taraplayın gatnaşyklaryna dahilli soraglaryň jogaplaryny ilki bilen nireden gözlemek gerek? Näme üçin? 3-nji sorag. Erkegiň agalyk etmesi näme? Bu soraga has takyk jogap bermek üçin düşündürüş sözlügini ulanyň. 4-nji sorag. Feminizm näme? Bu soraga jogap bermek üçin sözlük ulanyň. 5-nji sorag. Adaty nukta nazaryň tarapdarlarynyň özara gatnaşyklary meselesi babatdagy pozisiýasyny kysgaça kesgitleme beriň. 6-njy sorag. Hoş habar feministleriniň pozisiýasyny kysgaça kesgitleme beriň. 7-nji sorag. Näme üçin hoş habar feministleriniň nukta nazary hoş habar mesihleriniň arasynda beýle meşhur boldy? Näme üçin ol şeýle özüne çekiji bolup görünýär? 8-nji sorag. Feminizmiň garşydaşlary erkekler bilen aýallaryň arasyndaky rolda tapawudyň bardygyny inanýanlyklary üçin aýallary kemtedýärlermi? 9-njy sorag. Aýallara garşy uruş atly maglumat sizde nähil täsir galyrdy? Şol maglumaty okanyňyzdan soň siziň seredilýän mesele bolan garaýşyňyz üýtgedimi? 10-njy sorag. Bu iki bölümden siz nähili täze zat bildiňiz? Alan maglumatyňyz size nähil täsir etdi? Birinci bölüm. İsa Mesih yaradılış tarihine ýyzlandy. Gelin derňegimizi dowam edelim diýip Tom teklip etdi. Höwes bilen diýip men jogap berdim. Nämeden başlaýarys? diýip ol sorady. İsa'nyň başlandygyndan başlaýarys. İsa Mesih? Hawa. İsa Yohannanyň hoş habaryny siz maňa mugallim we Reb diýip dogry diýärsiňiz. Sebäbi men şoldurun diýdi. Yohanna 13-nji bab 13-nji aýat. Biz İsa Mesih'e ýüzlenýärys. Sebäbi ol Rebbimiz hem mugallimimiz. Ol bizi sözü öwrenmekle hem derňemekle urukdurýar. Ol nämeden başlamalygyny görkezýär. Şeýlelikde biz nämeden başlaýarys? Köne ähitden. İsa bizi gelip çykyş kitabynyň 1-nji we 2-nji bablaryna beýan edilen yaradylış tarihine gaýtaryp alyp barýar. Şonuň üçin biz mukaddes kitabyň iň ilkinji kitabyndan başlaýarys. Siz näme üçin İsa gelip çykyş kitabyndan başlady diýip hasap edýärsiňiz? diýip Tom sorady. Fariseýleriň topory İsa Mesih'e aýrylşma hakda sorag bererlerini, ol özüniň tanqyçylaryna gelip çykyş kitabynyň 1-nji bablaryna aýdylary ýatlatdy. Onuň özü de Awraýly hakykat çeşmesi hökmünde şol köne ähit parçasyny aýtdy. Şonuň üçin gelin İsa'nyň Mattanyň hoş habaryna 19-njy bab 3-nji 5-nji aýatlar beýan edilen Fariseýler bilen çaknyjy hakdaky gurruňy okalyň. 19-njy bab 3-nji aýat. Fariseýler geldiler we onu synap her bir sebäp bilen aýaly aýyrmak dogry diýip soradylar. 19-njy bab 4-nji aýat. Ol hem şeýle jogap berdi. Yaradanyň olary başda erkek we aýal edip yaradanlygyny okamadyňyzmy? 19-njy bab 5-nji aýat. Şol sebäpden hem erkek ata enesini goýup aýaly bilen höwrüger we ikisi bir ten bolar. Fariseýleriň aýrylşma baradaky soruna jogap berende İsa başda munyň ýaly bolmanlygyny aýdýar. Matta 19-njy bab 8-nji aýat. Fariseýler Hudaýyň nikah babatdaky maksadyna we iki jynsyň wekilleriniň rollaryny düşünmeýärdiler. Şonuň üçin İsa olara başlangyja, ýagny yaradylış tarihi hakda gurrun berýän gelip çykyş kitabyna Hudaýyň nikah baradaky maksady düşünkli hem bir manily düşündirilýän ýeri bolan Hudaýyň sözüne dolanyp barmagy maslahat berýär. Biziň hem bu gün şonu etmegimiz gerek.
Eger Hudaýyň islegine düşünmek isleýän bolsak, onu Mesihiň göreldiňe eýermegimiz gerek. İsa we onuň esasy wekilleri bolan Petrus bilen Paulus nikah hem erkek bilen aýalyň rollary babatdaky ilki başdaky maksady dikeltmek islerlerine olar başlanyç kitabyny, ýagny gelip çykyş kitabyny ulandylar. Stephen Clark özüniň Mesihdäki erkek we aýal atly uly gowrumly işine aňry baş wajyp bolan bu pikiri gaýtalaýar. Beýleki täze äht awtorlary Aýratynam Paulus hem İsa'nın taglimatyna eýerdiler. Erkek bilen aýalyň roluny dahilli bolan köp täze äht parçalary bizi gönü ýa-da göçme manylarda gelip çykyş kitabynyň ilkinji 3 babyna gönükdirýär. Erkegiň we aýalyň rolu hakdaky täze äht taglimatyna, onuň esasyna, adam bilen Hawaň yaradylış taryhynyň we Hudaýyň insan neslini yaratma taryhyna açylan maksadynyň ýatanlygyna düşünmeden akyl ýetirmek mümkin nädir. İsa Mesihiň, Petrusyň we Paulusyň gelip çykyş kitabyna ýazylaryň hakykylygyny tasdiklandyklary we özleriniň jynslaryň aragatnaşyklary hakdaky taglimatyny şoňa esaslandyrandyklary sebäpli biz bu köne äht kitabynyň 3 tany esasy babyny gysgadyk öwrenýäris. Gelip çykyş 1-nji bab 26-njy 28-nji aýatlar. 2-nji bab 7-nji 25-nji aýatlar. 3-nji bab 1-nji 19-njy aýatlar. A. Gelip çykyş 1-nji bab Hudaýyň keşfine deň yaradylarlar. Mukaddes kitabyň erkek bilen aýalyň yaradylyşy hakda berýän gurrungy gadymky dünýäniň beýleki ýadygarlyklarynyň ýanyna düýbünden üýtgeşik hem gaýtalanmadyk bolup görünýär. Onu butparaz ynamynyň ýa-da gadymky ýakyn günnogaryň köp hudaýlyk dinlerinden jinnek ýalyjagam öwüşgün ýok. Gelip çykyş kitabynyň gurrun bermegine görä, diňe hemme zady öz sedi bilen yaradan Hudaý bolupdyr. Ol özüniň keşfini götermekleri we ýerde onuň wekilleri bolmaklary üçin erkegi hem aýaly üýtgeşik hem aýratyn edip yaratdy. Musanyň jyntlaryň deňligi hakda aýdan sözleri onuň öz döwrü üçin diýsen batyrgaý yglan etme boldy. Aýal hem edil erkek ýaly özüne Hudaýyň keşfini göterýär. İlkinji erkek, ilkinji aýala diýsen begenni gymmat hasaplady we onu söýdi. Aýal onuň hususiýetde dälli, gyrnagda dälli. Alahiýet nukta nazaryna hem adaty bolmadyk çuň hem wajyp bu parçalar size mukaddes ýazgydan gowy tanıştyr diýip pikir edýärin. Ýöne şeýle de bolsa, gelip çykyş kitabynyň 1-nji babynyň aşaky setirlerini ünsli hem oýlanyp okamaňyzy haýyş edýärin. 1-nji bab 26-njy aýat. Onsoň Hudaý: "Inni biz öz keşfimizde özümize meňzeş adam yaradalyn." Ýewreýçe adam insan manysyny aňladyp, adamzat ýa-da adam nesli diýmekdir. Goý olar balyklaryň, kuşlaryň, mallaryň, bütün ýer ýüzündäki haýwanlaryň we ähli süýrenjileriň üstünden höküm türtirler diýdi. 1-nji bab 27-nji aýat. Şeýdip Hudaý öz keşfine insany yaratdy. Hawa Hudaý olary öz keşfine yaratdy. Olary erkek we aýal edip yaratdy. 1-nji bab 28-nji aýat. Hudaý erkege we aýaly örňäp köpelip ýer ýüzüni dolduryň we oňa eýçilik ediň. Balyklaryň, guşlaryň we ýer ýüzünde hereket edýän ähli jandarlaryň üstünden höküm türüň diýip pata berdi. Enniki pursatlara önseriň. 1-nji Hudaý adamlary dürli jinsly edip yaratdy. Hudaý anyk jinsy tapawudy bolan iki şahsiýeti, erkek we aýaly yaratdy. Hudaý şol tapawutlary döretdi de olary gowluk diýip atlandyrdy. Hudaý aýratyn biri-birine bagly bolmadyk görnüşi, erkekleriň görnüşini hem aýallaryň görnüşini yaratmakçy bolmady.
Ol özüne meňzeşleri öndürmäge ukuyply aýallary ýaradyp bilerdi. Beýle bolsa, oňa erkekleri yaratmak gerek bolmazdy. Hudaý adamlary dürli jynsy edip yaratmak bilen üýtgeşik maksada eýermedi. Hemme zatdan öňürti, ol adamlara özleriniň Hudaý bilen gatnaşyklaryna dahilli bolan ruh hakykaty açyp görkezmek istedi. Efesliler 5-nji bab 29-njy 32-nji aýatlary seret. Ol muny ilkinji nowatda iki türlü jynsyň wekilleriniň ikisini bir tene diýen nikah birleşmesi arkaly etdi. Ikinji, Hudaý erkegi de aýaly da öz keşfine yaratdy. Hudaý erkegi bolşýaly aýaly da öz keşfine yaratdy. İki jynsyň wekilleri de ýeketek hak Hudaýyň keşfini özlerine götürjüler bolup durýarlar. Olaryň ýüzlerine beýiklik, mertebe we baklyk möhürlenen. Olar özleriniň hökümdarlyk etmeli bolan haýwanlaryna meňzeşdäl. İki jynsyň wekilleriniň özlerine Hudaýyň keşfini götürýänligi baradaky faktyň özi, şahsiýet hökmüne, olaryň deňdiklerini we deň mertebe eýediklerini subut edýär. Hudaýyň maksadynyň amaly aşmak üçin insanlaryň ikisi de deň derejede gerekli we wajypdyr. Üçüncü, Hudaý erkege bolşýaly aýaly da köpelip ýere eýilik etmegi tapşyrdy. Hudaý erkege we aýala hökümdarlyk täjini berdi. Ol olary köpelip bütün ýer ýüzüne höküm sürmegi buýurdy. Bu buyruk erkekler bilen aýallaryň özlerine Hudaýyň keşfini deň derejede götürýänliklerine esatlanan. Şonuň üçin olar ýere ygtyar edip dünýä Hudaýyň keşfini götürjüleri indirip bilýärler. İmansyz adamlar bu dünýä özleriniňkidir öýtýärler. Emma Hudaý bu dünýäniň özüniňkidigini nygdaýar. Ol erkegi we aýaly öz maksadynyň aýrylmaz bölegi hökmüne yaratdy. Şoňa laýyklykda hem adamlar ýere ygtyar edip ony öz nesillerinden doldurmalydyrlar. Dördüncü, Hudaý bütün insan neslini Adam diýen bir söz bilen atlandyrdy. 26-njy aýatda öz keşfimizde Adam yaradalyn diýilýär. Adam sözi bu ýerde adamzat ýa-da Adam nesli manysyna ulanlan. Bu ýerde bu söz jemleýici manyda ulanlan. Bu ýerde erkeklerim, aýallarym, ýagny umuman ähli adamlar göz tutulýar. Hudaýyň bütün adamzat neslini bir söz, asyl nuskanyň diline güýçli jynsyň wekilini aňladýan söz bilen atlandyrma kararyna gelenini bellemek gerek. Gelip çykyş kitabyna 5-nji bab 1-nji 2-nji aýatlar. Bu hakda şeýle diýilýär. Adamyň nesilleriniň ýazylan kıssasy şeýledir. Hudaý insany yaradanyna ony öz keşfine yaratdy. Hudaý olary erkek we aýal edip yaratdy. Onsoň olara pata berip olary insan diýip atlandyrdy. Hudaý bütün adamzat neslini aňlatmak üçin aýal sözüni ulanmady. Ol öz keşfimizde aýal yaradalyn diýmedi. Ol şeýle hem öz keşfimizde ölümlileri yaradalyn diýmedi. Ol adam yaradalyn diýdi. Raymond Ortlund kiçi Mukaddes kitap boýunça erkegiň we aýalyň täzeden dikelmegi atly nusgawy işiň awtorlarynyň biri. Hudaýyň tutuş insan neslini Adam sözü bilen atlandyrmagy erkegiň başlygyna şaýatlyk edýär. Muny Musa 2-nji babda gelip çykyş batyrlyk bilen yglan etdi. B. Gelip çykyş 2-nji bab den ýöne dürli edilip yaradylanlar. Indi biz gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna biziň dergäwimizdäki ören wajyp hem ähmiýetli baba geçýäris. Bu parçanyň wajyplygyna düşünmeden hoşgabar mesihleriniň öz arlaryny alyp barýan erkegiň we aýalyň rollary hakdaky jedeliň düýp ödenini düşünmek mümkin däldir. Mukaddes kitabyň jynslaryň ara gatnaşyklary baradaky taglimatynyň hemmesi gelip çykyş kitabynyň
hut şu babyna esaslanýar. Bu bab nikah we erkeň hem aýalyň rollary barada gurrun edelerini İsa'nın we onuň resullarynyň ilkinji nowatda salgylanan babydyr. Köne ähdi düşündürji Derek Kidner 18-nji aýatdan 25-nji aýada çelli bolan parçanyň aňry baş wajyplygyny diýsen şowlu belledi. Jantlaryň aragatnaşyklary baradaky täze ähd taglimatynyň uly bölegi gelip çykyş kitabynyň 27-nji 28-nji aýatlarynyň üstüni aýdyň hem täsirli ýetirýär. Bu köne ähd kitabynyň 2-nji baby bizi täze ähd materiallaryny düşünmekligi taýýarlaýar. Ýöne onu öwrenmek entek biziň öňümizde. Şonuň üçin ilki bu baby ünsüje okamak gerek. Onuň üstüne oýlanyň we mazmunyny gowja ýatda saklaň. Esasy ünsi aşagda teklip edilen aýatlary beriň. 2-nji bab 7-nji aýat. Reb Hudaý ýeriň toprağyndan adam ýaradyp, onuň burnuny diýerlik nepesini üfledi. Şeýdip adam janly barlyk boldy. 2-nji bab 15-nji aýat. Erim bagyny işläp bejereri we oňa gözegçilik ederi ýaly. Reb Hudaý adamy ol bagda ýerleşdirdi. 2-nji bab 16-njy aýat. Reb Hudaý adama şeýle tapşyryk berdi. Sen bagdaky islen agaçlaryň mewesinden arkaýyn iýip bilersiň. 2-nji bab 18-nji aýat. Reb Hudaý adama ýekelik ýagşy däl, oňa özüne laýyk kömekçi ýaradalyň diýdi. 2-nji bab 19-njy aýat. Reb Hudaý ähli haýwanlary, kuşlary toprakdan döretdi we adamyň olary atlandyrşyny görmek üçin olary onuň ýanyna getirdi. Adam ähli jarly jandarlara näme at beren bolsa, şolda olaryň ady boldy. 2-nji bab 21-nji aýat. Reb Hudaý adamy agyr uka giderdi. Adam ukudaka Reb onuň bir gapyragyny alyp boşap galan ýerini et bilen örtdi. 2-nji bab 22-nji aýat. Reb Hudaý adamyň bedeninden alan şol gapyrgasyndan aýal yaratdy we ony adamyň ýanyna getirdi. 2-nji bab 23-nji aýat. Adam onu görüp, "Ine, sünkü öz sünkümden, teni öz tenimdendir. Ol aýal bolar. Çünki ol ärinden alınandyr" diýdi. 2-nji bab 24-nji aýat. Şol sebäpden hem erkek ata enesini taşlap aýaly bilen birleşýär. Şeýdip olaryň ikisi bir ten bolýar. Bu aýatlar häzirki zaman dünýäwi we dinnar adamlary şok ýagdaýyna salýar. Liberal feministler, imanlılar da, imansyzlar da gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyny mif hasap edýärler. Olar bu zatlar umysyz ýagdaýda köne zat bolup, onuň 21-nji asyryň aýalyna hiç ýyly dahyly ýok diýip çaklaýarlar. Mukaddes kitap feministleri, jinslaryň deň derejeliginiň tarapdarlary. Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan Hudaýyň sözüdigine inanýarlar. Ýöne olar bu babda jinslaryň deň derejeligi hakda gurrun berilýänini aýdýarlar we erkegiň baş bolma derejesiniň we aýalyň tabyn bolma derejesiniň esaslanmasy bolup durýany faktyna garşy çykýarlar. Jinslaryň deň hukuklugynyň tarapdarlarynyň gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna garaýşlary. Gunnogor kollejining psixologiya professory we hoşgabar feminizmi ulgamyna esasy hünärmen bolup durýan Mary Stuart Van Leeuwen şu batyrga sözler aýtdy. Yaradılış taryhyna bu prosesde ýere erk etmede ýolbaşylyk edici roly erkegiň ele almalydygyna hiç ýyly görkezme ýok. Hoşgabar feminizminiň baryp ýatan tarapdary Rebecca Groothheis bu sözleriň üstüni ýetirip şeýle diýär. Gelip çykyş kitabyna beýan edilen yaradılış taryhy güne gelmedinden öň erkegiň ygtyýarynyň we aýalyň tabiillikde bolanlygynyň inandyrjy subutnamasy bolup
hyzmat edip bilmez. Eger ilki bilen bu pikiri tekste salmasaň, onda jynslaryň köp basgançaklyk ideýasyny gelip çykyş kitabynyň tekstinden alyp çykmak mümkin däl. Mukaddes kitaby öwrençiligiň professor wezipesini eýleýän we Willow Creek'däki ýygnagy döredän Gilbert Blazikian şeýle ýazýar. Adamyň Hawa baş bolmasyny, Hudaýyň yaradylşynyň maksady, gelip çykyş 1-nji 2-nji bab. Hökmüne görkezýän islenlik taglimaty aýgytlylyk bilen inkar etmek gerek. Sebäbi ol mukaddes kitap tekstine esaslanmaýar. Şeýle de bolsa, gelip çykyş kitabyna biz jynslaryň aragatnaşyklary hakdaky täze äht taglimatyna düşünmäge kömek edýän, sanalyp geçilen 6 sany wajyp hakykat tapýarys. Aşagda beýan edilen şol hakykatlar bizi bu meseleni mundan beýlek hem öwrenmäge taýýarlaýar. 1. Hudaý adamy esasy hereket edijetdi. Cincinnati Mukaddes Kitap Seminariýasynyň ilahiýet boýunça professory Jack Cottrell aşagylary diýsen adalatly nyktaýar. Hereketleriň we wakalaryň hemmesi erkeň daşyna bolup geçýär. Taryhyň sahnasyna ol esasy hereket edýän gahrman bolup durýar. Galan zatlaryň hemmesi şol sahna aýalam kömekçi rolu oýnaýar. Soň Cottrell bu pikiri ýaýwanlandyrýar. İnsan nesline adam adyny aýal däldi, erkek berdi. 1-nji bab 26-njy, 2-nji bab 5-nji we 5-nji bab 2-nji aýatlary seret. Yaradylış hakda gurrun berilýän ýerde Hudaý diňe erkege ýüzlenýär. 2-nji bab 16-njy aýaty seret. Hudaýyň açyşlaryny we nesihatlaryny ilki ol alýar. Hudaýyň erkeň ýanyna at bermek üçin alyp gelen haýwanlaryna aýal däldi, erkek at bermeli bolupdy. 2-nji bab 19-njy 20-nji aýatlary seret. Erkek aýalyň gaprygasyndan däl, aýal erkegiň gaprygasyndan yaradyldy. 2-nji bab 22-nji aýaty seret. Mundan başga da erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradylyp onuň ýanyna getirildi. 2-nji bab 18-nji 22-nji aýatlary seret. Ahyrynda da aýalyň yaradylış faktyna ilahy düşündirişi aýal däldi, hut erkek berdi. 2-nji bab 23-nji aýaty seret. Aýal erkege däl, erkek aýala aýal diýip at berýär. 2-nji bab 23-nji aýaty seret. Şeýlelikde gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna haýsy tarapdan teretsek hem ýekece netije çykýar. Bu Hudaýyň erkegi yaradyşy we onuň mundan beýlekki awadançylygy üçin zerur zatlaryň hemmesi bilen ony üpçün edişiniň taryhydyr. Bu babda sanalyp geçilen beýleki wakalar erkegiň durmuşy, onuň tebigaty we talaplary bilen baglanşyklydyr. Aýalyň yaradylşy hem şu hatara girýär. Bu baby başgaça okumak düýbünden mümkin däldir. 2. Hudaý adamy ilki yaratdy. Hudaý ilki erkegi, soň hem aýaly yaratdy. Hudaý how peýda bolmadynyň öň adamy eren bagyna goýdy da oňa baga garaşyk etmek taşyrdy. 2-nji bab 15-nji aýata seret. How yaradylmadyndan öň Hudaý haýwanlara at bermek üçin olary adamyň ýanyna getirdi. 2-nji bab 19-njy aýata seret. How peýda bolmadyndan öň Hudaý adama yamanlyk hem ýaşylygy bilme agajynyň miwetinden iýmegi gadany etdi. 2-nji bab 16-njy 17-nji aýatlary seret. Adam Hawa Hudaýyň gadagyn edilen agajyň miwetinden iýmeli däligini buyruk berenini aýdan bolsa gerek. Adam bütün yer ýüzüniň hökümdarydy. Ol ilkinji adam bolanyny sebäpli insan bolup durýardy. Ol bütün adam zady görkezýärdi. Bu zat diňe ona tene öwrülipdi. Erkek tötänden ilkinji bolup yaradylmady. Adamyň ilkinji bolup yaradylma faktynyň esasy manysy bar. Bu wakanyň wajipligyny täze ähde gelip çykyş kitabynyň
2-nji babynyň Hudaý tarapyndan ruhlandyrılan düşündürüşi tasdikleýär. Mukaddes kitaby düşündürüş ýörelgelerine laýyklykda munyň özü öz tekstleriniň iň gowy düşündürjisi bolup durýar. Mukaddes ýazgy öz-özüni düşündürýär. Şeýlelikde gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyny ýazmaga ruhlandyran Hudaý Paulusy hem bu tekstiň hakyky mazmunyny düşündirmäge ruhlandyrýar. Paulus gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň mazmunyny şeýle düşündirýär. Aýalyň tapak bermegine, erkege agalyk etmegine ruhsat etmeýärin. Ol sessiz, üýünsiz bolsun. Çünki öňürti adam yaradyldy. 1 Timoteus 2-nji bab 12-nji 13-nji ayetler. Şeýlelikde täze akt adamyň Hudaýyň maksadyny tasdiklamak üçin ilki bolup yaradylanlygy baradaky faktyny ulanýar. Şol maksada laýyklykda erkege Hudaýyň maşgulatyny esasy ýolbaşçy we mugallim bolmaklyk bellenendir. Köne ähtde bolşaýaly, täze ähtde hem berilen ýolbaşçylyk modeline laýyklykda diňe erkek Hudaýyň halkyny öz ýygy bilen alyp gidýär. Ýolbaşçylygyň şu modelini bütün adamda taryhyny ýerlese hem bolýar. Adam sivilizasiýasynyň döreýişiniň iň başyndan başlap, düzgün bolşaýaly jemgyýete aýal däldi, erkek ýolbaşçylyk edýär. Bu tötällikmiki? Ýa-da bu Hudaýyň maksadymyky? Näme üçin azat bolmaklygy erkekler däldi, aýallar dyrjaşýarlar? Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna biz bu soraga jogap tapýarys. Yaradan ilki baştan başlap, maşgaly we jemgyýet gurmanyň matriarkal ýa-da jynslaryň deňligini däldi, patriarkal görnüşini döretdi. Adam hem ilkinji patriarhdy. 3-njüden Hudaý aýaly erkegiň gapyrgatyndan yaratdy. Hudaýyň erkegi we aýaly dürli edip yaradanlygy hayran galdyrjy zatdyr. Hudaý adamy ýeriň topragyndan yaradyp, onuň içine ýaşaýyş demini üfledi. 2-nji bab 7-nji aýata teret. Aýaly Hudaý erkegiň gapyrgatyndan yaratdy. 2-nji bab 22-nji aýata teret. Erkek aýalyň yaradylmagy üçin material boldy. Sebäbi ol adamyň gapyrgatyndan yaradylypdy. 2-nji bab 27-nji aýata teret. Aýalyň erkegiň gapyrgatyndan yaradylanlygy diňe bir erkek bilen aýalyň bir meňdeş tebigatlydygyny subut etmän. Eýsem olaryň rollarynyň türlüdigini de subut edýär. Biz muny nireden bilýäris? Mukaddes kitap şeýle diýär. Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň täze äht düşündirilişine laýyklykda aýalyň erkekden gelip çykanlygy fakty erkegiň aýala baş bolmagynyň kanunlygyny tasdikleýär. Paulus bu aýada salgylanyna çünki erkek aýaldan däl, aýal erkekdendir diýip ýazýar. 1 Korintoslylar 11-nji bab 8-nji aýat. Şeýlelikde ol erkegiň Hudaýyň keşfi hem şöhratydygyny, aýalyň bolsa ärniň şöhratydygyny subut edýär we şeýle etmek bilen aýalyň başy erkekdir diýip düşündirýär. 1 Korintoslylar 11-nji bab 7-nji aýat. Erkekleriň başlygy we aýalyň tabylygy baradaky taglymat başyny gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyndan alyp gaýdýar. Paulusyň öz hatlaryna nagtaýan rollaryň tapawutlygy hem şol mukaddes kitap tekstine esaslanandyr. 4-njiden Hudaý aýaly erkek üçin yaratdy. Eger öňkü 3 bölüm jynslaryň deň hukuklugynyň häzirki zaman tarapdarlaryny ynjydan bolsa, onu bu tasdiklama olara asla ulanarlykly däl bolup görünür. Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň 18-nji aýatyna Reb Hudaý adama ýekelik ýagşy däl, oňa özüne laýyk kömekçi yaradalyň diýdi diýen sözler okaýarys. Adamyň ýekeliginiň gowluk däldigini Hudaý şeýle ýylan etdi. Şonuň üçin ol ýüze çykan ýagdaýy düzeltme kararyna geldi. Onuň özü adam üçin özüne laýyk kömekçi yaratdy. How ýene bir erkek kişi bolmady.
ol adamın klonu da däldi. İkinji görünüşi de däldi. Ol ilkinji ymtahana meňdeşdi. Ýöne şol bir wagtyň ödüne de ondan tapawutlanýardy. Onna özüniň biologiki, fiziologiki we psikologiki aýratyllyklary bardy. Ol erkegiň kemini doldurmak, oňa yer ýüzüni nesillerden doldurmak we oňa ygtyýar etmäge kömek etmek üçin yaradylypdy. Ol şeýle hem onuň bilen söýgüde partner we ýanýorlaş hökmüne birikmeli. Bu mukaddes kitapdaky aýalyň roluny dahili bolan ilkinji sözdürdir. Ol erkegiň kömekçisi bolmaly. Erkegiň kömekçisi. Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň 18-nji aýatynaky kömekçi at bolup Ýewreýçe ezer. Kömek edýäni, gollaýany we nämedir bir zatda ýardam berýäni aňladýar. Bu aýalyň roluny keskitlemek üçin ulanlaýan esas sözdür. Ony kemsitici diýip atlandyryp bolmaýar. Hudaý öz halkynyň kömekçisi hökmüne köp atlandyrylýar. Zebur 9-njy bab 35-nji aýat. 27-nji bab 9-njy aýat. 46-njy bab 2-nji aýat. Şoňa görä, eger aýal mukaddes ýazgyda kömekçi diýilip atlandyrylýan bolsa, diýmek oňa öz wezipesini ýerine ýetirmäge oňa mümkinçilik berýän zerur ukyplar, mümkinçilikler, resurslar we güýç berilipdir. Süleýmanyň pähimleri 31-nji bab 10-njy 31-nji aýatlary seret. Erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 9-njy aýaty seret. How adamyň gapyrgatyndan aýalyň gelip çykyşy we onuň üçin aýalyň wezipesi yaradyldy. Bir ilahiýetçiniň ýatladyşy ýaly, aýal bilen baglykda erkegiň roly kesitlenilmändir. Ýöne aýalyň roly erkek bilen gatnaşyklarynyň çäklerini aýdylandyr. Hudaý imanly erkekleri we aýallary näme çağırsa da bu mudama ýaşydyr, adalatlydyr, mukaddesdir we isleglidir. Ol yaradyjydyr. Biz bolsa onuň isleýän dadyny ýasaýan palçygydyr. Ol ilkinji erkek bilen aýalyň arasyna ýolbaşçynyň we kömekçiniň gatnaşyklaryny ýola goýdy. Ýewrey dilindäki kenegdo sözi oňa laýyk gelýän, gabat gelýän we doldurjy hökmüne terjime edilýär. Şeýlelikde aýalyň tebigaty erkegiň tebigatyna doly gabat gelýär. Olaryň deňligi hem şundan ýüze çykýar. Aýal adamyň at beren haýwanlaryny meňdemeýär. Gelip çykyş 2-nji bab 19-njy aýat. Ol hem özüni Hudaýyň keşfini göterýär. Täze ähde biz gelip çykyşyň 2-nji babynyň 18-nji aýatyna düşündürüş tapýarys. Erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 9-njy aýat. Bu ýerde Paulus ýene erkek bilen aýalyň arasyndaky rollaryň tapawudyny bellemek üçin gelip çykyşyň 2-nji babynyň 18-nji aýatyny ulanýar. Aýalyň erkek üçin yaradylanlygy faktyny erkegiň Hudaýyň keşfi hem şöhraty bolup durmasynyň şeýle hem äriň aýalyň başy bolup durýanyň subutnamasy diýip hasap etmek bolar. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 7-nji 3-nji aýatlar. 5-nji Hudaý erkege aýala at takmak hukugyny berdi. Günä edilmedinden öň adam özüniň täze kömekçisine at takdy. Adam onu görünni. Ol aýal bolar diýdi. Gelip çykyş 2-nji bab 23-nji aýat. Bu has at däl, jins atdyr. Günä edilenden soň adam aýalyna şahsy at takyp ony how diýip atlandyrdy. Gelip çykyş 3-nji bab 20-nji aýaty seret. Zatlara, haýwanlara we adamlara at takýanyň şoňa ygtyýary hem hukugy bardyr. Gelip çykyş 1-nji bab 5-nji, 8-nji, 10-njy aýatlar. 2-nji bab 19-njy, 20-nji aýatlary seret. Mysal üçin, ene atada öz çağlaryna at takma ygtyýary bar. Adamyň aýaly at takmagy fakty
onu ayratin ıhtiyarın bardygyny aňladýar. 6. Hudaý erkegi hem aýaly tebigaty boýunça deň edip yaratdy. Hudaý aýaly adamyň öz gapragatynyň yaratdy. Bu erkegiň we aýalyň tebigaty boýunça deňdiklerini subut eder. Erkek özündäki tebigatyň aýaly hem bardygyny şo wagda ikrar etdi. Şonuň üçin ol: "Ine, sünkü öz sünkümden, teni öz tenimdendir" diýdi. 2. bab 23-nji aýaty teret. Aýal onuň bilen deňeşdirende, mysal üçin erkegiň at takyn haýwanlary ýaly pesat däldi. 2. bab 19-njy 20-nji aýatlary teret. Aýal onuň gapragatynyň yaradylanny. Şoňa görä-de tebigaty boýunça onuň bilen deňdi. Diýmek, aýal özüni Hudaýyň keşfini göterýär. Gelip çykyş kitaby 3-nji bab. Günä edilmegi we jyntlaryň söwüşi. Gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyna erkek bilen aýalyň Hudaýa garşy günä edişleri hakda gurrun berilýär. Olar Hudaýyň tabşyrygyny bozup, ýagşylyk we ýamanlygy bilme agajynyň miwetinden iýerler. Olaryň tabyn bolmazlyklaryna we şol tabyn bolmazlygyň netijesine gelýän Hudaýyň hökmüne günä edilmesi diýilýär. Gelip çykyşyň 3-nji babyna erkekleriň we aýallaryň bütün ömürlerini der döküp zähmet çekýändikleri, ejir çekýändikleri we uruşýandykları we näme sebäpden ölýändikleri düşündirilýär. Bu meseleni günä döretdi. Şol sebäpden hem diňe günäni ýuwmak bilen bar bolan ýagdaýlaryň soňuna çykyp bolýar. Jyntlaryň aragatnaşyklary baradaky soraglar boýunça jedelleşen taraplaryň hemmesem erkek bilen aýalyň arasynda gatnaşyklary günäniň erbet tarapa üýtgedenligi bilen ylalaşýarlar. Gelin, gelip çykyş kitabyna bu waka barada gurrun berilýän zady okalyň. 3-nji bab 1-nji aýat. Ýylan Reb Hudaýyň yaradan haýwanlarynyň hemmesinden mekirdi. Ýylan aýaldan: "Dogrudanam Hudaý size bagdaky agaçlaryň hiç birinden iýmäň diýdimi?" diýip sorady. 3-nji bab 6-njy aýat. Aýal bu agajyň miwetiniň iýmit üçin gowdugyny, göze ýakymlydygyny we onuň akyl paýgas berýänligini görüp, ondan alyp ýydy. Adamsyna da berdi. Ol hem ýydy. 3-nji bab 9-njy aýat. Reb Hudaý Adamy çagyryp: "Sen nirede?" diýdi. 3-nji bab 16-njy aýat. Reb Hudaý aýala şeýle diýdi: "Gowrullyk döwründäki hasratyň artdyraryn. Agyr burgu bilen dogurarsyň çagalaryň sen. Sen äriňe meýilli bolarsyň. Sen äriňe meýilli bolarsyň. Emma ol höküm sürer seniň üstüňden." 3-nji bab 17-nji aýat. Adama bolsa Reb şeýle diýdi: "Sen aýalyň gepine gitdiň. Iýme diýip gadaga eden agajymyň miwetine niýdiň. Seniň eden işiň sebäpli men topragy näletlendirin. Sen toprakdan ömür boýy muşakkatlyk bilen iýmitlenersiň." 3-nji bab 19-njy aýat. Sen ýerden alnandyň we ýere dolanýançaň nany maňlay derini döküp ýersiň. Çünki topraksyň sen we ýene-de topraga öwürlersiň. Hoşgabar feministleri gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyna erkegiň baş bolmasy we aýalyň tabyn bolmasy konsepsiýasy ilkinji gedek görkezilýär. 2-nji babda olar jyntlaryň deňligi hakdaky taglimaty görýärler-de, olaryň arasyndaky rollaryň dürülligini görkezmäniň ýokdugyny aýdýarlar. Mysal üçin öňde barjy feministleriň biri şeýle diýär: "Aýal erkege diňe günäniň gelmeginiň netijesinde tabyn bolup başlady." Gelip çykyş 3-nji bab 16-njy aýat we soňuna seret. Gelip çykyş kitabynyň berýän gurrungyny günä gelmedinden öň aýalyň erkege nähildir bir tabyn bolmady hakda kaktyryp aýtmak hem ýok. Feminizmiň garşydaşlary munyň ýaly tasdiklama bilen ylalaşmaýarlar. Olar erkegiň baş bolma we aýalyň tabynlyk ýagdaý konsepsiýasy
biziň eýýam ýokarda görkezip geçişimiz ýaly. Gelip çykyşyň eýýam ikinji babyny görkezilýär diýip hata edýärler. Üçüncü babda gurruna edilýän günäniň gelmegi, diňe erkegiň baş bolmagy we onuň aýaly ýolbaşy bolmagy konsepsiýasyny döretmekde, ony ýoýdy. Gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyna saklanýan 3 wajyp purtata seredip geçeliň. 1. Howyň aldanmagy. Şeytan ilki bilen erkege däle, aýaly tötänden ýüzlenmedi. Yalan hem ağlaw ulgamyna ulu hünärmen bolan üçin şeytan adamlary ağlamagyň dogry ýoluny tapmaga dyrjaşdy. Jyntlaryň ikide babatdaky Hudaýyň maksadyny bilýän üçin ol erkege garanyna aýaly gow aldap biljekdigine düşündi. Ol mamla bolup çykdy. Aýal özüni şeytanyň ağlandygyny aýdyp, muny dogry boýun alýar. 3-nji bab 13-nji aýata teret. Şeýlelikde şeytan diňe bir Hudaýyň ýagşylyk hem ýamanlygy bilme agajy barada aýdanyny şüpge astyna salman. Eýsem bu jüwütüň aragatnaşyklarynyň tertibiniň adalatlydygyny, ýagny aýalyň kömekçidigini, erkegiň bolsa ýolbaşçylygyny hem şüpge astyna salmak bilen öz urgusyny aýaly gönükdirdi. Nemes ilahiýetçisi Werner Neuer şonuň üçin günäniň edilmegi bu diňe bir adamzadyň Hudaýa garşy turgan gozalagy dälle, eýsem erkegiň hem aýalyň aragatnaşyklary üçin Hudaýyň goýun tertibinden hem ýüz öwrüme bolup durýar diýip çuň manyly belläp geçýär. 2. Howyň cedalandyrylyşy. Günä etmek bilen how aýallary agyrda hem görgülerde enäniň hem aýalyň roluny ýerine ýetirmeklige duçar etdi. 3-nji bab 16-njy aýat ederet. Howyň jenaýatyna berilen jezanyň 1-nji bölegi onuň enelik roluny degişidir. Hudaý göwrellik döwrüne hasratyny artdyraryn, agyr burgu bilen dogry ortuňdan çağalaryny diýdi. Jezanyň 2-nji bölegi är aýalyň nikahdaky aragatnaşyklaryna degişidir. Sen äriňe meýilli bolarsyň, emma ol höküm sürer seniň üstüňden. Başga sözler bilen aýtsak, şu iki meýilli bolmak we höküm sürmek sözden biziň jyntlaryň söwüşi diýen zadymyz başlanýar. Meýilli bolmak we höküm sürmek sözleriň anyk manysyny bu kontekstde kesgitlemek kyn. Aýratynam bu meýilli bolmak sözüne degişidir. Meýilli bolmak we höküm sürmek sözleriniň çuň manysy nähili bolsa da, erkek bilen aýalyň aragatnaşyklary bozuldy. Hemde bu sebäpli aýal erkege seredenni köp ezir çekýär. Günä üçin goýberilen eziýetler ýer ýüzünde asyrlaryň ahyryna çelli bes edilmesede. Cotterell bize olary ölümi edişimiz ýaly goşuk kabul etmeli däldiris. Mesihiň halas edici gurbanlygy bize günäniň netijelerine garşy islenlik elýeter serişdeler bilen görüşmäge hukuk berýär diýende mamla gurrun edýär. 3. Adamyň jezasy. Adamyň günäsi sebäpli Hudaý ýerini äletledi. İnsan özüni diňe agyr hem gynajy rahmeti bilen ýmit tapynyp biler. Aýalyň jezasy aýal hem ene hukmuny özüniň şahsiýetiniň täsirini ýetirdi. Erkegiň jezasy onuň durmuşynyň esasy degnasyna, işine, edýän zatlaryna we ýmit tapmasyna urgu boldy. Ahyrynda da iň esasy zat, adam ölüp ýene topraga öwrülmeli. How hem bu ölüm hökmüni adam bilen deň paýlaşdy. How bu jezany adam bilen bileçekdi. Sebäbi ilkinji maşgalanyň düzümine girýärdi. Adam bolsa şol maşgalanyň Hudaý tarapyndan bellenlen başydy. Günä edilenden soň how ilki günä eden bolsa da Hudaýyň öz soraglaryna jogap bermek üçin how däle adamy çağırmagy onuň baş bolup durýanlygyny tasdiklaýar. 3-nji bab 9-njy aýata teret. Mundan başga da adamyň baş bolup durýanlygy jüwüt hakda
adam we onun ayalı diýmek bilen hem bellenilýär. 3-nji bab 8-nji aýat ederet. Hudaý tarapyndan gurulan tertibe görä adam ilkinji insan, maşgalanyň we bütün adamzat nesliniň başy boldy. Rimliler 5-nji bab 10-njy aýat. 1-nji Korintoslar 10-njy bab 22-nji 45-nji aýatlar ederet. Şeýlelikde gelip çykyş kitabynyň 1-nji hem 2-nji bablaryna laýyklykda erkek bilen ayal Hudaýyň keşbine hem suratyna yaradylmagy boýunça deňdirler. Emma olaryň rollary we funksiýalary başgadyr. Köne ähtiň galan bölegi jyntlaryň arasyndaky şol rollaryň tapawudynyň bu günäli dünýäde nädip ýüze çykkanyny suratlandyrýar. Köne ähtiň meşhur serdarlary erkeklerdir. Bular Nuh, Ibrahim, Eyyub, Ishak, Yakup, Yusuf, Musa, Harun, Yeshua, Şavul, Şamuel, Davud, Süleyman, Ezra, Nehemya, Işaya, Daniel, Ezekiel we Yermeyadır. Goňşy halklaryň dini durmuşyna ayal ruhanilaryň bolmagy giň ýaýran hadise bolan ona garamazdan Israilda ruhanilar diňe erkekler bolup bilýärdi. Ýevrey aýaly üçin ruhani bolmak hiç bir ýagdaýda da mümkin däldi. Israilda zenan hudaýlarym, zenan ruhanilarym ýokdy. Şu manida hem Israilliler Tewratnaky halklaryň hemmesinden tapawutlanýardy. Israil paçalarynyň hemmesi tagty zor etme ýoly bilen basyp alan Gafoliýadan başgasy erkeklerdiler. Meşhur peýgamberleriň hemmesi erkeklerdiler. Biz ýekece de ýolbaşy ýaşuly bolan aýaly bilmeýäris. Şeýle de bolsa, aýallar Hudaýyň halkynyň köne ähd taryhyndan aýrylan däldir. Aýallar Rebbe göni ýüzlendiler. Hudaý hem olaryň dogalaryna jogap berdi. Olar oňa ruhanilaryň üstü bilen gurbanlyk getirdiler we onuň bilen gürleşdiler. Köne ähden biz köp päk ahlakly, gahramançylykly, täsin güýji, akly we bilime eýe bolan aýallar hakda bilýäris. Mysal üçin, Hudaý Ibrahim bilen ähd baglaşan bolsa da, Sara bu taryhda diýsen ähmiýetli rol oýnady. Rahel bilen Leya özleriniň ärlerinden az meşhur däldirler. Ýöne bu jübitlerde hakyky söýgüniň we wepalygyň ýüze çykanlygyna garamazdan olaryň gatnaşyklaryna gadaplylyk we biri-birini manipulirlemäge ymtylyş hem bar. Köne ähde aýalyň esasy roly bu enäniň we aýalyň roludur. Aýalyň we enäniň beýik derejesi wasf edilýär. Mysal üçin, Süleymanyň pehimlerini başarjaň aýaly kim tapyp bilir? Onuň bahasy yakutdan ýokardyr. 31-nji bab 10-njy aýat diýilýär. Şeýle de bolsa, aýallaryň jemgyýetçilik sahnasyna çykan wagtdan bolýardy. Mysal üçin, aýallaryň käbirleri Rebbe ýüz tutulýan çadyryň girilgesine hyzmat edýärdiler. Misirden çykyş 32-nji bab 8-nji aýat ederet. Beýlekleri bolsa peýgamberdiler. Debora Israiliň peýgamberdi, hem serdarydy. Peýgamber denen Meryem bolsa Israil aýallarynyň arasynda liderdi. Köne ähd aýal durmuşynyň romantik hem idealistik keşbini görkezmeýär. Biz dolu derejeli hakyky keşbi görýärdi. Köne ähd gadaply kanunlar, köp aýalylyk we paçanyň haremhanalary hakda açyk gurrun berýär. Biz jins gatnaşygynyň 2S standartynyň misalyny erkekleriň islenlik wagtda öz aýalyny taşlap gidýän, aýallaryň bolsa öz ärini taşlamaga hakynyň bolmadyk misalyny tapýarys. Gelip çykyş 38-nji bab 11-nji 26-njy aýatlar. Hudaý şunyň ýaly hereketleri Malaki peýgamberiň diliniň üstü bilen gadaply ýazgardy. Malaki 2-nji bab 13-njy 16-njy aýatlara teret. Soňuna
aşağı netije gelen Werber Neuer'ın sözlerini getirmäge ruhsat edin. Bu misallaryň hemmesi köne äht döwrüne ayala kem baha berenliklerini we olary kemsedenliklerini ýene bir gezek tasdiklaýar. Muňa garamazdan ayala sylaşyklyk aralanýanyň köne äht şaýatlyklarynyň ummasyz mukdaryna esaslanyp dollaryň pikirçe. İsrailla ayal şol döwürdäki beýlek halklaryň ejil jantyň wekilleriniň köpsünden tapawutlykda yeterlik derejede ýokary derejäni eýeleýändigini boyun almak gerekdir. Köne äht taglimatyny gowja özleşdirenden soň biz jantlaryň aragatnaşyklary hakdaky täze äht taglimatyny öwrenmäge geçip biliriz diýip pikir edýärin. Birinji baba soraglar. Birinji soraw. Biziň gelip çykyş kitabyndan derňewmedi. Başlamagymyzyň sebäpleriniň bir näçeden aýdyň. Ikinji soraw. Gelip çykyş kitabyna gurrun berilýän wakalara taryhy nukdaý nazardan takyk hem hakyky diýip boljakdygyna inanýarsyňyzmy? Öz jogabyňyzy esaslandyryň. Üçüncü soraw. Gelip çykyş kitabyna haýsy hakykatlar bar? Birinji bab 26-28 ayatlar. Biz näme üçin şol hakykatlary öz derňewimiz üçin wajyp hasap edýäris? Dördüncü soraw. Hoş habar feministleriniň pikirçe, gelip çykyş kitabynyň 2-nji baby näme öwredýär? Beşinji soraw. Adamyň ilkinji yaradylanlygy, faktynyň jantlaryň rollary we aragatnaşyklary baradaky jedelde hiç ýyly ähmiýetiniň ýokdugyny aýdýan adama näme diýerdiňiz? 6-njy soraw. Mukaddes ýazgy öz-özüni düşündirýär diýen cümle näme aňladýar? Näme üçin mukaddes kitaby düşündirmegiň şu ýörelgesi biziň derňewimiz üçin wajyp? 7-nji soraw. Gelip çykyş 1-nji bab 26-28 aýatlary we 2-nji bab 7-nji 24-nji aýatlary okaň. Hudaýyň aýaly näme üçin yaradanyny düşündiriň? 8-nji soraw. Gelip çykyş 2-nji bab 7-nji 24-nji aýatlary okaň. Adam bilen hoň haýsy tarapdan deň edilip yaradylanyny düşündiriň. Gelip çykyş kitabynaky haýsy zatlar adamyň ilkinji äreýal jüwtüniň başy bolmaga bellenendigini tasdiklaýar. 10-njy soraw. Günä edilmegi sözi näme aňladýar? Eger biz jantlaryň aragatnaşyklarynyň meselesine düşünmek we onuň çözgüdini tapmak isleýän bolsak, onu günä edilmeginiň adamzat nesli üçin nähil netijesiniň bardygyna düşünmek näme üçin wajyp? Gelip çykyş 3-nji bab. Aşağı tasdiklamanyň manysyny öz sözüňiz bilen düşündiriň. Adam ilkinji insan, birinji maşgalanyň we bütün adamzat nesliniň başy boldy. Rimliler 5-nji bab 10-njy ayat. 1-nji Korintoslar 15-nji bab 22-nji 45-nji aýatlary seret. 10-njy soraw. Köne ähtilaýyklykda haýsy ýolbaşy wezipeler diňe erkeklere niýetlenenni? 13-njy soraw. İsa Mesihiň haçdaky gahrymançylygy Hudaýyň erkekler we aýallar babatdaky maksadyna nähili täsir etirýär? Öz jogabyňyzy esaslandyryň. 14-nji soraw. Siz bu babdan şu meseledäki öz pozisiýaňyzy kesgitlemege kömek edip biläjek täze bir zat bildiňizmi? Ikinci bab. İsa Mesih öz ýygnawynyň ýolbaşçylyk hökmüne erkekleri saýlady. Düşünmesi kyn bolan bu meselede gelip çykyş kitaby beýle uly ähmiýete eýedir diýip pikir hem etmändim. Mundan soň näme öwreneriz? Paulusyň hatlarynymy diýip Tom sorady. Ýok. Mundan soň biz İsa Mesihiň özüni, onuň erkek çyntyna degişlidigi we onuň
12 sany erkek resulny saylany hakda gurrun ederiz. Siz bu meseleler doğrudanam şeýle wajyp diýip pikir edýärsiňizmi? Tom, her bir Mesihi İsa'ny rep hökmüne ikrar edýär. Şonuň üçin Mesihi üçin özümizi gyzyklandyrýan meselede İsa Mesihiň şahsiýetiniň wajyp zat ýokdur. İsa'nyň erkek bolup dogulmasy we doga edip özüniň wekilleri bolmaklyk öňünden bellenlen 12 sany erkek kişini resul edip saýlamagy faktynyň özü aňry ýany bilen wajyp bolup durýar. Bizim kollejimizin käbir professorlary İsa'nyň erkek çyntyna degişliginiň we 12 sany erkegi resulluga saýlamagynyň Ilahy nukta nazarda öz-özünden hiç dady aňlatmaýanyny aýdýarlar. Olar bizim eramyzyň 1-nji asyryna Yehudi däpleriniň aýallara wagt etmegi we ýolbaşy wezipäni eýlemegi gadagyn edýänligini, sebäpli şeýle saýlawyň edilenligini, şoňa görä-de İsa'nyň jemgyýetçilik pikiri bilen ilalaşmaly bolanlygyny aýdýarlar. Bu İsa'ny açaçan kemsitmek bolýar. İsa hoş habarlarda asla gorkmadak adam edilip suratlandyrylýar. Ol adamlara täze zady, olaryň taglimata öňkü düşünşini kökü bilen üýtgedýän zady teklip etmekden gorkmady. İsa günäli jemgyýetiň täsir etmegine hiç zatda egilişik etmedi we bu wajyp taryhy prosesde aýalyň awraýyny düşürmedi. Gowa aýdylan zat. Tom, İsa Mesih öz ýygnagyna erkek ýolbaşçylary berledi. İsa'nyň erkek çyntly bolmagy we onuň resul edip 12 erkegi saýlamagy Hudaýyň gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna bize açylan başdaky maksadyna laýyklykda öňden kesgitlenenni. Hawa, bu dogrudanam ören wajyp ýaly. Hut şeýle. Aslynda geçen 2000 ýyllygyň dowamyna bu iki faktyň Mesihiň ýygyna egerjilere ummaty täsir edenligine garşy çykyp bolmaýar. Bu şu wagtda çellidi. 100 millionlarça katoliklarda, pravoslawlarda we anglikanlarda şeýle hem özleriniň ibadathanalaryna ýolbaşy edip diňe erkekleri belleýän konservativ protestantlaryň aralaryny hem duýulýar. Şonuň üçin İsa'nyň erkek çyntyna degişlidigi we onuň 12 erkegi resul saýlamasy faktyna jikmejik teredeliň. A. İsa erkek bolup dogulmalydy. İsa Mesih özüne 2 Hudaýlyk hem yntarlyk tebigaty jemleýär. Şeýle de bolsa, ol bir şahsiýet bolup durýar. Bütünlüği yntan bolan üçin ol ýa-ha erkek ýa-da aýal bolup dogulmalydy. Ol bu dünýä Hudaýyň gyýdy hukmuna däldi, erkek Hudaýyň ogly hukmuna geldi. Hoşgabar feministleri Mesihiň bu dünýä erkek keşfine gelmeginiň durmuşy taýdan zerur bolanlygyny aýdýarlar. Olar eger ol aýal bolan bolsa, onu 1-nji asyryň medeni şertleriniň oňa wagt etmäge we adamlara ýolbaşçylyk etmäge ruhsat bermejekdigini aýdýarlar. Feministleriň ilahy pozisiýasy üçin İsa'nyň durşuna yntan bolmagy aňry ýany bilen wajypdy. Ýöne olar onuň erkek çyntyna degişliginiň ilahy nukta nazarda hiç hili ähmiýetiniň ýokdugyny aýdýarlar. Feministleriň İsa'nyň erkek çyntyna degişligi babatdaky garaýşy. Rebecca Groothheis şeýle ýazýar. Taryhy taýdan şol döwrüň medeni şertlerini hasaba alsak, Hudaýyň tende erkek hökmüne gelmegi diýsen wajypdy. Ýöne Hudaýyň erkek çyntyna we aýal çyntyna hem degişli dälligi sebäpli onuň keşfi erkekde bolşy ýaly aýalda hem deň derejede şekillenen. Ilahy nukta nazardan alanynda tende gelen Hudaýyň erkek bolmagy asla hökman däldi. Soň ol şeýle diýär. Mesihiň erkek çyntyna degişliginiň ilahy nukta nazardan wajypdygyny hem zerurdygyny aýtmaklyk Mesihiň halas edijilikli gurbanlygynyň aýallary da degişlidigini şüphe astyna salýar. Gordon Conwellanyň ruhu seminariýasynda
Täze äht boýunça leksiýa okayan professor Aida Bezanson Spencer hem edil şonuň ýaly diýär. Hudaý dogrudanam bu dünýä erkek hökmünde geldi. Ýöne ilkinji nowatda ol insan bolup geldi. Ýogsam halas bolma özüniň mälim bolan manytyna aýallara garanna erkekler üçin köprek taýýarlanan bolardy. Şeýle de bolsa İsa tötänden erkek bolup dogulmady. Bu mukaddes kitap pozisiýasyndan bolşýaly. Ilahy pozisiýada hem diýsen derurdy. Onuň jyntyna bildirilen talaplar babatda bolşýaly. Jynty babatda hem mukaddes kitap dymmaýar. İsa ýöne bir insan bolup dogulman. Eýtem erkek belli bir taýpadan bolan belli bir maşgalada ilkinji dogulan çağı. Erkek jinsly ýevrey bolmaly. Cottrell bu babatda şeýleýär. Bu faktyň İsa'nın erkek jyntyna degişligi faktynyň ähmiýeti mukaddes kitabyň iň başyndan iň soňuna çelli. Gelip çykyş kitabyndan başlap aýallyk kitabyna çelli tasdiklanylýar we dowam edýär. Hudaýyň halat etme maksadyna laýyklykda İsa Mesih howun däldi. Adamyň öz balşly keşfi bolup durýardy. Bir ilahiýetçi şeýleýär. Adamam Mesihim bu dünýä Hudaýyň öz bolşly hereketiniň üstü bilen geldiler. Olaryň ikitem bu dünýä günäsiz bolup geldiler. Ikitem Hudaýyň olarda görüşýäli. Adamlaryň bähwitleri üçin hereket etdiler. Howun adamda hökmünde bolan adam gellik hökmünde bolan ýygnagyň giýewiniň keşbidi. Täze äht adamy geljegiň keşbi diýip atlandyrýar. Rimler 5-nji bab 14-nji aýaty teret. Bu ýerdäki keşb sözi köne äht şahsiýetiniň ýa-da wakatynyň täze äht şahsiýeti bilen wakatynyň keşbi bolşýaly. Gelmeli dadyň nişanyny aňladýar. Mysal üçin adam Mesihiň keşbi bolupdy. İsa soňky adamdyr we ikinji insandyr. 1-nji Korintoslylar 15-nji bab 45-nji 47-nji aýatlary teret. İlkinji adam öz wezipesini ýerine ýetirip bilmedi. Emma soňky adama bu başardy. Adamyň bütün adamzat nesliniň başı bolşýaly. İsa täze adamzadyň başı boldy. Şonuň üçin Mesihiň erkek bolup dogulmagyna garşy çykmaklyk Hudaýyň halas etme maksadyny dolýar. Feministleriň İsa'nyň erkek bolup dogulmagyny ikrar etmek islemezligi çynlykay taglymat ýalňyşlygyny alyp barýar. İsa'nyň erkek jynsyna degişliginiň wajipligi bilen bir hatarda halatkar hökmüne oňa bildirilýän beýleki mukaddes kitap talaplary hem dur. Mysal üçin İsa gutuluş Yehudilerdandyr diýip öwretdi. Yohanna 4-nji bab 22-nji aýat. Şonuň üçin oňa Yehudi bolup dogulmak gerekdi. Ol şeýle hem öz başlangyjyny Ibrahimden we Dawuddan alýan neslin ilkinji çagasy bolup dogulmaly. Sebäbi ol Hudaýyň wadalarynyň kanuny mirasary, hakyky tohum bolmaly. Ol Israýylyň şadenan däl, hakyky paçasy bolmaly. Älemiň hanymy däldi, Rebbi bolmaly. Halaskar giýew, kamil erkek kişi we Hudaýyň pesah gudusy bolmaly. Mesihiň erkek jyntyna degişli bolmagyna we onuň adyna hemde mukaddes ýazgydaky roluny mukaddes kitabyň aýratyn üns bermegi. Hudaýyň dünýäni ýöne bir insanyň üstü bilen däl, eýsem erkek jynsly insanyň üstü bilen halas etmegi ýüregine duganlygynyň gurrunçsuz subutnamasy bolýar. İsa'ny erkek jyntyň wekili hökmüne kabul etmegi dowam etdirmegimiz, onuň erkek jyntyna degişligini diňe medeni däplere egilşik etme diýip hadaplamak bolmaýar. Mundan başga-da İsa Mesih Hudaýyň doly açylşynyň özüdir. Ol tendäki Hudaýdyr. Şonuň üçin ol erkek görnüşine gelmelidir. Mukaddes kitapdaky Hudaý mukaddes ýazgyda özüni diňe erkeklik keşpleriniň, keskitlemeleriniň we at çalışmasynyň kömegi bilen açýar we keskitleýär. Bu medeni däplere baglykda edilmeli zat däldir.
Tebäbi yakın günnogarın we orta yer deňdi sebitleriniň köne medeniýetinde köp zenan hudaýlar bardy. Ine bir näçe misallar. Mösürüň zenan hudaýy Izidi. Gadymy dünýäniň esasy hudaýlarynyň biridi. Kengan zenan hudaýy Astrata. Babil zenan hudaýy Ishtar. Grek zenan hudaýlary Artemida we Afrodita. Rim Venerasy. Rim hudaýlarynyň zenan şahy Yunona. Ayal jantly hudaýlar gadymy dünýäniň adamlar üçin kemsitici zat bolmandyr. Şonuň üçin İsa'nyň erkek jantyna degişligini şol döwrüň medeni däplerini ýegilişik etme hadaplamak bolmaz. Has takygy Judaizm we Mesihlik özleriniň monoteizmi sebäpli şeýle hem Ýehudi we Mesihlik hudaýyny häsiýetlendirýän keşipler we kesgitlemeleriň diňe erkek jantyna degişli bolanyny sebäpli gadymy dünýäde üýtgeşik hadise bolandyr. Mukaddes kitap hudaýy mudama ayal däldi, erkek jantysy görkezýän at bilen görkezilýär. Ol ene däldi ata. Mukaddes kitabyň üç birlikdäki hudaýy bu Reb, Paça, Mugallim, saýlanlan halkyň halasgäri we Rebbimiz İsa Mesihiň atasy. İsa Mesih şagirdlerine hudaýa ata diýmegi öwretdi. Ol olara göklerdäki enemiz däldi, göklerdäki atamyz diýip doga etmegi öwretdi. Ata hudaý diňe bir ata meňdeş bolman, eýsem ol hakyky atadyr. İsa Mesih ýöne bir ogly meňdeş bolman, eýsem hakyky oguldur. Bu atlary diňe adamlara yaramayandygy sebäpli üýtgetmek mümkin däl. Mukaddes kitapda gurrun berilýän atlar İsa'nyň tende gelen hudaý we hudaýyň esasy aýallygy hökmüni bu dünýä erkek bolup gelmeliligine şaýatlyk edýär. Soňunda hem eger entegem İsa'nyň erkek bolup dogulmagynyň zerurlygyna şüphelenýän bolsaňyz, Mesihiň özüniň saýlan we butpara dünýä gulluk etmek üçin saýlan resuli bolan Paulusyň sözlerine kulak asyň. Aýalyň tapak bermegine, erkege agalyk etmegine ruhsat etmeýärin. Ol sessiz üýünsiz bolsun. Çünki öňürde adam, onsoň how yaradyldy. 1 Timoteus 2 bab 12-13 ayetler. Şeýle hem Paulusyň 1 Korintoslardaky ruhlandyrylan taglimatyna üns beriň. Her erkegiň başy Mesih, aýalyň başy erkek. Mesihiň başy hem Hudaýdyr. 1 Korintoslar 11 bab 3 ayet. Mundan başga da Resul erkek Hudaýyň suraty hem şöhratydyr. Aýal erkegiň şöhratydyr. 1 Korintoslar 11 bab 7 ayet. İsa aýal bolup bilmeýärdi. Sebäbi ol aýal bolan bolsa, özüniň erkek şagirdlerine ýolbaşçylyk edip bilmezdi. Hudaýyň ýaradyşdaky maksadyna laýyklykda hut erkek kişi baş hem ýolbaşçy bolma ygtyýary berilendi. Şeýlelikde ýygnagyň başy İsa Mesihdi, ýagny erkekdi. Hudaýyň halkyna zenan hudaýlary ýok. Hudaý özüni diňe ortalyk görkezýän kesgitlemelerin we at çalışmasynyň kömegi bilen açyp görkezýän bilerdi. Emma ol beýle etmedi. Ol şahsiýet. Şoňa görä-de ol öz keşfine hem suratyna yaradylanlar bilen şahsiýet gatnaşyklaryny ýola goýmaga çalışdy. Käwat Hudaýy häsiýetlendirmek üçin mukaddes kitapda aýal keşpleri de ulanylýar. Işaya 49 bab 15 ayet. 66 bab 13 ayetlere seret. Ýöne bu bary ýogy deňeşdirme. Bir zat beýleksine meňzedilenäki sözleş ähäňi. Mysal üçin Işaya peýgamberiň kitabyna men uzak wagtlap dymdym, çydadym, saklandım. Inni edil doguryan aýal ýaly gygyrjak diýilýär. Işaya 42 bab 14 ayet. Bu ýerde Hudaýyň öz halkyna gygyrmasy doguryan aýalyň gygyrmasy bilen deňeşdirilýär. Ýöne bu ayetde Hudaýyň doguryan aýallygy ýa-da onuň aýaldygy göz öňünde tutulmaýar. Edil şonuň ýaly keşp
deňeşdirme hökmünde mukaddes kitabın başga yerlerine de ulanylýar. Musa bilen Paulus mysal üçin özleriniň duýgularyny we hereketlerini suratlandyrmak üçin dogruyan aýalyň ýa-da aladaçyl imitlendirjiniň ýa-da enekäniň keşbini ulanýarlar. Galatiyalılar 4-nji bab 19-njy aýat. 1-nji Salonikler 2-nji bab 7-nji aýat. Çörlü 11-nji bab 10-njy aýatlara seret. Deňeşdir. Yohanna 16-njy bab 21-nji 22-nji aýatlar. İsa şeýle hem taýlanlan halky gorama islegini özüniň eji jüýjelerini ganatynyň aşagyna ýygnaýan toğga da meňdedýär. Matta 23-nji bab 37-nji aýata seret. Ýöne bu deňeşdirmeleriň hemmetiniň şol erkekleriň hemmetiniň aýaldagynyň subutnamasy diýip bolmaýar. William Mauser mukaddes kitapda hiç ýyly zenan Huda ýok diýenne gaty mamla gurulýar. B. İsa resul edip 12 erkegi taýlady. İsa Mesih özüniň ýerdäki gullugy wagtynda resullar diýip atlandyran 12 sany erkek kişisini gullugy özü taýýarlady we çağırdy. Luka 6-njy bab 13-njy aýat. Olary saýlamadynyň öňürtü. Ol atatyna doga edip bütün bir gijetini geçirdi. Lukanyň hoş habarynyň 6-njy babyndan aşağı ýetrilýär okan. 6-njy bab 12-njy aýat. Şol günleriň birinde İsa doga etmäge daga çykyp uzun ýejäni Hudaýa doga etmek bilen geçirdi. 6-njy bab 13-njy aýat. Günnüz bolany şägirdlerini ýanyna çağırdy. Olardan 12-sini saýlap resullar adyny dakdy. İsa Mesihiň resullary. Resul jümletini Rabbimiz aýratyn usulda saýlanlan. Şeýle hem 12'ler diýilýän şägirdlerini häsiýetlendirmek üçin ilkinji gezek ulanýar. Luka 6-njy bab 10-njy aýata seret. Grek dilindäki apostolos sözi gönü manysyna iwerilen diýmege aňladýar. Resul sözüniň şunuň ýaly manysyny hasaba alsak, İsa 12 erkegi özüniň iwerileri edip belledi diýip bolar. Olar meýletiller däldiler. Olar onuň resmi ilçileri, iwerileri, emissarlardy. Emissar resmi bolmadyk tapşyryk bilen başga ýurda iwerilen adam ýa-da habarçylardy. Olaryň hemmesi Mesihiň taglimatyny adamlara ýetirýän, Mesih tarapyndan bellenilen we mukaddes ruh tarapyndan ruhlandyrylan, goralan we ugrukdyrylan ygtyýarly wekillerdiler. İsa özüniň bu ýerdäki gullugy wagtynda İsa öz resullaryna size aýtjak ýene köp zatlarym bar. Ýöne häzir siz olary göterip bilmersiňiz. Emma hakykat ruhu gelende ol size bütün hakikaty tarap ýol görkedir. Çünki ol öz özünden aýtmaz. Näme eşitse şonu aýan eder. Geljek zatlary size bildirer diýip yglan etdi. Yohanna 16-njy bab 12-nji 13-nji aýatlar. Şeýle hem 14-nji bab 25-nji 26-njy aýatlar. 15-nji bab 26-27-nji aýatlar. Resullaryň işleri 1-nji bab 1-nji 3-nji aýatlary seret. Resullar mukaddes ruhyň güýji bilen Mesihiň sözlerini aýtdylar. Şonuň üçin hem Yohanna hiç hili tekebbürliksiz ýa-da özüni ağlaman. Biz Hudaýdandyrys. Kim Hudaýy tanaýan bolsa, bizi diňler. Kim Hudaýdan däl bolsa, bizi diňlemez. Biz hakykat ruhy bilen aldaw ruhyny şundan tanaýandyrys diýip bildi. 1-nji Yohanna 4-nji bab 6-njy aýat. Atasynyň islegine kämil gulak asmada we tabylykda bolup, İsa özüniň resullary ýa-da ilçileri bolmaklyk öňünden bellenilen 12 sany erkek kişini saýlady. Şeýlelikde şol erkekleri Ata Hudaý hem saýlady. İsa bu erkek kişileri köne ähtiyarlyklaryna eýerip we Ata Hudaýyň ugrukdurmasyna daýanyp güýçli doga dilek edenden soň
saylama kararına geldi. Onun saylawy birinji asryň medeni däplerini, erkeklerin jemgyýetde agalyk etme derejesini eýleýän däwini bozma gorkusy bilen edilmedi. Hatta Mesih göge alınandan soň hem İsa dönüklük eden Judas Iskariot'un yerine adam tapma deruluğu yüze çıkanına da dine erkeklerin dalaşgärligine seredildi. Resullaryň işleri 1. bab 21. ayada tered. İki adamdan Yusuf bilen Matiyas'tan ölümden direlen Mesih'in özü bize arkaly Matiyas'ı saylady. 2 ýyl geçenden soň Şama barýan ýolda ölümden direlen Savula görnýärdi. Onu özünün putparadlara kulluk etmeli Resulü edip belleýär. Feminizmin tarapdarlary İsa'nın Resul edip, onki erkegi saylamakdaky Hudaý tarapyndan ruhlandyrılan kararyny hasaba almaýarlardy. Şeýle bolan ýagdaýynda Rabbin öz döwrüniň köne adatlaryna eglişik edendigini aýdýarlar. Feminizmin öňde barjy apologeti şeýle ýazýar. Eýsem onkilerin arasyna aýallaryň goşulmazlygy, eýsem 1. asryň medeni däplerini we şol döwrüň edeplilik düzgünlerine eglişik etmek bolmaýarmy? İsa Mesihiň durmuşyny ünsüz hem çuň öwrenibem. Nädip ol erkek resullar saýlandy? Öz döwrüniň erkekleriň agalyk etme ruhuny beslenen günäli däplerini bozmakdan gorkdy diýip çaklap bolar. Taryhy faktlar feministlerin İsa baradaky düşünjelerini ret edýär. Mukaddes ýazgynyň İsa hakda näme diýänine seredin. 1. İsa hiç zatdan gorkmady. İsa hereket edýän däpleri bozmakdan ýa-da öz döwrüniň dini ýolbaşçylarynyň göwüne degmekden gorkmady. Ol olary batyrlyk hem ynam bilen paş etdi. Ol kanunçylar hem fariseýleri, körterdarlar, akylsyzlar, iki ýüzlüler, dul aýallaryň öýlerini iýjiler, peýgamberleri öldürenler, ýylallar we alahowralar nesli, dowduk ogullary, günäden dollar diýip atlandyrdy. Matta 23. baba teret. Ol janyna uly howp awandyryp, pul çalşýarlary we söwdegärleri wadatkanadan howdy. Ol ruhanilary özleriniň ruhy borçlaryna perwasyz garamakda we özleriniň bähwidi üçin adamlary ulanmakda aýplady. İsa Mesih özüniň taglimatyna we gullugyna adamyň günäli däpleriniň uğruna ýöremedi. Tersine ol öz taglimatynyň we öz ýolunyň täze meşige goýulmasy gerek bolan täze şeraby meňdeşligini aýtdy. Onun täze ter taglimatyny köne, gadymy ýüzlek kanunçylykly Judaizmiň rawinçiliginden bolan meşiklere ýyrtman goýmak mümkin däl. Matta 9. bab 17. ayata teret. Mukaddes ruhun uğrukturmasyna daýanyp we islenlik köne ähd peýgamberinden köp batyrlyk görkezip, İsa Hudaýyň sözüne garşy bolan garrylaryň rowaýatlaryna esaslanýanlary ýa-da Hudaýyň tawşyryklaryny ýatyralary ynamly paş etdi. Mark 7. bab 1-23 aýatlary teret. İsa özüni Sabat gününiň Rebbi diýip ýylan edip, Sabat gününi berjaý etmek bilen baglanyşykly däplere garşy çykyş etdi. Hut şu sözler we çykyşlar hem dini ýolbaşçylary oňa ölüm hökmüni çykarmaga meýillendirdi. İsany mudama belli bir rawinçilik däpleri bodan üçin hem ýigrendiler we ölüme berdiler. Şeýle de bolsa, hatda iň ganym duşmanlary da İsa'nın mudama hakykaty gürleýändigini boyun almaga mejbur bolupdyrlar. Ol hiç zatdan gorkmady we hiç kime ýüzgörjülük etmedi. Mugallim, biz seniň dogurçuldyňy, Hudaýyň ýoluny hakykat ýüzünden öwredýändiňi, hiç kime yaranjak bolmaýarlygyny bilýäris. Çünki sen adamlaryň derejesine bakmaýardyň. Matta 22. bab 16. ayat. İkinciden, İsa öz döwrüniň däplerini eýerji däldi. İsa'nın 1. asyrdaky däpleri we adam rowaýatlaryna bulaşan Israila
teklif eden täze taglimatynyň gowrumy dogrudanam hayran galdyrjydy. İsa'nın taglimaty we onuň ayallary bolan gatnaşygy täzeçedi we adaty däldi. İsa erkeklerde artykmaşlyk töredýän däplere garşy çykmadanam we şol däpleri goraýarlar bilen jedele girmekdenem çekinmeýärdi. Adamlaryň bu näme boldugy? Bu täze taglimat näme? Ol alar wagtlary da ygtyýar bilen buyruk berýär. Olar da aýdanyna gulak asýarlar. Mark 1-nji bab 27-nji aýat. Diýmekleri täzin dat däldi. Gelin, ine, näme hakda pikirleneliň? Ýygy-ýygydan salgylanylan dagdaky wagtda İsa mudama siz gadymkylara diýilenini eşdendiňiz. Emma men size aýdýarym. Matta 5-nji bab 27-nji 48-nji aýatlar. Diýip gaýtalaýar. İsa erkekleriň halayan däwine, ýagny olara aňsatlyk bilen aýryşmagy mümkinçilik berýän däwe hem garşy çykyş etdi. İsa'nyň döwründe köp erkekler kanuny laýyklykda islenlik sebäbe görä aýaly bilen aýrylyşyp biler. Olar tarapyndan diňe aýryşma hatyny aýalyna berme ýeterlikdir öýdärdiler. Emma İsa bu däwi ýatyrdy. Dol ygtyara eýe bolan biri hökmünde İsa ilk başdaky er aýalyň wepalygyna we ıgrarlygyna esaslanýan bir nikallygy dikeltdi-de aýrylyşmaklyga ýeke täk bir sebäbi ýani ýollaşyň bewepalygyny galdyrdy. Matta 5-nji bab 31-nji 32-nji aýatlar, 19-njy bab 3-nji 9-njy aýatlary teret. Şol wagtynda İsa şeýle hem siz gadymkylara diýilenini eşdendiňiz. Zina etme diýilenini eşdendiňiz. Men welin size diýýärim. Bir aýaly azyr nebis bilen bakan adam öz ýüregiňi eýýäm onuň bilen zina edendir diýýär. Matta 5-nji bab 27-nji 28-nji aýatlary teret. Özlerini gowny etýän, diňe özleri bilen işi bolan dini ýolbaşçylar özleriniň dogrulygyna buýsanýardylar. Sebäbi olar zinahorlugyň fiziki aktyny etmeýärdiler. Emma İsa adygyn garaýşlaryň ýa-da aýal hakdaky pikiriň ýüregiň ahlaksyzlygyna, zinahorlugyna şaýatlyk edýänligini, şeýdibem adamy Hudaýyň öňüne günäkär edýänligini duýdurýar. Şeýle etmek bilen İsa erkekleriň agalyk etme ruhundan dogly bolan adatlary ýerine ýetirýär. Dini ýolbaşçylara garşy çykýar. İsa'nyň aýallar bilen gürleşişi onunla beter hayran galdyrjydy. Bir gezek İsa öz şagirdlerini diýsen anka edýär. İsa Samariýaly aýal bilen Hudaýyň hakykatlary we aýalyň ruhy hem ahlak ýagdaýy hakda uzak gurrun etmek bilen däwe öwrülen edeplilik düzgünleriniň hemmetini bozdy. Yohanna 4-nji bab 9-njy 27-nji aýatlary teret. Şol aýalyň şaýatlyk etmeginiň üstü bilen köpler İsa'nyň ýanyna geldiler we oňa iman etdiler. İsa Meryemi, Lazaryň uyasyny, duýgurlugy we ruhy manyda dogry taýlaw etme ukyby üçin iki gezek öwdi. Birinji gezek Meryem dogany nahar taýýarlama bilen meşgullanyp ýörka, İsa'nyň aýanyň ýanyna oturup ony dinleme kararyna gelende. Luka 10-njy bab 40-njy aýata teret. İkinji gezek Meryem İsa'nyň aýagyna mür çalanna. Ýöne bu hereketiň nämäni aňladýanyna ol ýerdäkileriň hiçsem düşünmedi. Yohanna 10-njy bab 1-nji 8-nji aýatlary teret. Käwat wepaly aýallaryň bir topary İsa'nyň seýahaty wagtynda onuň ýanyna bolmak we onuň fiziki mätäşlikleriniň aladasyny öz üstlerine almak bilen ýanyna boldular. Luka 8-nji bab 1-nji 3-nji aýatlary teret. Ol aýallar Reb İsa'ny söýýärdiler. Şol sebäpden hem gulluk etmek hem oňa kömek etmek üçin onuň ýanyna bolmak isleýärdiler. Magdalaly Meryem bilen başga da bir näçe aýal İsa Mesih ölümden dirilenden soň ony ilkinji gezek görme hormatyna munasip boldular.
İsa şeýle hem özüniň ölümden dirilenini şägirdlerine aýtmagy we Mesihiň olar bilen duşman ýetiriň bardygyny gurrun bermegi olara onanly. Yohannanyň Reb ölümden dirilenden soň İsa'nın Magdalaly Meryem bilen duşugy hakda berýän gurruny täze ähtdäki iň tolgundurjy wakalaryň biri bolup durýar. Yohanna 20-nji bab 1-nji 18-nji aýatlary teret. Ölümden dirilen Rebbin ýygnak agdalaryny beren täze hem iň esas tapşyrygyny size bir täze tapşyryk berýärin. Biri-biriňizi söýüň. Meniň sizi söýüşim ýaly. Siz de biri-biriňizi söýüň. Yohanna 13-nji bab 34-nji aýat. Mesihligiň pida edijilikli we öz bähbidini gözlemeýän söýgüsi jyntlaryň urşuny manysız edýär. Söýgü tapşyrygy arkaly ol her türlü erkeklik egoizmini ýa-da aýallaryň edilmesini bir gezekde hemişelik ýom-ýok edýär. İsa ýeke-täk ýol görkezýär. Şol ýoly eýerip erkek bilen aýalyň arasynda gatnaşyklara, günä sebäpli bodulan hem ýoýlan gatnaşyklara şypa berip we olary dikeldip bolýar. Üçüncüden İsa aýallaryň tamatyny arlamady. İsa özüniň ýerdäki durmuşynyň bütün dowamyna aýallary adaty bolmadyk täze usullar bilen tyylady. Gorudy we beýgeldi. Ol erkekleriň agalygynyň we munyň tarapdarlarynyň gorkmady. Ýöne muňa garamazdan ol erkekleri resul edip saýlady. Näme üçin? Bu soraga dogry jogap bermek ören wajypdyr. Hoşgabar feministleri ol wagtlarda resulluga aýallary saýlamagyň asla mümkin bolmanyny aýdýarlar. Olar şol taryhy şertlerde İsa aslynda bu wezipede aýallary da görmek isleýän bolsa hem resulluga erkekleri bellemäge mejbur bolanyny aýdýarlar. Feministik düşündürjüleriň pikiriçe Hudaý öz sözüne düşünilmegi we adamlar tarapyndan kabul edilmegi üçin şol döwrüň gadymy köne ähdäplerini hataba almaly bolupdyr. Şeýle bolan ýagdaýynda ahyr soňy Mesih tendäki Hudaý hökmüni bu dünýä gelenden soň ol ýene egilişik edip hatda şol döwrüň gadymy däplerini boyun bolmaly bolupdyr. Feministler İsa Mesih aýallary resulluga saýlamak bilen gadymy däpleri erýärleri kemsetmek islemendir. Munyň ýaly nukta nazara laýyklykda hatda İsa Mesih gelip çykyş kitabynyň 3-nji babyna ýazylan kanunlary ýatyryp we gargyşy aýryp bilmeýär. Emma mukaddes kitap başga zat diýär. İsa dünýä has takygy, Ýehudiler dünýäsine, Hudaýyň belläň wagtyna we ýerine geldi. Galatiýalılar 4-nji bab 4-nji aýata teret. Şoňa görä-de bu hereket etmäniň iň amatly wagty we eger şeýle zat mümkin bolan bolsa, onu resulluga aýallary belleme ygtyýaryna we hukugyna diňe İsa eýedi. Eger İsa muny şol wagt edip bilmedik bolsa, onu beýle bolsa, haýsy wagty amatly hasap edip bolardy. Belki 1848-nji ýylda New Yorkdaky Seneca Falls'da aýallaryň hukuklary boýunça geçirilen birinji konferensiýadadyr. Ýa-da 1949-njy ýylda Simone de Beauvoir'ň ikinji jins atly kitaby çap bolup çykandan soňdur. Belki günbatyr dünýäwi jemgyýeti amatly wagtyň haçan geljekdigini çözmäge özüniň haky bar hasaplandadyr ýa-da İsa Mesih'e gürlemäge ruhsat berilendedir. Feministleriň aýdyşy ýaly, eger İsa özüniň halas edijilikli pidasy bilen erkekleriň hem aýallaryň arasyndaky roluň tapawudyny ýok etmegi niýetine düwen bolsa, onu 12'leri saýlanlan wagty taryhda aýal resullary bellemegiň iň oňaýly pursaty bolupdy. Resulluk kullugy ýygnagyň esasy bolup durýan kullugydy. Şoňa görä-de İsa'nın 12 resuly saýlamagy ýygnagyň bütün taryhyna güýçli täsir etdi. Şonuň üçin 12'leri saýlamaklyk Israilda bar bolan gadymy ýolbaşçylyk kuruluşyny weýran etmek üçin iň amatly pursat bolupdy. Emma İsa beýle etmedi.
ol erkegi yolbaşy goýma däwini dowam etdirdi. İsa edil ataty ýaly öz saýlawynyň ähli netijelerini gaty gow akyl ýetirýärdi. 12 Resul Yakubyň 12 ogly, Israýlyň 12 taýpasy bilen baglaşdyrjy halka boldy. Aýarlyk 21-nji bab 10-njy aýata teret. 12 erkegi bellemeklik geçmişdäki erkegi ýolbaşy etme däwiniň dowamy bolupdy. Ol şeýle hem geljekde de erkekleriň ýolbaşy bolmalygyny öňünden belledi. Sebäbi 12 tany erkek Resulüň atlary Baky şäheriň, Täze Ýerusalimyň fundamentindäki 12 daşa ýazylýar. Aýarlyk 21-nji bab 14-nji aýata teret. Eger İsa jyntlaryň deň hukuklygynyň esasy tarapdary bolsa, käbirleriniň ony gödöňe getirmäge synanyşlary ýaly. Ol gurrunsyz taryhyň iň jogapkärçilik purtotunyna aýallary oňaýsyz ýagdaýa salandyr. Eger İsany aýallary halat edici we olaryň hukuklary ugruna görüşüji hasaplasaň, ol 6 erkek we 6 aýaly ýa-da iň bolmany bir aýaly Resul edip saýlamaly dälmidi? Resul aýal iň bolmany aýallara gulluk ederdi. Iň soňunda biziň özümize sorag bermegimiz gerek. Eýsem İsa Resulluğa aýal saýlany sebäpli özüni ýyzarlap başlajaklaryň aladasyny edermidi? Ony dini ýolbaşçylaryň nukdaý nazaryna bulagoýluk turudyjy taglimaty hem hereketler sebäpli eýýäm ýyzarlap başlapdylar. Kotrel aýallaryň Resulluga saýlanmagyna gaharlanmagy mümkin bolan adamlar İsany şonsuzam dinlemediler we oňa hiç ýyly hormat goýmadylar. Eger ol diňe şu sebäbe görä erkek Resullara goşmaça edip aýal Resullary saýlama kararyna gelmedik bolsa, onu şeýle bolan ýagdaýynda İsa ajaýyp mümkinçiligi elden gideripdir we onuň strategiýasy gara şaýada degmeýär diýär. Feministler özleriniň pozisiýasyny näme bilen esaslandyrsalar da bir zat düşünükli. Olar Mesihiň Resullarynyň arasynda aýallaryň bolmadygyny, onuň 1-nji asyryň Ýehudy däplerini egilşik etmesi diýip düşündirenlerine İsa Mesihi gaty erbet kemti diýerler. Eger İsa Resullary saýlanyna şol döwürde höküm sürýän däpleri egilşik eden bolsa, onu onuň aýallar üçin eden we aýdan zatlary bar manysyny ýitirýär. Biz İsany özümiziň feministler bilen edýän jedelimizden arkaýyn aýryp bileriz. Ýöne bu beýle däl. İsa erkekleri Resulluga bellänne Hudaýyň ýörelgeleriniň esasyna hereket etdi. Gelip çykyş 2-nji baba teret. Ol bize jyntlaryň aragatnaşyklary meselesiniň ýeketäk dogry çözügini teklip edýär. İsa Mesih bize dogry ýoly, basaşlyk ýoluny däl, hyzmatdaşlyk ýoluny, jyntlaryň arasyndaky urşy däl de, parahatçylyk ýoluny görkezmäge geldi. Ol hereket edýän tertibi, ýagny erkekleriň baş bolma derejesini eýlemesindäki, aýallaryň bolsa tawin bolmasyndäki hereket edýän tertibi üýtgetmäge gelmedi. Ony öz söýgüsi hem rehimi bilen başgaça gurmaga geldi. Ol muny Hudaýyň ähli yaradanlarynyň gutuluş alyp, Hudaýyň maksadyna laýyklykda ýaşamak üçin etdi. Eger biz şol ýolda durmasak, onu erkeklerim, aýallarim ýeňlişe sezewar bolar. Hakykat bolsa, dünýäden gizlin bolup galar. 2-nji baba soraglar. 1-nji sorag. Näme üçin İsa Mesihiň şahsiýeti, Mesihlilerin erkekler bilen aýallaryň rollary we aragatnaşyklary barada jederle şeýle wajyp rol oýnaýar? Mümkin bolýança köprek delil getiriň. 2-nji sorag. İsa Mesihiň özünde 2 tebigaty birikdirýänligini, ýöne bir şahsiýet bolup durýanlygyny aýdyrlaryna nämäni gözeňde tutýarlar? 3-nji sorag. İsa Mesihiň erkek bolup dogulmagy bolanlygynyň bir näçe sebäbini tanan. Siz haýsy sebäbi iň esasy hasaplaýarsyňyz? 4-nji sorag. İsa Mesihiň diňe erkek bolup dogulmalydygyna garşy çykmaklyk näme sebäpden Hudaýyň adamzady
halat etme maksadyna garşy bolýar. Ýaýwanlandyrylan jogap beriň. 5-nji soraw. Biziň Hudaýa diňe bir ata dälle. Eýsem, ene hukmuny hem ýüzlenip biljekdigimizi aýdýan adama näme diýip bilirsiňiz? 6-njy soraw. Resul sözi nämäni aňladýar? Resulluk kullugyna çağırılan bolmak nämäni aňladýar? 7-nji soraw. İsa'nın diňe erkekleri resul edip saýlamagynyň ilahi we mukaddes kitap sebäplerini sanaň. 8-nji soraw. Aýallar babatda hereket edýän däpleri İsa haýsy hereketi etmek bilen bodanlygyny mysal getiriň. Näme üçin şol hereket sizde güýçli täsir galdyrdy? Näme üçin hut şol misaly saýlanýanyňyzy düşündiriň? 9-njy soraw. İsa'nın erkeklerin we aýallaryň rolu hakdaky taglimatynyň hereket edýän däpleri boduşyna mysal getiriň. Näme üçin şol hereket sizde güýçli täsir galdyrdy? Näme üçin hut şol misaly saýlandygyňyzy düşündiriň? 10-njy soraw. İsa Mesihiň haýsy taglimatyna eýersek, ol erkekleriň aýallary edýän ähli zorluklarynyň soňuna çykardy. 11-nji soraw. İsa'nın dini opozisiýanyň öňündäki batyrlygyna we gaýdysızlygyna mysal getiriň. Diňe öz döwrüniň däplerine tabin bolmaga mejbur bolanlygy sebäpli İsa'nın resullugy erkekleri taýlandygyny aýdýan adama siz näme jogap bererdiňiz? 12-nji soraw. Näme üçin 12'ler taýlanlan wagty taryhda aýal resullary bellemegiň iň oňoýly pursaty bolupdy diýen sözleri hakykat aplamak gerekdigini düşündiriň. 13-nji soraw. Näme üçin biz feministleriň İsa Mesihiň erkek jynsyna degişligini we onuň erkek resullary saýlamagyna degişli pozisiýasyny Rebbi kemsitme hasaplaýarys? 14-nji soraw. Siz bu babdan jyntlaryň aragatnaşyklary baradaky öz pozisiýaňyzy kesgitlemäge kömek edip biläjek täze bir zat bildiňizmi? Üçüncü bab. İsa Mesih öz şagirdleriniň üstü bilen nikah hakdaky taglimaty berdi. Bu sorawy derňemämizde çuňlaşdygymyzça ol has özüne çekiji bolup barýar diýip tomidlenni. Hawa diýip men ılalaşdym. Şotland ýazyjysy Thomas Carlyle belleşýäli mukaddes kitap tükönüklidir hem çäksizdir. Mukaddes kitaby näçe köp öwrenseňiz, ol şonça da çuňlaşar. Sebäbi onuň awtory Hudaýyň özüdir. Aslynda biz siziň bilen öz temamyzy inni öwrenip başladyk. Mundan soň näme diýip Tom sorady. Mesihlik nikasy. Mattanyň hoş habarynyň 19-njy babyna İsa'nın nikah babatda beren buyruğuna seretdi öýdýärin diýip Tom aýtdy. Dogry, ýöne İsa öz şagirdlerine Mesihlik nikasy hakda has çuň taglimat berdi. Ol resullaryň üstü bilen taglimat berdi diýeniňizde nämäni gözüňizde tutýarsyňyz? İsa göge alnandan soň hem şagirdleriniň üstü bilen zähmet çekmegini we öwretmegini dowam etdirdi. İsa ýerde hiç ýyly dokument ýa-da ýazgy galdyrmadyk bolsa-da, ol öz taglimatyny yglan ederleri we ony hat görnüşinde ýazarlary ýaly şagirdlerine adatdan daşary usul bilen güýç berdi. Şonuň üçin resullaryň habaryny inkar etmeklik İsa Mesihiň özüne tabin bolmagy islemezligi aňladýar. Resullara tabin bolmazlyk İsa Mesihe tabin bolmazlygy aňladýar. Men muny bilemokdum diýip Tom hayran galma bilen aýtdy. Tom, Petrus bilen Paulus bize İsa'nın Mesihlik nikasy hakdaky dolu hem gutornuklu taglimatyny galdyrdylar.
Resullaryň ikisem är aýalyň nikada deňligini, şol bir wagtyň özüni de äriň baş bolup durýanyny aýalyň tabilygyny nykdylar. Adamlar bu tabin bolma sözi nähili halamaýarlar. Kimdir biri aýalyň ärine tabin bolmaga borçludygyny aýdanmadyna, biziň kollejimizde mydama jedel turup başlaýar. Hawa, men bilýärin. Şeýle de bolsa, Resullar mydama hut şu mesihlik taglimatyny nykdylar we öňe sürdiler. Hawa, mukaddes ýazgyda bu hakda gurrun edilýär diýip tom tasdiklady. Ýöne belki ol şol döwrüň medeni däplerini hormat goýmak bolup, onuň bize hiç ýyly dahyly ýokdur. Bu zatlar ýöne köýdat däldir. Pawlus bilen Petrus bu taglimatyň wajyplygyny tutanýarlyk bilen bellediler. Pawlus Petrusa garany äriň baş bolmalydygyny we aýalyň tabilikde bolmagyny has berknýtdy. Ol öz pozisiýasyny köni ähde yaradylyş taryhy hakda gurrun berilýän salgylanmalar bilen tasdiklady. Mesih bilen ýygnagy, üç birligiň şahsiýetleriniň arasynda gatnaşyklary, Mesihiň buýrugyny we özüniň resulluk ygtyýaryny mysal getirdi. Muny görsene, men bu hakda hiç gaçan oýlanmandym diýip tom aýtdy. Gelin bu temadaky esasy parçalary öwreneliň. Resullaryň mesihlik nikahynyň guruluşyny kesgitlerini ulanýan esas sözleriniň manysyny üstü seredeliň. Tom, ýatda saklan. Sözler ören wajyp rolu oýnaýandyr. Siz adamlara mesihlik hakykaty we taglimat hakda gurrun berenizde, sözleri ören serasaplylyk bilen taýlamaly. Ýatda saklan. Ýekiji takyk bolmadyk söz bütün taglimaty ýoýup biler. Ýene-de Resullaryň äriň roly, aýratynam onuň aýalyny Mesihiň söýgüsü bilen söýmelik hakda aýdallaryny ýatdan çykarmaň. Aýalyň tabin bolmasy hakdaky jedelle äriň aýalyna bolan pida edijilikli söýgüsü baradaky täze äht taglimatyny gözden tutalmalyga çalyşyň. A. Petrusyň 1-nji haty, 3-nji bab, 1-nji 7-nji aýatlar. Tabin bolmak we düşünmek. Petrus 10 Resulüň biridi. Ol İsa'nyň ýanyna boldy. Onuň öwreden zatlaryny eşitdi. Onuň bilen guruluşdy we İsa'nyň durly erkekler hem aýallar bilen guruluşyny syýlap bildi. İsa Mesih Petrusy öz ýygnagyny esaslandyrjylaryň biri bolmagy we öz durmuşy hem taglimaty hakda şaýatlyk etmäge çagyrdy. Şonuň üçin Petrusyň hatlaryny hiç zada çalyşyp bolmaýan we ynama munasip gadaplap bolar. Petrus özüni İsa Mesihiň öwreden zatlaryny bize öwretdi. Şonuň üçin onuň Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan hatlaryna saklanylýan maglumaty bilmegimiz we başgalara ýetirmegimiz gerek. İsa Mesih är bilen aýalyň ara gatnaşyklary hakda näme diýdi? Biz Petrusyň 1-nji hatynyň 3-nji babyna takyk hem düşünükli buýruklary tapýarys. 3-nji bab 1-nji aýat. Edil şonuň ýaly, ey aýallar, siz hem öz äriňize tabin bolun. Eger äriňiz Hudaýyň sözüne ynanmaýan bolsa. 3-nji bab 2-nji aýat. Ol aýalynyň ar namusly, Hudaýdan gorkup ýaşaýan päk durmuşyny görüp, hiç bir aýdyp diýmeden imana gelir. 3-nji bab 3-nji aýat. Siziň gözelligiňiz örlen taşlar, dakylyn altyllar, owadan eşikler ýaly daşky görnüşden ibarat bolmasyn. 3-nji bab 4-nji aýat. Tersine, kalbyňyzdaky ýuwaş hem ýumşak ruh siziň solmaýan içki gözelligiňiz bolsun. Bu Hudaýyň nazaryna has kymmatlydyr. 3-nji bab 5-nji aýat. Öňkü wagtlarda Hudaýa umyt baglap, ýüreklerini päk saklan aýallar hem özlerini şeýle bedeýärdiler. Olar ärine tabindiler. 3-nji bab 6-njy aýat. Mysal üçin, Sara Ibrahima tabin bolup, ony hojaýynım diýip adlandyrdy. Eger siz hem ýaşylyk edip, hiç bir howpdan gorkmasaňyz,
Saranyň gyýlary bolsun. 3-nji bab 7-nji ayet. Ey erler, edil şunuň ýaly. Sizem öz aýalyňyza hormat goýuň. Onuň bilen özara düşünşip ýaşaň. Siz olaryň özüňizden ejizini bilýänsiňiz. Emma olar hem siziň bilen Hudaýyň beren ýaşaýyşyny deň miras alandyrlar. Doga dileleriňiziň bökdelmezligi üçin şeýlediň. 1. Petrus Mesihi aýallara erlerine tabin bolmagy buyurýar. Bu hatyň jemleýiji böleginiň şol sanyna şu wagtçyk getiren parçamyzyň temasy tabinlikdir. 1. Petrus 2. bab 11-nji ayet. 3. bab 12-nji ayetlara seret. Petrus 2. babdan başlap özüniň söýgüli okujularyna baş hakim bolan üçin padşa bolun diýip nesihat berýär. 1. Petrus 2. bab 13-nji ayet. Petrus her bir adamyň döwlet häkimetine tabin bolmalygy. 1. Petrus 2. bab 13-nji 14-nji ayetlary seret. Gullaryň we hyzmatkarlaryň özleriniň hojaýlaryna tabin bolmalygy. 1. Petrus 2. bab 18-nji 20-nji ayetlary seret. Şeýle hem aýallaryň erlerine tabin bolmalygy. 1. Petrus 3. bab 1-nji 6-njy ayetlary seret. Hakda gurrun edýär. Şeýlelikde häkimete tabinlik bu diňe bir aýallar meselesi däl, eýsem mesihiligiň gowy işidir. Clark erkekler hem edil aýallar ýaly özleriniň üstünden goýulanlara tabin bolmalydyrlar diýip ýazýar. Petrus Mesihi denarlara aýratyn buyruk berýär. Edil şunuň ýaly, ey aýallar, siz hem öz äriňize tabin bolun. Eger äriňiz ol aýalynyň ar namusly, Hudaýdan gorkup ýaşaýan päk durmuşyny görüp, hiç bir aýdyp diýmezden imana geler. Petrusyň tabinlige çağırşy diňe imansyz erleriň aýallaryna gönüktirilen däldir. Sebäbi erleriň köpsiniň imanlydyklary göz tutulýar. Ýöne Petrus Hudaýyň sözüne boyun bolmaýanlaryň, imansyz erleriň öz aýalynyň çirksiz mesihilik ýaşaýyşy arkaly söze tabin edilmeligi hakda aýdýar. İmanly erleriň borçlary 7-nji ayetde sanalyp geçilipdir. Şonuň üçin Mesihi aýal äriniň imanlydygyna ýa däligine garamadan oňa tabin bolmalydyr. A. Tabin bolma. Hipataso sözüniň manysy. Grek dilindäki tabin bolma ýa-da boyun bolma hökmüne terjime edilýän söz jyntlaryň aratnaşyklary meselesindäki jederle ulanýan 4 sany esas sözüň biridir. Kömek, kömekçi, Ýewreýçe ezer. Tabin olmak, boyun olmak, Grekçe hipatasso. Baş, Grekçe kefale. Hökümdarlyk etmek, Grekçe ausentio. 4 sözüň hemmesiniň manysyna dogry düşünmek ören wajypdyr. Grek dilindäki hipatasso işligi tabin bolmak, boyun bolmak, kimdir biriniň ýolbaşçylygy astyna bolmak diýilip terjime edilýär. Bu söz mydama belli bir ygtyara tabin bolmaklygy aňladýar. Häzirki zaman dünýä jemgyýetde bu sözi aýal babatda ulanmaklyk, özüň gowakda ýaşaýan adamdyňy boyun almak ýa-da erkegiň agylyk etmesiniň tarapdarydyňy boyun almak bilen deňdir. Köp adamlar aýalyň tabin bolma ýagdaýy hakda diňe ilki durmuş jemgyýeti, ýagny erkekleriň ejiz jynsyň wekillerine gadaply daran döwri ýa-da ýa-da garanky asyrlara öwrülmek hakda gurrun edilenne gurrun edýärler. Tabin bolma sözüniň bizim gullarymyzda özüniň hakyky manysyna ulanýandygy gumanadyr. Ol atrisatil we öjükdirji ähäňe eýe boldy. Şeýle de bolsa, tabin bolmaklyk bu mukaddes kitap düşünjesidir we mesihilikdäki gowy işdir. Biz öz durmuşymyzda onsuz oňup bilmeýäris. Hoşgabar feministleri tabinligiň mesihidäki gowy işdigi bilen alalaşýarlar. Emma olar mesihi maşgalada gatnaşyklar iki taraplaryň tabinlik esasyna
kurulmaly diýip hasap edýärler. Olar Hudaý tarapyndan äre degişli edilen ygtyara garşy çykýarlar. Aýalyň äre tabin bolmalygy baradaky pikir olary diýsen çoň yaralaýar. Şol sebäpden hem olar Mesihi aýalyň öz ärini tabin bolmalygy we onuň özüne tabin bolmagy talap etmeligi baradaky mukaddes kitap görülgesini gazaply inkar edýärler. Emma mesele tabin bolma hukmuna terjime edilen grek sözüniň belli bir hereket edýän ygtyara tabin bolmagy gödöňüne tutýanlygynydyr. Petrus aýalyň öz ärini tabin bolmagy borçludygy hakda aýdanna hut şunu gödöňüne tutdy. Ol öz pikirini düşündirmek üçin dogry söz taýlady. Mukaddes üçbirlik hoşhabar teologiya seminariýasynyň ilahiyat boýunça professory we jyntlaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukdaý nazaryň tarapynda bolan öňde barjy alim Wayne Grudem grek dilindäki tawillygy aňladýan sözdüň hiç haçan iki taraplaryň tawillygy aňlatmanlygyny aýdýar. Grudem hatda ondan ýokarrak zady da görkezip A şahsiýeti her misalda B şahsiýeti tawin bolmagy buýurýan bolsalar, diýmek bu B şahsiýetde A şahsiýetde bolmadyk özbalyşly ygtyýaryň bardygyny aňladýandyr, diýär. Täze ähtdäki aşaky misallara üns beriň. İsa ene atasyna tawillikde boldy. Luka 2-nji bab 51-nji aýata teret. Raýatlar hereket edýän hekimete tawin bolmalydyrlar. Rimliler 13-nji bab 1-nji aýata teret. Jynlar Mesihiň şagirdlerine tawin boldylar. Luka 10-njy bab 17-nji aýata teret. Bütün ählim Mesihe tawin bolýar. 1-nji Korintoslar 15-nji bab 27-nji aýata teret. Ýygnak Mesihe tawin bolýar. Efesliler 5-nji bab 24-nji aýata teret. Göze görünmeýän gökdäki ygtyýarlar we güýçler Mesihe tawin edilendir. 1-nji Petrus 3-nji bab 22-nji aýata teret. İmanlylar Hudaýa tawin bolýarlar. Yakup 4-nji bab 7-nji aýata teret. İmanlylar özleriniň ruhy halipalaryna tawin bolýarlar. 1-nji Korintoslylar 16-njy bab 15-nji 16-njy aýatlary teret. Mesih ata Hudaýa tawin bolýar. 1-nji Korintoslylar 15-nji bab 28-nji aýata teret. Gullar hem hyzmatkarlar özleriniň hojaýyna tawin bolýarlar. Titus 2-nji bab 9-njy aýata teret. Aýallar ärlerine tawin bolýarlar. Efesliler 5-nji bab 22-nji 23-nji aýatlary teret. Haýyş edýärin, ýokarda getirilen mukaddes kitap parçalarynyň hiçetinde de iki taraplaryň tawillik hakda hiç zat diýilmeýänini üns beriň. Bu parçalaryň hiçetinde de hiç haçan ýygyna gaýtarma tawiligi bolmany. Hojaýlar özleriniň gullaryna tawin bolmaýarlar. Döwlet öz raýatlaryna tawin bolmaýar. Mesih öz periştelerine tawin bolmaýar. Ene ata öz çağlaryna tawin bolmaýarlar. Edil şonuň ýaly, ärler aýallaryna tawin bolmaly dälle, gaýtam aýallar ärleriniň baş bolup durýanyny ikrar etmelidirler. Mesihlik nikahyna är bilen aýalyň ýolbaşy we kömekçi rollaryny biri bilen çalyşyp bolýar diýip hasaplamak bolmaýar. Subordinasiýanyň dürli görnüşleriniň bardygyny ýatda saklaň. Subordinasiýa işte kiçik ulluk wezipetindäkilerin özlerinden ulu wezipedäkilere berk we gyşarnyksyz boyun synyş sistematy. Her bir takyk ýagdaýda ýolbaşçylary we tawillikdakylara dürli talaplar bildirilýär. Är bilen aýalyň gatnaşyklaryny ýolbaşçysynyň we işçiniň, ofiseriň we eskeriň, mugallimin we talibiň gatnaşyklary bilen deňemek bolmaz. Är bilen aýalyň arasyna gatnaşyklar söýgü esasyna gurulyp, olar ähli adam gatnaşyklarynyň iň çoňudur, hem pynhanydyr. Bu nikah ähdi bilen berkitilen ara gatnaşyklardyr. Bu iki uly adamyň bir bütewlik bolýan birleşmesidir. Bu birleşmede bir partner maşgalanyň döreden ýolbaşçylygyny
söýgü bilen öz üstüne alýar. Beýleki partner bolsa, şatlyk hem taýyrlyk bilen ýolbaşçylyk edýäni işden gollaýar. Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna laýyklykda aýalyň roly özüniň ýolbaşçylyk borjyny ýerine ýetirýän adamtyna kömek etmekde we ony gollamakda jemlenendir. Bu passiv däl-de işden roldur. Ol akyldarlygy, adamlar bilen gatnaşyklary ýoly goýup bilmäni, syzgyrlygy, söýgüni we güýji talap edýär. Süleýmanyň pähimlerindäki aýal şunuň ýaly işden kömekçiniň mukaddes kitap görelmesi bolup hyzmat edýär. Süleýmanyň pähimleri 31-nji bab 10-njy 31-nji aýatlary teret. Nikahdaky aragatnaşyklaryň erkek bilen aýalyň birliginiň hemde olaryň rollarynyň dürlüliginiň üstüne gurulýandygy sebäpli är bilen aýalyň arasynda iki taraplygyň bolşy ýaly özara baglyk hem bolmalydyr. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 3-nji 5-nji aýatlar. 11-nji bab 11-nji 12-nji aýatlary teret. Sagdyn mesihlik nikahyna er aýal biri bilen matlagatlaşýar we bile akyldarlyk görkezýärler. Şeýdip kararlaryň köpsini er bilen aýalyň arasyndaky iki taraplaryň ılalaşma esasyna gelinýär. Nikahdaky partnerler biri bilen bäsleşik etmeli däl, eýsem biri-birini doldurmalydyrlar. Esasy tawin bolma. Grekçe hipataso sözi, Grek dilindäki hipataso işligi tawin bolmak, boyun bolmak, kimdir biriniň ýolbaşçylygy asyna bolmak diýilip terjime edilýär. Wayne Grudem'in düşündürüşi ýaly, Grek dilindäki tawillygy aňladýan söz hiç haçan iki taraplaryň tawillygy aňlatmandyr. Soň ol şeýle diýär. A şahsiýeti her misalda B şahsiýeti tawin bolmagy buýurýan bolsalar, diýmek bu B şahsiýetde A şahsiýetde bolmadyk öz boluşly ygtyýaryň bardygyny aňladýandyr. Täze akt hiç haçan äri aýaly tawin bolmaga çagyrmady. Tawillik sözüniň özü iki taraplaryň tawin bolmany aňlatmaýar. B. Peskowly hem ümsüm ruhun solmaz gözelligi. Tawillik sözüne ýigrenç hem çydam etmezlik bilen garaýan häzirki zaman jemgyýetiniň garşysyna Petrus aýalyň ärine tawin bolmagynyň Hudaýyň nazaryna hakyky hem solmaz gözelligi eýedigini ýytaýar. Aýaldaky Hudaýy gowandyrýan gözellik onuň peskowly hem ümsüm ruhuny we öz ärine tawin bolmagyny jemlenendir. 1-nji Petrus 3-nji bab 4-nji 5-nji aýatlary teret. Bu gymmatly häsiýetler aýalyň ärinden ýa-da jemgyýetden gorkýanlygy sebäpli däl, eýsem Hudaýa iman edýänligi sebäpli peýda bolýar. 1-nji Petrus 3-nji bab 5-nji 6-njy aýatlary teret. Mesihi aýallary içki, ruhu gözellige çagyrmak bilen bir wagtyň özünde Petrus olara daşky, fiziki gözellige gyzykmazlygy maslahat berýär. Ol aýallaryň geyime, saça, şaýtepe we kosmetika uly üns berýänligini gözüňde tutýar. Ol bu hakda bedeňiňiz saç örmek, altyllar dakynmak ýa eswaplar geymek bilen daşky görnüş bolmasyn diýär. Petrus aýalyň özüne asla seretmeli däligini aýtmaýar. Ol Mesihi denana geyimler we bedegler hakda köp däl, eýsem içki gözellik, içki zatlar ýa-da ýüregiň gizlin insany bolma hakda köprek alad etmegiň gerekdigini aýdýar. Ç. Tawillygyň çäkleri. Mesihlik ýygnagynyň we täze akt taglimatynyň çäklerine baş bolma we tawillik görülgesi är bilen aýalyň gatnaşyklarynyň guruluşyny gelip çykyş 2-nji baby teret. Baş kömekçi. Şeýle hem aýalyň ärine bolan gatnaşygyny kesgitleýär. Mesihi är hiç ýyl ýagdaýda da aýalyny özüne güýç bilen tawin etmäge çalışmaly däldir. Gaýtam Mesihi aýal hemme zatda ärine meýletin kömek edýär we ýolbaşy hökmüne oňa tawin bolýar.
Sebäbi Hudaýyň maksadynyň şeýledigine ynanýar. Mundan başgada Mesihi aýalyň ärine tabyn bolmasy oýlanşyksyz körökör ýa-da gul ýaly bolmaly däldir. Munyň ýaly tabynlyk aýaly bedemeýär. Bu tabyn bolma hakdaky ýoýulan butparaz düşünje bolup, aýaly adam mertebesinden mahrum edýär. Nikahdaky mesihilik tabyn bolmasy aşagdaklary aňlatmaýar. Zenan pes gatlakdan bolandat. Zenan pasi bolmalydyr we özbaşdak pikirlenmäge ukypsy bolmaly. Är aýalynyň döredüjükli işini ýok edip, onuň syýlaklarynyň ösmegine päskel berip, ýa-da şahsiýet hökmüne ony basyp ýatyryp biler. Aýal ärniň talap edýän zatlarynyň hemmesini etmäge borçludur. Är bolsa aýalyna basyş edip biler. Aýal ärniň günäsine ýa-da jogapkärçiliksiz hereketine gözüni yummalydyr. Zenan psihik taýdan durnuksuz ýa-da zorluk ulanmagy ukyply erkek bilen ýaşamagy borçludur. Mukaddes kitap tabirligi durmuşyň ähli ulgamlaryna erkegiň aýalyň her bir mesihiniň nikahyna ýüze çykmaly bolan mukaddes kitabyň adalatlylyk, dogurçulluk, söýgü, ýagşylyk we duýgudaşlyk görelgeleriniň unutulmalydygyny aňlatmaýar. Petrus özüniň tabirlige çağırşyny 1 Petrus 2 bab 13 ayet 3 bab 7 ayet. Nikah gatnaşyklaryny hem dolu ulanyp boljak sözler bilen jemleýär. Mahlasy baryňyz pikirdeş, dertdeş, dogon söýür, rehimdar, kiçik öwüllü bolun. Yamanlyga yamanlyk, söwgünje söwgünç bilen gaýtargy bermäň. Tersine hayır doga edin. Çünkü siz bereketiň mirasçysy bolmak üçin muňa çağırlandyňyz. 1 Petrus 3 bab 8-9 ayetler. Bu erler üçin bolşaýaly, aýallar üçin hem ajaýyp maslahatdyr. Şeýle hem Hudaýyň erkege hemme taraplaýyn we çäksiz ygtyýar bermändigini de ýatda saklamak wajypdyr. Sebäbi munyň ýaly ygtyýar diňe İsa'da bar. Aýalyň öz äriniň ahlaksyz talaplaryna tabyn bolmaly dälligi, ýa-da onuň erwet pikirlerini goldamaly dälligi öz-özünden düşünüklidir. Resullaryň işleri 5 bab 1-10 aýatlary seret. Aýalda äriniň günälerini paş etmäge Hudaý tarapyndan berilen hukugy bardyr. Matta 18 bab 15 aýaty seret. Muny ol ärini akylyna aýlamak üçin etmelidir. Kolosiyalar 3 bab 16 aýaty seret. Eger ol ärine ünnü bermese, onu ärine Hudaýyň gowundan turýan kömekçi bolup bilmez. Gelip çykyş 2 bab 18 aýaty seret. Ýöne ol ärine söýüp hem pes gowulluluk bilen garşy durmalydyr we ündö bermelidir. Belli bir awadançylyksyz ýagdaýlarda mesihi aýal hatda ärinden aýrylybam ýa-da onuň aýratyn ýaşawan biler. Matta 19 bab 9 aýaty seret. Mysal üçin Petrus butparaz äri bolan mesihi aýalyň äriniň pikirlenişinden başgaça pikir etmäge haky bar. Hatda şeýle etmeli diýip hem çaklaýar. Oňa öz ärini Mesihe gelmäge ynandyrmaga çalışmak gerek. İsa Mesih biziň Rabbimizdir. Şonuň üçin aýal ilki bilen Rabbe wepalyk saklamalydyr. Soň bolsa ärine. Petrus Mesihi aýalyň ýagşylyk etmeligini, hatda duşmançylykly pikirli bolan ärinden gorkmaly däldigini aýdýar. 1 Petrus 3 bab 6 aýaty seret. İmansyz äri bolan imanly aýal äriniň butlaryna secde etmekden ýa-da onuň yalan taglimatlaryna inanmakdan mülakatlyk bilen boyun toglap biler. 2. Petrus öz sözlerini tasdiklamak üçin köne ähd tekstlerini salgılanýar. Petrusyň aýalyň tabyn bolma derejesi baradaky taglimatyny şol döwürde höküm süren Grek Rim däplerini egilişik etme hökmüne atlandyryp bolmaz. Resul şeýle hem Grek Rim etniki düzgünlerini ýa-da stoiklaryň filosofiýasyny öz taglimatynyň esasy etmedi. Stoik, stoisizm filosofiýasynyň tarapdarlary.
Hudaýyň sözüni düşündirende ol Mesihiň görelesine eýerýär. Nikadaky iň gowy aragatnaşyklar hakda gurrun edenme. Ol edil İsa'nyň edişi ýaly. Gelip çykyş kitabynaky yaradylış taryhyna talgylanýar. Matta 19-njy bab 4-nji 8-nji aýatlara seret. Petrus özüniň aýallaryň tabyn bolmasy hakdaky taglimatyny tasdiklamak üçin gelip çykyş kitabynyň berýän gurrunyna talgylanýar. Petrus Mesihi aýallary köne ähtäki Hudaýa umyt baglan we ärlerine tabyn bolan pek ahlakly aýallar ýaly hereket etmäge çagyrýar. Şol aýallar gatnaşyklaryň ülüňlerini galdyrdy. Mesihi aýallar hem özleriniň maşgala durmuşyna şol ülüňlere eýermelidirler. Petrus Ibrahimyň aýaly Sarany mysal getirýär. Sebäbi ol ony ärine tabyn bolýan pek ahlakly aýalyň nusgaty gazaplaýar. Ol ärni hormatlaýanyň we sylaýanyň alamaty hökmünde Ibrahima hojoýyn diýmek bilen tabyn bolýar. Petrusyň Saranyň tabyn bolma ýagdaýyny günäniň netijesinde aýalyň üstüne yüklenilen lagnatyň bir bölegi diýip hasap etmeýändigini bellemek zerurdur. Gelip çykyş 3-nji bab 16-njy aýata seret. Tersine ol Saranyň meýletin tabyn bolmasyny aýallar ýerine ýetirdi. Onu olar Hudaýyň göwnünden turarlar diýip hasap edýär. Sara özüniň nikahdaky roluny Hudaýyň maksadyna laýyk takyklykda ýerine ýetirdi. 3-nji Petrus imanly ärlere özleriniň aýallaryny syýlamagy we olara düşünme bilen seretmegi buýurýar. Petrus özüniň birinji hatyna ärlere de ýüzlenýär. 1 Petrus 3-nji bab 7-nji aýata seret. Äriň maşgalanyň başy bolup durýanlygyna we ygtyýary eýedigine garamazdan ol öz ygtyýaryny söýüp hem Mesihlerçe ulanmalydyr. A. Düşünýän är bolun. İlkinji nowatda Petrus äriň aýalyna pähimli daramallygyny aýdýar. Pähimlilik oýlanşyklygy, sagdyn pikirliligi, düşünmäni aňladýar. Erkegiň aýal bilen öz gatnaşyklaryny nähil gurmalyk hakda oýlananna, munyň nähil edilýändigini erkegiň bilmeliligini Mukaddes kitaby öwrenjileriň biri aýdýar. Mesihi är öz aýalyny mümkin bollugça tanamagy we oňa düşünmäge dirjaşmalydyr. Ol doýur hem pähimli är bolar ýaly, syzgyr bolmalydyr. Özüni erketmegi hem-de özüni saklamagy öwrenmelidir. Aýalyny söýmelidir. Sabırlılık, rehimdarlyk we paýhaslyk görkezmelidir. Aýal bilen erkegiň nikahdaky bilelikdäki durmuşy jinsy, emosional, maliýe we ruhy ulgamlardaky partnerligi aňladýar. Hakyky ýakyn hem ýyly gatnaşyklar gurmak üçin az tagalla etmeli bolmaýar. Pähimli bolmaly bolýar. Yaradanyň maksadyny aýratynam Hudaýyň äriň baş bolma we aýalyň tabyn bolma derejesi hakdaky taglimatyny düşünmek gerek. Emma käbir erkekler aýala nähili daramallygyny bilmeýär. Olar özleriniň aýallarynyň duýgularyna we talaplaryna ünsüz bolýarlar. Şol sebäpden hem olaryň lapykeşligine we agyrtyna düşünmeýärler. Olar özleri babatda ýalňyşýarlar. Olar diňe özleriniň işdäki awraýy we öz islegleriniň kanagatlandyrylmasy hakda pikir edýärler. Şeýle etmek bilen olar eşidilmedik egoizmi we ýüreksizligi görkezýärler. Şunuň ýaly erkekler aýallara diňe görgi görkezmäge ukyplydyrlar. Olar Hudaýyň sözüniň äriň öz aýaly babatda nähil borçlarynyň bardygy hakda näme diýýänini bilmek üçin pähimli maslahat gözlemelidirler we Hudaýyň sözüni öwrenmelidirler. Muny öwrenmegi 1 Petrus 3-nji babdan başlap bolar. B. Öz aýalyňy syýlan. Mesihi är öz aýalyny aýratyn syýlamalydyr. Petrus ärlere aýalyna hormat goýmagyň gerekdigini aýdýar. Emma gynansak da köp ärler aýallaryna şeýle bir daraýarlar bolyn. Olar özlerini hormata münasip däl ýaly duýýarlar. Şonuň ýaly ärler aýallaryny kemsidýärler.
üstlerinden gülýärler. Olary tanqidlaýarlar da özleri dogry hereket edýändirini öýdýärler. Käbirleri aýallaryny edil olar çaga ýaly, gödöwçülük astyna taklaýarlar. Başga birleri bolsa asla olara hiç gili üns bermeýärler. İmanly erler aýallaryna munyň ýaly etmeli däldirler. Sebäbi diňe butparadlar özlerini şeýle alyp barýarlar. Mesihi er aýalyny höwes bilen tyýlaýar. Ol aýalynyň aýratyn hormata münasipdigini bilýär. Şonuň üçin ol aýaly hakda mudama gowdatlar aýdýar. Oňa mudama mulakatly we syýlaşykly daraýar. Ol aýalyna özüniň söýgüsi we ysnyşygy hakda aýdýar. Aýalynyň özü üçin ullakan ak pata bolup durýanyny aýdýar. Ol aýalynyň maslahatyny gymmat saýar we onuň belliklerine kulak asýar. Ol aýalynyň öz durmuşynyň aýrylmaz bölegidigini, Rebbin beren aýratyn sowgadydygyny we onuň bahatynyň merjenden gymmatdygyny ýatda saklaýar. Süleýmanyň Pehimleri 1-nji bab 10-njy aýat. Petrus aýalyny näme sebäpden tyýlamalydygyny we oňa düşünmeligini aýdýar. 1. Ejizek kap. İlki Petrus äre onuň aýalynyň ejizek kap bolup durýanyny aýdýar. Zenana munyň ýaly keskitleme bermek bilen Petrus onuň mertebesini jinnekke aljagan pezeltmeýär. Ärem gapdyr. Resul gap diýmek bilen islenlik adamy gödeňine tutýar. Petrus aýal hakda hemme zatdan öňürti zenan ejizantyň wekili hukmyna gurrun edýär. Şeýle etmek bilen ol äre onuň aýalynyň ilkinji nowatda zenanlygyny ýatladýar. Hudaý aýala öz boluşly, diňe oňa mahsus bolan häsiýetleri berdi. Eger är aýaly bilen ılalaşyp we ony bolmaly ýaly silap ýaşajak bolsa, onu özü bilen aýalynyň arasyndaky tapawudy düşünmelidir. Ejizligi hem gowşoklugy sebäpli aýalyňa seresap hem syýlaşykly garamak gerek. Ol fiziki, jinsy we emotsional meselede has ejiz bolýar we adalatsylyk hem äsgermezçilige has agyrlyk garaýar. Bütün häzirki zaman dünýäde bu meseleniň gitdigiçe ýitileşýänligi sebäpli köp ýurtlarda aýallary öýdäki zorlukdan goramak boýunça merkezler hereket edýär. Zenandan tapawutlykda erkek fiziki taýdan güýçlirak, gaharjanrak, emotsional taýdan gowşoklugy az bolýar. Şonuň üçin Mesihi är öz aýalynyň has ejizligini we göwnüne alaganlygyny hemde bu ýagdaýy hasaba almagy ýatdan çykarmaly däldir. Şeýle de bolsa Petrus bu zatlaryň hemmesini bellemek bilen zenanyň üýtgeşik güýjüniň hem ukybynyň bardygyna garşy çykmaýar. Süleýmanyň Pehimleri 31-nji bab 10-njy 31-nji aýatlary teret. Erkekleri aýallaryna has gowy düşünmäge we olary gowy syýlamaga galkandyrmak üçin Petrus zenan tebigatynyň aýratyrlyklaryny erkeklere ýatladýar. 2. Ruhy durmuşdaky deňlik. Petrus ärlere aýallarynyň merhemetli ýaşaýyşyň mirasdarlary bolup durýandyklaryny ýatladýar. Ýerdäki nikah gatnaşyklaryna aýal ejizjek gapdyr. Ýöne ruhy manyda olar erkekden azyjyk hem ejiz däldirler. Zenan adamsy bilen bilelikde gutuluşyň hem ebedi ýaşaýyşyň mirasdarlarydyrlar. 1. Petrus 1-nji bab 3-nji 9-njy aýatlary seret. Şeýlelikde ol onuň bilen imanyny deňdir. Mesihi aýallaryň hemmesi edil ärleri ýaly paçalyk mukaddesligine, mukaddes halka, Hudaýa degişlidiler. 1. Petrus 2-nji bab 9-njy aýaty seret. 3. Hudaýyň jezasy. Eger aýallaryna hormat bilen garamasalar, onna olaryň doga dilegleriniň gökde eşidilmejekdigini Petrus ärlere duýdurýar. Ärlere dogalaryna päsgelçiligiň bolmadygyny seretmek gerek. Hudaý erwetlik edýärlerden ýüzüni öwrýändir. Onuň hudaýlyk jezasy hem şunna jemlenendir. 1. Petrus 3-nji bab 10-njy aýata seret. Hudaý erkekden aýalyna syýlaşykly gatnaşygy talap edýär.
Mesihi ayalyna ätkermezçilik bilen ýa-da gödöklük bilen teredip bilmez. Oňa ünsüz bolup bilmez. Sebäbi şeýle etse, ol ruhy adam hasaplanyp bilmez. Hudaý bütün ýygnagyň öňüne joşgully sözleri aýdyp, öýüne aýalyna zalymlyk hem ýüreksizlik bilen darayan munuň ýaly 200 adamyň dogalaryna jogap bermeýär. Şeýlelikde Mesihi aýal ärine tabin bolmalydyr. Mesihi är bolsa, öz aýalyna örän ünsü we duýduruçy bolmaly, oňa aýratyn hormat goýmalydyr. Resul Petrusyň üstü bilen berilen Rabbimiziň taglimaty şeýledir. B. Efeslilere hat 5-nji bab 21-nji 33-nji aýatlar. Tabin bolmak, söýgü bilen baş bolmak we bir ten bolýan iki adamyň birleşmesi. Paulus onky resuluň biri bolmadyk bolsa-da, ol resuldur. Paulus entek ejetiniň gowrasyna ka, Hudaý ony but paradlara hoş habary yglan etmäge taýlady. Galatyalılar 1-nji bab 15-nji 16-njy aýatlara seret. Şama barýan ýolda Paulusa ölümden dirilen we şöhratlandyrylan Mesih duşar da ony resulluk kullugyna çagyrýar. Paulus hem edil onklar ýaly İsa Mesihiň resmi ilçisidir. Ol buyruk we tabşyryk berip, kulak asmany hem tabirligi talap edip bilýärdi. Şonuň üçin Paulusyň Mesihi erkekleri we Mesihi denallara beren buyruklary aslynda Mesihiň özüniň buyruklarydy. Denallaryň ýygnakdaky rolu hakda gurrun edenler. Paulus özüni peýgamber ýa ruhda kämil saýan adam size ýazýarlarymyň Rabbiň buyrugyny aňlatyn diýär. 1-nji Korintoslar 14-nji bab 37-nji aýat. Erkekleriň we aýallaryň aragatnaşyklary. Bir mukaddes kitapdaky Mesihleriň baş bolmasy we soňkularyň tabirligi hakda gurrun edenler Paulus hem Petrus ýaly erkegiň agalyk etmesini ýa-da aýaly ýigrenmäni görkezmeýär. Bu resullaryň ikisem erkekleri hem aýallara Hudaýyň maksadyny açyp görkezden Mesih tarapyndan bellenlen ilçilerdir. Olaryň denanlary ýigrenenliklerini aýtmaklyk diýmek bu meselede Mesihiň özüni aýplamakdyr. Käbirleriň aýdyşlary ýaly Paulus garry denan ýigrenji, üstesine de aýallardan gorkan adam däldi. Paulusy çäkli hem gaharly adam hökmünde suratlandyrmaga çalışýan adamlar taryhy faktlary bilgeçleýin ýoýarlar. Täze akt tekstleri Paulusy adatdan daşary pehimli, giň bilime hem baý durmuş tejribesine eýe bolan biri edip görkezýär. Ýöne ol biziň öňümizde şeýle hem duýgudaş hem özüni pida etmäge ukyply, pes gowully hem sızgyr, iň esasat hem söýýän adam bolup durýar. Paulus Mesihiň görelesine eýirip, aýallara söýgü bilen garady. Ine, näme üçin Paulus özleriniň imannaky dogalaryny meniň Mesihden görelli alşym ýaly, siz hem menden görelde alyň. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 1-nji aýat. Diýip anam bilen aýdyp bilen eken. Öz ärlerine tabin bolma buyrugyny aýallara galdyran Paulus adamzat taryhyndaky iň beýik söýgü hakdaky sözleri hem ýazdy. Insanlaryň we perişteleriň dillerine gürläpdi. Söýgüň bolmasa, güňlüç seslenýän mistirin ýa-da jyňyrdaýan kimwaldyryn. Eger peýgamberlik peşkeşim bolupdy, ähli sırlary we ilmlary bilipdi, daglary süýşürjek güýçli imanym bolupdy. Söýgüň bolmasa, men hiçdirim. 1-nji Korintoslar 13-nji bab 1-nji 2-nji aýatlar. Mundan başga-da aýaly ýigrenýän adam hiç gaçan äre öz aýalyny pida edijilikli söýgü bilen söýmeligini ýa-da Paulusyň Efeslere hatyň 5-nji babyna Paulusyň çagyrşy ýaly onuň uğruna ölmäge taýýar bolmalygyny buyurmazdy. Şeýle hem 1-nji Korintoslar 7-nji bab 4-nji 5-nji aýatlara seret. Inni gelin Paulusyň hatlaryna nikah hakda gurrun edýän ýerleri bolan 5 parça seredeliň.
Efesliler 5-nji bab 21-nji 33-nji ayetler. Kolosiyalılar 3-nji bab 18-nji 19-nji ayetler. 1-nji Korintoslular 7-nji bab. Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji ayetler. 1-nji Timoteos 3-nji bab 4-nji 5-nji ayetler. Efeslilerin 5-nji babyndan başlaýar. Sebäbi ol jyntlaryň aragatnaşyklary meselesine degişli. Beýleki parçalaryň içinde tapawutlanýar. Efesliler hatyň 5-nji babyny öwrenmeklik islenlik nikadan öňkü mesihilik maslahatynyň we toy dawarasynyň aýrylmaz bölegi bolmalydyr. Bu wajyp parça mesihilik nikasynyň esas taraplaryny kesgitleýär. Mesihilik taglimatlaryna laýyklykda nikah bu erkek bilen aýalyň iki adamy bir tene diýen birleşmesidir. We aýalyň adamsyna meýletin tabyn bolýan. Äriň bolsa ýolbaşçylyk hem aýalynyň aladasyny söýgü bilen öz üstüne alýan birleşmesidir. Mesih bilen ýygnagyň aragatnaşyklary, ýagny Mesihiň söýýän baş ýygnagyň hemme zatda oňa tabyn bolýan aragatnaşyklary nikah birleşmesiniň kämil nusgasy bolup durýar. Şonuň üçin nikahny Hudaý partnerlaryň hersine anyk rol berilen birleşmesi hökmünde adlandyrýar. Nikahdaky partnerlaryň rollaryna tapawuda garşy çykmak, diýmek Hudaýyň nikahny oýlap tapşyna garşy çykmakdyr. Efeslilere hatyň 5-nji babyndan başga ýerde de bu pikiriň düşnükli hem aýdyň beýan edilýän parçalary eken. Mundan başga da Efeslilere hatyň 5-nji babyna laýyklykda baş bolma tabirlik gatnaşyklaryň ezatyny är bilen aýalyň arasyna söýgü ýatmalydyr. Söýgüsiz bu taglimat derrew erkegiň agalyk etmesini döredir. Bu parçada beýan edilen taglimat hakda düşnükli hem aýdyň düşünjäň bolmagy ine näme üçin hemme tarapdan wajyp eken. Bu mukaddes kitap parçasyny öwrenmegi we düşündirmegi biz tekstiň özüni ünsli okumaktan başlaýarys. 5-nji bab 21-nji ayet. Mesihe bolan uly hormatyňyz bilen birege tabyn bolun. 5-nji bab 22-nji ayet. Ey aýallar, Rebbe tabyn bolýan ýaly, äriňize tabyn bolun. 5-nji bab 23-nji ayet. Çünki Mesihiň bedeniň halaskary bolup, imanlar ýygnagynyň başy bolşy ýaly, erkek hem aýalyň başydyr. 5-nji bab 24-nji ayet. İmanlar ýygnagynyň Mesihe tabyn bolşy ýaly, aýallar da her iki zatda öz ärine tabyn bolsun. 5-nji bab 25-nji ayet. Ey ärler, Mesihiň imanlar ýygnagyny söýüşi ýaly, siz hem aýalyňyzy söýüň. 5-nji bab 26-njy ayet. Mesih imanlar ýygnagyny suw bilen ýuwup, Hudaýyň sözü bilen tämizläp, mukaddes etmek üçin. 5-nji bab 27-nji ayet. Ony özüne tegmilsiz, ýygyrtsyz ýa-da şoňa meňdeş zatlarsyz şöhratda hödürlemek üçin, ýygnagyň mukaddes hem müýnsiz bolmak üçin onuň ornuny özüni pida etdi. 1. Paulus aýallara, ärlerine tabyn bolmagy buyurýar. Paulus Mesihi aýallara öz ärlerine tabyn bolmagy anyk hem bir manyly buyurýar. Ey aýallar, Rebbe tabyn bolun ýaly, äriňize tabyn bolun. Efesliler 5-nji bab 22-nji ayet. Tabyn bolmak diýilip terjime edilen hipataso sözi bu 1-nji Petrusda 3-nji bab 1-nji ayet. Ulanyň şol bir işlikdir. Ol başga adama tabyn bolýanyň roluny öz üstüne almagy aňladýar. Efeslilere hatyň 5-nji babynaky, Kolosiyalylara hatyň 3-nji babynaky aýalyň tabyn bolma roluny düşündiriş berende. Mukaddes kitaby öwrenji we Knox ruhy seminariýatyna täze akt boýunça leksiýa okayan professor George Knight 3-nji şeýle belleýär. Aýala gönüktirilen bu ärine tabyn bolma çagyryş hemme taraplaryň täze akt taglimaty bolup durýar. Är aýal gatnaşyklaryna seredýän her bir parçada aýala berilýän
ärine tawin bolma buyrugy bar ýerine şol bir işlik kullanylýar. Hipatasso. Siret. Efesliler 5-nji bab 22-nji ayet. Kolosiyalılar 3-nji bab 18-nji ayet. 1-nji Petrus 3-nji bab 1-nji ayet. Titus 2-nji bab 4-nji ayet we şoňa meňdeşler. Käbir düşündürjiler Efesliler hatyň 5-nji babynyň är bilen aýalyň iki taraplaryň tabilygyny öwredýär diýip pikir edýärler. Olar Efeslileriň 5-nji babynyň 21-nji aýatyny aýdýarlar. Mesihe bolan uly hormatyňyz bilen birege tabyn bolun. Hipatasso. We är hem edil aýalyň tabyn bolşy ýaly tabyn bolmaly diýen netije gelýärler. Emma bu aýadyň munyň ýaly düşündirilişi ýalňyşdyr. Bu aýady Resuluň 21-nji 22-nji aýatlarda beýan edýän aýadyň taglimatyny ret etme hukmuna ulanmak bolmaýar. 21-nji aýat bilen inniki iki aýadyň arasynda hiç ýyly garşydaşlyk ýokdur. Birege tabyn bolmak diýilip, şol parçanyň aşaky aýatlaryna getirilen aýratyn gatnaşyklara düşünülýär. Ýogsa da şol aýratyn gatnaşyklar aýallaryň öz ärlerine tabyn bolmagyny hem öz içine alýar. Elbetde, käbir manyda är pek ahlakly hem akylly ýolbaşy hökmüne aýalynyň maslahatlaryna, onuň belliklerine ýa-da haýyşlaryna kulak asmaly. Hakykatdan söýýän adam başga biriniň bekbidi üçin tabyn bolmagy, hatda özüni pida etmäge hem taýýar bolýar. 1-nji Korintoslylar 7-nji bab 3-nji 5-nji aýatlary terip. Ýöne Mesihiň pida edijilikli söýgüsi nikah gatnaşyklaryna bar bolan, baş bolma, tabyn bolma ýörelgelerini ýatyrmaýar. Är mydama ygtyara, aýalda ýok bolan ygtyara bolan maşgaly başlygyna galýar. Pek ahlakly aýal hem şol ygtyara meýletin tabyn bolýar. Efeslilere hat 5-nji bab 21-nji aýat we iki taraplaryň tabyn bolma ýörelgesi. Birinciden 1-nji Petrusda 3-nji bab 1-nji aýat. Eýýäm bellenilip geçilşi ýaly tabyn bolma işligi mydama bir adamyň başga bir adamyň ygtyýaryna tabyn bolmasyny görkezýär. Ýöne iki adamyň iki taraplaryň tabyn bolmasyny asla görkezmeýär. İkinciden birege tabyn bolup diýip terjime edilen grek cümlesiniň ýa-ha bir adamyň haýsyzdyr bir adama tabyn bolmasyny ýa-da bir näçe adamyň başga adamlara tabyn bolmasyny aňladyp biler. Şeýle bolan ýagdaýynda tutuş konteksti we tabyn bolma işliginiň manysyny hasaba alyp bir näçe adamyň başga adamlara tabyn bolmasy, ýagny aýalyň äre tabyn bolmasy hakda gurrun gidýär diýip hasap edip bolar. 5-nji babyň 22-nji, 6-njy babyň 9-njy aýatlarynaky parçada Pawlus içinde baş bolma, tabyn bolma gatnaşyklary bar bolan adamlary, toporlary 3 topora bölýär. Şeýlelikde aýallar ärlerine tabyn bolýarlar. Efesliler 5-nji bab 22-nji aýatda teret. Çağalar ene atatyna Efesliler 6-njy bab 1-nji aýatda teret. We kullar hojaýyllaryna Efesliler 6-njy bab 5-nji aýatda teret. Şeýlelikde 21-nji aýada kontekstden bölüp aýryp teretmek bolmaýar. Sebäbi ol düşündürüşi inniki aýatlarda alýar. 5-nji bab 22-nji aýatdan 6-njy babyň 9-njy aýatyna çelli. Şoňa görä de ene atanyň çağalaryna, hojaýyllaryň gullaryna tabyn bolşuny gödöne getirmek mümkin bolmaýşy ýaly. Bu parçadan hem nikahdaky partnerlaryň deň we iki taraplaryň tabynlygy pikirini çykarmak mümkin däl. Üçüncüden biziň eramyzyň 1-nji asyryna jemgyýetdäki agalyk edici derejäni erkegiň eýlendigini ýatdan çykarmak bolmaýar. Şonuň üçin Pawlusyň är aýalyň iki taraplaryň tabynlygy hakdaky taglimaty aýgytly inkar edilerdi. Aslynda Resul düýgünden başga zady gödöňüne tutýar.
Aýdyň hem düşünükli mukaddes kitap keşplerini ulanmak bilen ol, ýygnagyň Mesihe tabyn bolşy ýaly, aýalyň ärine tabyn bolmalygyny, Mesihiň öz ýygnagynyň başy bolşy ýaly, derejede äriň öz aýalynyň başy bolup durýanlygyny anyk aýdýar. Eger Paulus deň hukukly är aýala biri-birine tabyn bolmanyň wajypdygyny aýdan bolsa, onda munyň ýaly deňeşdirmeler yerliksiz hem bolgusyz bolardy. Eger Paulus jinslaryň deň hukuklugynyň tarapdary bolanmalsa, onda ol 1-nji asyryň erkeklerine özleriniň aýallaryna tabyn bolma zerurlygyny has aýdyn hem ynandyrjy edip düşündirmeli bolardy. Ýöne biziň terediýän parçamyzda onuň ýaly taglimat ýok. Efesliler 5-nji bab 23-nji 33-nji aýatlara teret. A. Rebbe tabyn bolýan ýaly tabyn bolun. Mesihi aýal ärine edil Rebbe tabyn bolýan ýaly tabyn bolmalydyr. George Knight muny şeýle düşündirýär. Rebbe tabyn bolýan ýaly diýen deňeşdirme, Mesihiniň Reb İsa takwalyk bilen tabyn bolýanyny häsiýetlendirýän zady görkezmeli. Bu buýrugyň manysyna dolu derejede düşünmek üçin diňe şu kesgitleme ýeterlikdir. Bu gysgajuk jümle aýalyň ärine tabyn bolmasynyň, onuň İsa Mesihe tabyn bolmasyna şaýatlyk edýänligini ýene bir gezek tasdiklaýar. Şeýlelikde İsa aýalyň tabynlyk derejesini yglan edýär-de oňa özüne tabyn bolşy ýaly, ärine tabyn bolmagy buýurýar. B. Tabyn bolma zerurlygynyň bir ilahy esasy. Biziň gurrungyny diýen temamyda düşünmekde Efeslileriň 5-nji baby ören wajyp rol oýnaýar. Paulus aýallara ärine tabyn bolma buýrugy berenden soň Efesliler 5-nji bab 22-nji aýaty teret. Öz talabynyň esasyny teklip edýär. Sebäbi Mesihiň ýygnagyň başy bolşy ýaly, är aýalyň başydyr. Efesliler 5-nji bab 23-nji aýat. Paulusyň pikirinäki inniki 2 pursata üns beriň. 1. Är aýalyň başydyr. Mukaddes ýazgyda äriň aýalyň başy bolmalygy aýdylmaýardy. Onuň aýalyň başy bolup durýanlygy aýdylýar. Şunun bilen baglanşyklykda Noýeryň ajaýyp düşündirişini getirmek bolar. İsa Mesihiň hükümdarlygyny ikrar etmezden onu ikrar etmek mümkin däl. Edil şonuň ýaly hem äriň baş bolmasyny ikrar etmezden onuň erkeklik jyntyny ikrar edip bolmaz. Erkek aýalynyň başy bolma borjuny öz üstüne almaktan ýüz öwrende. Ol şeýle etmek bilen özüne Hudaý tarapyndan berilenen zada garşy ayagy alýandyr we özüniň erkeklik tebigatyna garşydaşlykda ýaşaýandyr. Hudaý Mesihi ýygnaga baş edip goýuşy ýaly, erkek hem aýalyna baş edip goýdy. 2. Äriň ýolbaşçylygy. Mesihiň ýolbaşçylygyna esaslanyn. Äriň baş bolma ýagdaýyny 1-nji asyrdaky Rim medeniýetiniň täsiri hökmüne düşündirmek bolmaýar. Äriň baş bolmasy Mesihiň başlygyny we onuň ýygnaga bolan gatnaşygyny esaslanandyr. Mesihlik nikahyna äriň baş bolmasy medeni däpler bilen şertlenmän, eýsem Hudaý tarapyndan oýlanyp tapylan zatlygy baradaky fakt has ynandyrjy delil bolup durýar. Mesihiň ýygnagyň başy bolşy ýaly, är hem aýalyň başydyr. Mesih bilen halas edilen halkyň ýygnagyň arasyna gatnaşyklar är aýalyk gatnaşyklaryna kämil nusga bolup gulluk etmelidir. Baş sözi bu jinslaryň gatnaşyklary hakdaky jedellerde köp ulanylýan esas sözleriň ýene biridir. Bu soragy seljermek üçin bu jümläniň manysyny dogry düşünmek zerurdur. Grek tilindäki kefale sözi baş diýip terjime edilýär. Bu grek diline umumy ulanylýan kelläni adamyň bedeniniň bir bölegi manysyny aňladýar. Ýöne bu söz şeýle hem ýolbaşy ýa-da ygtyara eýe bolan göçme metaforik manyda hem ulanylýar. Kelläniň adam bedeniniň ýokarky bölegine ýerleşýäni we bedeni dolandyrýany üçin kelle
baş sözi tebiği usul bilen yol başyny ýa-da ygtyara eýe bolan birini aňladýan metafora boldy. Biz bu sözi döwletiň ýa-da pudogyň başy ýa-da haýsydyr bir edaranyň başy hakda gurrun edenmizde göçme metaforik manysyna ulanýarys. Mesih hakda aýdylanyna onuň hemmedada baş edilenligi, bardady onuň aýaklary astyna tabin edip, onu hemmedatlardan ýokary goýup, ýygnagyň başy edilenligi aýdylýar. Efesliler 1-nji bab 22-nji aýat. Şeýlelikde Paulus Efeslilere hatyň 5-nji babyna äriň aýalyň başydygy hakda aýdanyna, ol äriň ýolbaşydygyny we ygtyar berilen biridigini gödäňine tutýar. Är ýolbaşy bolan üçin maşgalanyň durmuşyna ýolbaşylyk edýär we onuň awadançylygy hem maddi üpçünçülük üçin doluy jogapkärçilik çekýär. Aýal äre tabin bolmaly. Sebäbi är maşgalanyň Hudaý tarapyndan goýulan başydyr. Feministler munyň ýaly netijeler bilen ılalaşmaýarlar. Olar başyň ygtyar berilen adamy aňladýanlygy bilen ılalaşmakdan ýüze urýarlar. Olaryň pikirçe, Efeslilere hattaky 5-nji bab 23-nji aýat. Baş sözi gelip çykmany ýa-da ýaşaýyşyň çeşmesini aňladýardy. Ygtyarlyga onuň hiç ýyly dahyly ýok diýip hadaplaýarlar. Olar äriň aýala söýgü berýändigi, gulluk edýänligi we oňa kömek edýänligi manysyna aýal üçin ýaşaýyş çeşmesi bolup durýanlygyny aýdýarlar. Şunuň ýaly ýagdaýda Rebecca Groothuysen aýdyşy ýaly aýal ýaşaýyş çeşmesine tabin bolmaly. Wayne Grudem kefalet sözüniň dogry terjime edilmeginiň aňrýany bilen wajyplygyny düşünenligi üçin men gadymy grek dilindäki durly tekstlerdäki baş kefale sözüniň ulanylýan 2300-den gowrak ýerini öwrendim. Şol tekstlerde kefale sözi häkimet başynda duran köp adamlar babatda ulanylýar. Emma ygtyara eýe bolmadyklary häsiýetlendirmek üçin hiç haçanam ulanylmandyr diýýär. Netijede ol grek diline gurulayan adamlaryň arasynda toporyň başy bolmaklyk madama şol adamlaryň üstünden ygtyarın bolmagyny aňladypdyr diýen netije gelýär. Ondan soň Grudem baş sözüniň çeşmäni ýa-da gelip çykyşy aňladýanlygyny we ygtyarlygyň bardygyny aňlatmaýanlygyny aýdýarlara şeýle teklip bilen ýödlenýär. Siz baş diýen grek sözüniň çeşmäni aňladýanlygyny, emma ygtyarlygy aňlatmaýanlygyny aýdýarsyňyz. Haýyş edýärin. Gadymy grek dilindäki tekstlerdäki bu kefale sözüň bir adam babatda ulanylýan we siziň diýýän zadyňyzy has takygy, ygtyar bolmadyk çeşmäni aňladýan ýerinden ýekeje parçany maňa görkezdiň. Mundan soň Grudem şeýle netije gelýär. Her gedek bir adam hakda onuň başga bir adamyň ýa-da toporyň başy bolup durýanlygyny aýdalaryna, bu mydama baş diýilýän adamyň ygtyara eýe bolýanlygyny aňladýar. Mysal üçin, goşunnaky general, Rim imperatory, Mesih, Israil taýpalarynyň başlary, Dawud halkyň serdary hökmüne we şoňa meňdeşler. Biz A şahsiýetiň, B şahsiýetiň ýa-da şahsiýetler toporynyň başy diýilibem. B şahsiýete ýa-da şahsiýetlere ygtyary bolmadyk grek dilindäki ýekeje teksti hem tapmaýarys. Mundan başga da Efeslilere hatyň är bilen aýalyň arasyndaky, ene ata bilen çağalaryň arasyndaky, hyzmatkarlar bilen hojaýlaryň arasyndaky tabirligi we baş bolma degişli bolan tekstiniň ýeke özi baş sözüniň many hakdaky meseleni çözmäge ukyplydyr. 5-nji bab 21-nji aýat, 6-njy bab 9-njy aýat. Şol babyň 22-nji aýatyny aýala aýalyň başy diýip atlandyrylan äre tabin bolmak buýrulýar. Bu diňe äriň ygtyar berilen şahsiýetdigini, başdygyny aňladyp biler. Ýogsam tabin bolma talaby düýbünden manysydyr. Bir öwrenjiniň dogry belleýişi ýaly
Diňe tekstiň manysyny üýtgetmek bilen bir parçada Efesliler 5-nji bab 22-nji 33-nji ayetler baş bolma we tawin bolma hakdaky pikiriň ýokdugyny aýdyp bolar. Esasy baş sözi Grekçe kefale. Baş Grekçe kefale sözi ýolbaşy ýa-da ygtyýar berilen adam hakda gurrun edilenle göçme manyda ulanylýar. Äriň aýalyň başydygy aýdylanyna bu är aýalyň ikisinden onuň liderdigi, ygtyýara eýe bolan şahsiýetdigi aýdylýar. Baş sözi çeşmäni ýa-da gelip çykmany aňlatmaýar. Çe aýalyň tawilligi ýygnagyň tawilligine esaslanýar. 1-nji asyrdaky Rim imperiýasynyň medeni däpleri däl, Mesih bilen onuň ýygnagynyň araga taşyklary aýalyň tawilligi üçin esasdyr diýip hasap etmek bolar. Paulus ýygnagyň Mesihe tawin bolşy ýaly, aýalyň hem ärine tawin bolmalygyny aýdýar. Efesliler 5-nji bab 24-nji aýata seret. Mesihlik nikahyna aýal Mesihiň ýolbaşçylygyna meýletin hem höwes bilen tawin bolýan ýygnagy alamatlandyrýar. Är bolsa öz ýygnagyna pida edijilik hem söýgü bilen ýolbaşçylyk edýän Mesihi alamatlandyrýar. Ikinji, Paulus ärleri öz aýallaryny Mesihiň ýygnagy söýüşi ýaly söýmäge çagyrýar. Şu purtada çelli, biz Paulusyň esasan hem aýallary gönükdirilen çagyrşyna üns berdik. Inni bolsa gelin, Paulusyň ärleri ýyllanmasine seredeliň. Paulus olary özleriniň aýallaryny söýmäge çagyrýar. Efesliler 5-nji bab 25-nji 30-njy aýatlary seret. Efeslilere hatyň şu babyna çuň hem täsin hakykatlar habar berilýär. Ýöne has revolýusiýon konsepsiýalaryň biri Mesihi ärleriň aýallaryny Mesihiň ýygnagy ýaly söýmeldiklerini jemlenendir. David Martin Lloyd Jones bu adaty bolmadyk buýrugy ören şowlu düşündirýär. Resulüň ýazan bu tasdiklamady şu wagtda çelli kağıt ýüzüne ýazylan sözleriň iň hayran galdyrjylarynyň biridir. Butparadlaryň nikah bolan garaýşy aýratynam şol döwürlerdäki diňe bir butparadlaryň arasyna däl, eýsem köne äkde okaýşymyz ýaly saýlanan halkyň arasyna hem ärleriň aýallaryna bolan adaty gatnaşyklary bilen tanyş bolanymyzda bu buýrugyň nähili revolýusiýon bolanlygyny düşünýäris. Gynansak da käbir mesihler baş bolma, başlygyň öz tawilligini naklary edýän hökümdarlygy ýaly maşgalada gurulan diktaturany we hökümdarlygy aňladýar diýip çaklaýarlar. Şeýlelikde aýaly edilen fiziki hem ruhy zorlugy aklamak üçin aýallara öz ýerini görkezmekde, olary kemsitmekde we tapdan düşýänçe işlemäge mejbur etmekde ýa-da olary äsgermezçilik etmekde beýanny tapýan baş bolma baradaky mesihlik taglimaty ýoýuldy. Ýöne özleriň derejesini hyýanatçylykly ulanýan ýa-da aýallary äsgermezçilik edýän mesihi ärler mesihlik nikahynyň manysyny düşünmeýärler. Olar pida edijilikli baş bolmanyň düýp manysyna akyl ýetirmeýärler we görnüp durşy ýaly Efeslilere hatyň 5-nji babynyň manysyny asla düşünmeýärler. Efeslileriň 5-nji babyna ärlere zalimlik etmäge ýa-da aýallaryny gödöwçülükde saklamaga ruhsat edilmeýär. Onu şeýle hem äriň aýaly tawin bolmaga mejbur edip biljekdigi de aýdylmaýar. Tersine ärler aýallaryny Mesihiň ýygnagy söýüşi ýaly söýmelidirler. Bir ilahyçynyň akyldarlyk bilen belleşi ýaly äriň baş bolmasy hemme zadyň onuň islegi boýunça edilmelidigini aňlatmaýar. Paulus ärlere hemme zady ödüşe çözmegi buýurmaýardy. Öz aýallaryny pida edijilikli söýgü bilen söýmegi buýurýar. Meşhur awtor hem ruhy çopan bolan John Piper aýaly kul ýaly bolup özüne hyzmat edýän wagtyna telewizoryň öňünde oturýan är Mesihi göwün açyjy programmalara çalşandyr diýenne ören mamla bolupdyr. Düşündürüşe mätäç bolan bu mukaddes kitap parçasyna nädogry düşünmegiň ýene bir tarapy bar.
ayallara tabin bolmagyň zerurdygy hakda köp aýdýarlar. Emma şonu äriň öz aýalyny Mesihiň ýygnagy söýüşi ýaly söýmäge borçludygyny ýatlap geçmegi ýatdan çykarýarlar. Köp erkekler Efeslilere hatyň 5-nji babynda ärleri aýallaryny söýmäge çagyrmak bilen berilýän buýrugyň daşyndan aýlanyp geçýärler. Edil munyň ýaly buýruk asla ýok ýaly. Olar ünslerini diňe aýalyň tabin bolmagy temasyny jemleýärler. Olar mukaddes kitapda diňe nikah gatnaşyklary hakda diňe bir zat aýalyň ärini tabinli hakda gurrun edilýär diýip çaklaýany meňdeýärler. Bunyň ýaly pozisiýa diýsen haýran galdyrjydyr. Sebäbi Efeslilere hatyň 5-nji babynyň uly bölegi ärleri aýallaryny söýmäge çagyrşa bagyş edilendir. Efeslilere hat 5-nji bab 20-nji 32-nji aýatlara teret. Mesihiň ýygnaga baş bolmak görelmesine eýerip, ýolbaşçylyk borjy ärleriň üstüne ýüklenendir. Jynslaryň aragatnaşyklary meselesinde öňde barjy awtor we adaty nukdaý nazaryň wekili bolan Mary Cassian munyň ýaly adalatsyzlyga haýran galýan köp aýallaryň duýgularyny beýan edýär. Är aýalyň mesihilik nikahynyňky rolu hakdaky taglimat köplenç bozulýar. Köpler erkekleriň öz borçlaryny ýerine ýetirişine bolmaly ýaly üns bermän aýalyň tabylygyny wagda edýärler. Bu aýallary lap geçedýär. Olara mydama ärlerine tabin bolmalygy aýdylýar. Ýöne bu tabin bolmanyň äriň öz aýalyny söýme borjuny ýerine ýetirmesine jogap bolmalygy hiç kimiň ýadyna düşmeýär. Netijede käbir aýallar mukaddes kitap taglimatyna garşy godalan turýarlar. Aýalyň tabin bolma borjuny aşy köp üns berilmegi, ruhy lider hökmüni erkekleriň aýalyna tabinligi öwretmegi öz borju hadaplamagyna alyp bardy. Munyň ýaly ýagdaý erkegiň gadaply, hökümdarlykly, diktatorçylykly ýolbaşçylygyna, ýagny aýalyň öz roluny ýerine ýetirmegine päsgel berýän hereketlerine alyp barýar. Eger şeýle köp üns aýalyň tabylygyny därle, äriň aýalyna söýgü bilen ýolbaşçylyk etme borjuny berilen bolsa, onu şeýle köp öýkelerden we nalalardan gaça durup bolardy. A. Aýalyňyzy Mesihiň ýygnagy söýüşi ýaly söýüň. Mesihiň pida edijilikli söýgüsi, maşgalanyň başı roluny oýnaýan erkek üçin öýkünme nusgaty bolmalydyr. Mesih ýygnagy söýdi we özüniň oňa bolan söýgüsini inandyrjy usulda görkezdi. Ol öz geliligi üçin özüni berdi. Ol onuň üçin öldi. Efeslilere hat 5-nji bab 20-nji aýaty teret. Ol teniň halasgärdir. Efeslilere hat 5-nji bab 23-nji aýaty teret. Ondan ul söýgüni göz öňüne getirmek mümkin däldir. Mesih şeýle hem öz geliligini mukaddes edýär we arasalaýar. Efeslilere hat 5-nji bab 26-njy aýata teret. Geljekde bolsa onu şöhratlandyrar. Efeslilere hat 5-nji bab 27-nji aýata teret. Mesih öz geliligini, ýygnagy, özüne mukaddes hem çirksiz edip berýär. Sebäbi ol onuň giýewi. Öz mukaddes hem çirksiz. Efeslilere hat 5-nji bab 27-nji aýata teret. Mesih ýygnaga beýik söýgü bilen ýolbaşçylyk edýär. Bu asaýyn söýgü öz bähbedini gözlemeýän we pida edijilikli mesihilik söýgüsidir. Edil şunuň ýaly edip Mesihi ärler öz aýallaryny bu sözüň beýik manysyna söýmelidirler. Mesihi är aýalyna özüni, hatda eger zerur bolsa, janyny da dolugyna bermelidir. Efeslilere hat 5-nji bab 20-nji aýata teret. Ol aýalyny ahlaksyz täsirlerden goramalydyr we onuň ruhy taýdan kämilleşmegine ýardam etmelidir. Rabbin ýygnaga bolan söýgüsi bu äriň aýalyna bolan söýgüsidir. Pida edijilikli hem öz bähbedini gözlemeýän söýgü Mesihi maşgalanyň tapawutlandyrjy alamaty bolmalydyr. Şonuň ýaly söýgüni görkezmek hem äriň borjudur. Hut şunuň ýaly söýgü bilen hem
ol maşgalatyna ýolbaşçylyk etmelidir. Efeslere hatyň 5-nji babyna erkekleriň aýallary ulanmagyna ýol bermeli däldi hakda takyk aýdylýar. Mesihlik maşgalada we ýygnakda aýal özüni başga ýerlerdäksine garanny söýleýän hem hormatlanylýan duýmalydyr. Aýala talap edijilik ýa-da äsgermezçilik bilen teretmeli däldir. Erkekler bu ýöneköy hem pähimli sözlere kulak asyň. Baya, aýalyňyzy öz teniňiz ýaly söýüň. 28-nji aýatdan başlap 33-nji aýaty çelli 5-nji bab täze bölüm bolup durýar. Paulus erleriň öz aýallaryny söýmeldiklerini ýene aýdýar. Ýöne ol bu gezek bu tutanýarly talaby düşündirýär. Bar gep er bilen aýalyň öz boluşly, hiç tat bilen deňeşdirip bolmajak birleşmede birigýändiklerinedir. Erkek bilen aýal nikah gadam basalaryndan soň eýýäm iki adam bolmaýarlardy. Bir ten, bir şahsiýet bolýarlar. Tutuş şu bölüm Gelip çykyş kitabynyň parçasyna. Gelip çykyş 2-nji bab 24-nji aýata teret. Paulusyň 31-nji aýatda salgylanýan aýadyna. Şeýdip ikisi bir ten bolýar, esaslanýar. Ýene bir gedek Efeslere haty okaň. 5-nji bab 28-nji 33-nji aýatlar. 5-nji bab 28-nji aýat. Şunuň ýaly hem erler aýalyny öz teni kimin söýmelidir. Aýalyny söýýän özüni söýýändir. 5-nji bab 29-njy aýat. Çünki hiç kim hiç gaçan öz tenini ýigrenmän gaýtam Mesihiň imanlar ýygnagyny edişýäli. Onu imitlendirip timarlayandır. 5-nji bab 30-njy aýat. Çünki biz onuň etinden, sünkünden bolup, onuň bedeniniň agdalarydyryz. 5-nji bab 31-nji aýat. Şol sebäpden hem erkek ata enetini goýup, aýaly bilen höwrüger we ikisi bir ten bolar. 5-nji bab 32-nji aýat. Bu sır uly. Ýöne men İsa Mesih barada, imanlar ýygnagy barada gurrun edýärin. 5-nji bab 33-nji aýat. Şeýlelikde her biriňiz aýalyňyzy özüňiz ýaly söýüň. Aýal hem ärini tiýlasyn. 1. Er bilen aýal bir tendir, bir bedendir, bir şahsiýetdir. 28-nji aýatda erleri özleriniň aýallaryny edil tenleri kimin söýmeklige çagyrýarlar. Nikanyň düýp manysy er bilen aýalyň birikmeginedir. Nikah baglary erkek bilen aýalyň aýrylmaz we berk birleşigini döredýär. Er bilen aýal iki tany aýratyn şahsiýet däl, bir tendir, bir bütewlikdir. Şunuň esasyny hem er inni özüni aýratyn we garaşsyz şahsiýet hadaplamaly däldir, diýip Lloyd Jones ýazýar. Er aýalyny pida edijilikli söýgü bilen söýmelidir. Sebäbi ol inni onuň bir bölegi bolýar. Şonuň üçin äriň aýalyna elbetde aladatyny diýen öz tenine garaýşy ýaly garamalydygy logika doly gabat gelýär. Adata adamlaryň hemmesi öz tenlerini şeýle söýýärler-de, onuň aladatyny edýärler we onuň imiti, eşigi we jaýa bolan derwäs mätäşlikleri ýaly talaplaryny kanagatlandyrýarlar. Şonuň üçin imanly erler öz organizminiň mätäşlikleriniň hemmesini kanagatlandyrýarlar ýaly aýalyny da söýgü bilen imitlendirmelidirler we olary aýamalydyrlar. Efeslere hat 5-nji bab 28-nji 29-njy aýatlara seret. Mundan başga da er bilen aýalyň birikmesi şeýle hakyky bolýar. Şol sebäpden hem eger erkek aýalyna äsgermezçilikli garasa ýa-da oňa ziýan etirdi, onu şeýle etmek bilen ol öz özüni äsgermezçilik edýär we öz özüne ziýan etirýär. Mukaddes ýazgyda aýdylýar, nikanyň esasy maksatlarynyň biri birikmede we birlige ýetmekde jemlenendir. Nikahdaky birligiň äriň baş bolmasyna we aýalyň tabilygyna gönden-gön baglydygyna düşünmek aňyry ýany bilen wajypdyr. Şonuň ýaly birlige ýetmek üçin är Mesihiň ýygnaga ýolbaşçylyk edişi we onuň aladatyny edişi ýaly öz bähbidini gözlemeýän söýgü bilen aýalyna ýolbaşçylyk etmelidir we onuň aladatyny etmelidir. Aýal hem öz gedegini
ärine tabin bolmalydyr we ýygnagyň Mesihe tabin bolşy ýaly. Tabin bolmaly hem de onuň ýolbaşçylygyny gollaýşy ýaly äriniň ýolbaşçylygyny gollamalydyr. Är bilen aýalyň nikahda durly roller oýnaýandyklaryna garamazdan olaryň ikisiň biri-biriniň kämilleşmegine we ruhy ösüşine ýardym edýärler. Ikinji, Mesih bilen onuň halky bir tendir. Pawlus ärleri öz aýallaryny özleriniň tenni söýüşleri ýaly söýmeklige çağırjyndan soň är aýalyň gatnaşyklaryny Mesih bilen ýygnagyň gatnaşyklary bilen deňeşdirmeklige gaýdyp gelýär. Çünki hiç kim, hiç haçan öz tenni ýigrenmän, gaýtam Mesihiň imanlylar ýygnagyny edişi ýaly ony imitlendirip timarlaýandyr. Çünki biz onuň etinden, sünkünden bolup, onuň bedeniniň agdalarydyrys. Şol sebäpden hem erkek ata enetini goýup, aýaly bilen höwrüger we ikisi bir ten bolar. Bu sır uly. Ýöne men Mesih barada, imanlylar ýygnagy barada gurrun edýärin. Efeslere hat 5-nji bab 29-njy 32-njy aýatlar. Biz ýene de Mesihiň ýygnagynyň aladasyny edişiniň ärler üçin öýküner ýaly kämil nusga bolup durýanlygyny görýäris. Efeslere hat 5-nji bab 29-njy aýaty teret. 30-njy aýatda imanlara hemmetiniň bilelikde Mesihiň tenni düzýändiklerini, Mesihiň şol teni imitlendirýändigini we aýap saklaýanyny ýatladýarlar. Sebäbi biziň her birimiz onuň teniniň agdalarydyr. Mesih öz tenini söýýär we onuň abadançylygy üçin zerur bolan zatlaryň hemmetini edýär. Nikah gatnaşyklaryna är Mesihiň görelesine eýermelidir. 3-nji, beýik syr. Pawlus Mesihiň tenini ýatlap geçen wadyna ilk başda köne ähtdäki gelip çykyş 2-nji bab 24-nji aýata teret. Adam bilen Hawa degişli bolan aýada getirýär. Şol sebäpden hem erkek ata enetini goýup, aýaly bilen höwrüger we ikisi bir ten bolar. Nikah baglanşygy yer ýüzündäki beýlegi baglanşyklaryň hemmesinden tapawutlykda iki adamyň gaty täsin usulda bir şahsiýet, bir ten, bir beden edip birikdirýär. Näme üçin Pawlus nikah baradaky bu köne äht tekstini getirýär we ony Mesih hem onuň teni babatda ulanýar. Sebäbi Mesih bilen onuň teniniň arasyna gatnaşyk iki adamyň är aýallyk gatnaşyklary ýaly söýgü esasyna gurulyp aýrylmaz we ebedi birleşme bolup durýar. Pawlus gelip çykyş kitabynaky aýada salgylanandan soň bu syr uly. Ýöne men Mesih barada, imanlylar ýygnagy barada gurrun edýärin. Efeslilere hat 5-nji bab 32-njy aýat diýär. Bu ýerde syr sözi, açylan syry aňladýar. Hudaý odolky gizlin hem akyl ýetirip bolmaýan maksadyny inni Mesihde açdy we iman etjeklerin hemmetini adaty manysyna syr gizlin bilimi aňladýar. Mukaddes kitap manysyna bu açyk hakygatdyr. Pawlusyň gurrun edýän beýik hem ajaýyp syry gelip çykyş kitabynaky köne äht aýadynyň gizlin hem peýgamberlik manysyny göz öňünde tutýar. Gelip çykyş 2-nji bab 24-nji aýat teret. Bu ýerde açylan hakykat biziň gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň 4-nji aýatyny okaýan zadymyzyň, ýagny Adam bilen Hawyň birleşmesiniň ölümden direlen Mesih bilen onuň halas eden halkynyň birleşmesiniň peýgamberlik keşfi bolup durýanlygyna jemlenendir. Şonuň üçin 24-nji aýatdaky peýgamberlik sözleriniň ýerine ýetmesini Mesih bilen onuň ýygnagynyň aragatnaşyklarynyň gözlemek gerek. Hakyky nikah bu Mesih bilen onuň ýygnagynyň birleşigidir. Galyn nikahlaryň hemmesi şol tanyna erem bagyna baglaşylan nikah hem gudynyň hem onuň gelinliginiň ýygnagyň diňe bir çalaja şoklanmasidir. Şonuň üçin nikah nuskasyny erkegiň agalyk edip aýaly peseldiýän ýa-da är aýalyň ikisiniň hem
dolu derecede deň bolan gatnaşyklaryna däl, Mesih bilen onuň ýygnagynyň birleşmesine diýip hasap etmek gerek. Şeýlelikde biz nikahdaky äriň baş bolmasyny we aýalyň tawilligini garşysyna görüşmek gerek bolan yamanlyk hasaplamaly däl diýen netije gelýäris. Gaýtam munna Hudaýyň ajaýyp maksady bardyr. Bu hem bir tarapdan nikahanyň düýüp özenidir. Efeslilere hatyň 5-nji babynaky tapak beriji bu parça 33-nji ayat. Ýagny ärleri aýalyny öýde ýaly töýmäge, aýallary bolsa ärini syýlamaga çagyryş bilen utarýar. Korkmak, syýlamak diýilip terjime edilýän phobos diýen grek sözi korkudan başlap hormatlamaga ýa-da syýlamaga çelli giň diapazony eýedir. Bu kontekstde syýlamak onuň has takyk manysy bolýar. Aýal ärini Hudaý tarapyndan berilenen maşgalawaşy hökmüne ikrar edip syýlamalydyr. Bir düşündirjiniň belleşi ýaly phobos bu köne guruluşlaryň hemmetindäki ara gatnaşyklaryň adaty elementidir. Äriň maşgalanyň başydygy sebäpli aýal oňa diňe bir tawin bolman, eýsem ony syýlamalydyram. Kolosiýallara hat 3-nji bab 18-nji 19-njy ayatlar. Tawillik we söýgü. Bu hatda Paulus Kolosiýadaky ýygnaga Efeslere hatyň 5-nji babynyň gysgaldyran görnüşini ýazýar. Ýöne hatda şuň ýaly gysgaldyran görnüşde hem bu taglimat gymmatly Hudaýyň sözi bolup almagyny dowam etdirýär we ol biziň üns bermämize münasipdir. Paulus bu ýerde şeýle diýär. 3-nji bab 18-nji ayat. Ey aýallar, Rebbe ýaraşykly bolşy ýaly, äriňize tabyn bolun. 3-nji bab 19-njy ayat. Ey ärler, aýalyňyzy söýüň, olara ýowuz bolmaň. Bu uly bolmadyk parçada hem Paulus Mesihi aýallara ärlerine tabyn bolmagy, grekçe hipatasso buýurýar. Aýalyň ärine tabyn bolmalylygynyň esasyna är maşgalada ýolbaşçy bolmaly diýip çaklap bolar. Bu ýerde är bilen aýalyň iki taraplaryň tabyn bolmady hakda hiç zat diýilmeýändigine üns beriň. Mundan soň Paulus aýalyň äre tabyn bolmasynyň esasyna öz talabynyň aňrybaş wajib esasyny teklip edýär. Ol munyň Rebbe ýaraşyklydygyny aýdýar. Bu ýerdäki ýaraşykly sözi bolmalysy ýaly, edilmeli ýaly diýmegi aňladýar. Şeýlelikde äre tabyn bolmaklyk Hudaýyň döreden kadatyny ýerine ýetirmek bolup durýar. Rebde sözi talap edilen tabyn bolmanyň İsa Mesihiň hökümdarlygyny ikrar edýäniň özüni dogry alyp barşynyň dogry modeli bolup durýanlygy we İsa Mesih wagt edilen ýygnakdaky hereketleriň dogry model bolup durýanlygy faktyny takyklaşdyrýar. Şeýlelikde aýalyň tabyn bolmasy Reb İsanyň talap edýän we Mesihlik ýygnagynyň aýaldan garaşýan nusgawy hereketi bolup durýar. Aýal ärine äriniň munasip bolanyny üçin däl, Rebbimiz İsa Mesihiň islegi bolan üçin tabyn bolýar. Ärde de aýaly babatda ýerine ýetirmesi gerek bolan belli bir borçlar bar. Paulus, ey ärler, aýalyňyzy söýüň, olara ýowuz bolmaň diýär. Efeslilere hatyň 5-nji babyna bolşy ýaly, bu ýerde hem äriň aýaly söýmerligi, ýöne zalimlik etmeli däldigi, kol astyna saklamaly däldigi, oňa buyruk bermeli däldigi, kemsedip ony kul etmeli däldigi aýdylýar. Mesihlik söýgüsiniň manysyny we mazmunyny Hudaýyň özü kesgitleýär. Kommentator Peter O'Brien şol söýgüniň tebigatyny şeýle suratlandyrýar. Bu ýöne bir ysnyşyklylyk duýgusy ýa-da jynsy gyzyklanma däl, öz aýalyň aladasyny mydama etme we onuň awadançylygy üçin oňa gulluk etme bilen häsiýetlendirilýär. Bu özü hakda pikir etmeýän, ýöne Mesihden görülde alýan pida edijilikli söýgüdür. Mundan soň aýratyn duýduruş gelýär. Ärler aýallaryna ýowuz bolmaly däl.
Yowulluk bu söýgü yetmezçiligidir. Köp erkeklerin adaty meselesidir. Günnülük aladalar bilen başaýy bolýan ärler özleriniň öýkösini aýallaryndan çykarmagy, gödök sözleri aýtmagy, olar tarapa gaharly nazaryny aýlamagy, gödök hereket etmäge, sabyrsyzlyk ýa-da çydamsyzlyk görkezmäge, hemme zady tanqidlamagy we töwerekden kemçilik gözlemäge meýilli bolýarlar. Adam hereketleriniň bir geňsi täsirlikleri bilen biz oýlanmazdan özümizin hemmelerden köp gowy görýän adamymyzyň göwnüni agyrdyarys. Emma munyň ýaly hereket Rabbimiziň islegine garşy bolýar. Ol aýallara beýle zat etmäge, ýol bermeýänligini duýdurýar we ony gadagan edýär. D. 1. Korintoslylar 7. bab 1. 40. ayetler. Ayrılışma, yekelik we er ayal borçlary. 1. Korintoslylarda ähli döwürlerdäki itlenlik yerli ýygnagyň durmuşyna täsir eden we täsir edýän durmuşy soraglary we meseleler biziň dikkatymize getirilýär. Hiç kim 1. Korintoslary ennamyny tikenekledýän temalaryň ýa-da umum pikirleriň ýoklugy üçin tanqidlap bilmez. Onuň her bir babyna biz dünýäwi, bolugusuz hysyrdyly şäher bolan Korintosta ýaňy dören ýygnagyň duş gelen hakyky durmuş ýagdaýlaryny görýäris. Şonuň üçin Pawlusyň bu hatyny jyntlaryň aragatnaşyklary meselesine gaýta-gaýta dolanyp gelmegi täsin zat däldir. 6. bab 12-nji 20-nji ayet. 7. bab 1-nji 40-njy ayet. 11. bab 2-nji 16-njy ayet. 14. bab 34-nji 37-nji ayetler. Bu mesele edil Pawlusyň döwründäki ýaly çekeleşikli jedelleri döredýär. Korintoslylar Pawlusyň öňkü hatyny özlerine degişli bolan käbir pursatlary düşündirmegini haýyş edip oňa ýüzlendiler. 1. Korintoslylar 7. bab 1-nji ayet, 5-nji bab 9-njy ayet. Şol hatda Pawlus nikah temasyna da degip geçdi. Ýygnakda jyntlaryň aragatnaşyklary, nikah we aýrylışma babatda agdyrlyk ýokdy. Şonuň üçin Pawlus 7-nji babda şol soraglaryň we meseleleriň gurrungyny etmäge başlaýar. Aýrylışma hakda gurrun edende Pawlus deň hukukly partnerler hökmünde ärlere we aýallara ýüzlenýär. Ýeki adamlara maslahat berende hem Resul erkekler bilen aýallaryň arasynda tapawut goýmaýar. 1. Korintoslylar 7. bab 7-nji 9-njy ayetler. 25-nji bab 35-nji bablara teret. Ol ýeki adamlary erkekleri bolşýaly aýallary da özleriniň ýagdaýyny artykmaşlyk taýyp ony hiç tada ünsün soňman Rebbe gulluk etmek üçin ulanmaga çagyrýar. 1. Korintoslylar 7. bab 32-nji 35-nji ayetlere teret. Resul şonna aýallaryň hemmesine durmuşa çykyp çaga edinmäge dyrjaşmagyň gerek däldigini gözüňe tutýar. Aýallarym edil erkekler ýaly özleriniň yekeliginiň artykmaşlygyny Rebbe gulluga berilmek bilen ulanyp biler. Pawlusyň är bilen aýalyň jyns gatnaşyk ulgamynyňky deň hukuklaryna we borçlaryna adatdan daşary üns bermegi biziň üçin aýratyn gyzyklanma bolup durýar. Är aýalyň durmuşynyň bu ulgamyna baş bolma we tabin bolma hakda gurrungan bolup bilmez. Bu babyň düşündirilişinde feministler bilen olaryň garşydaşlary doly ulalaşga geldiler. 1. Korintoslaryň 7. babyndan ayetleri okan. 7. bab 3-nji ayet. Er öz aýaly babatda, aýaly da öz äri babatda er aýalyk borçlaryny berja etmelidirler. 7. bab 4-nji ayet. Aýalyň bedeni özüniň däli, äriniň ygtyaryndadyr. Äri babatda hem şeýlidir. Äriniň bedeni özüniň däli, aýalynyň ygtyaryndadyr. 7. bab 5-nji ayet. Diňe Hudaýa doga edýän wagtyňyz bolaýmasa, başga wagt biri-biriňizi er aýarlyk hukugundan mahrum etmäň. Bu hem özara ulalaşa görä diňe wagtlaýyn bolsun. Soňra gaýtadan biriň.
Ýogsa öz-özüňizi erkedip bilmeýänligiňizden peýdalanyp, şeytan sizi azdyraymasyn. Korintosdaky käbir mesihiler nikahdaky jins gatnaşygyndan taklanmagy wagt edýärdiler. Paulus munyň ýaly dadyň ýol berilmesizdigini aýratyn belleýär. Başga wagt biri-biriňizi är aýalyk hukugundan mahrum etmäň. Nikahdaky jins gatnaşygy bu ýöne bir lezzet däl, eýsem är aýalyk borjudur. Er öz aýaly babatda, aýaly da öz äri babatda er aýalyk borjuny berjay etmelidirler. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 3-nji aýat. Er aýalyk ýakynlygyndan boyun toglamaklyk öz partneriňiziň dolu hukugy bar bolundada. Bolan fiziologi talabyny kanatlandyrmakdan boyun toglamak bolýandyr. Emma Paulus er aýalyň iki taraplaryň ilalaşygy boýunça nikahdaky jins gatnaşygyndan taklanmaga ruhsat berýär. Diňe Hudaýa doga edýän wagtyňyz bolaýmasa, başga wagt biri-biriňizi er aýalyk hukugundan mahrum etmäň. Bu hem özara ilalaşyga görä diňe wagtlaýyn bolsun. Soňra gaýtadan beriň. Ýogsa özüňizi erkedip bilmeýänligiňizden peýdalanyp, şeytan sizi azdyraymasyn. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 5-nji aýat. Paulus 4-nji aýatda Mukaddes kitapda nikah hakda aýdylýan zatlaryň iň hayran galdyrçyny aýdýar. Aýalyň bedeni özüniň däl, äriniň ygtyaryndadyr. Äri babatda hem şeýledir. Äriniň bedeni özüniň däl, aýalynyň ygtyaryndadyr. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 4-nji aýat. Bu jinslaryň deňligini we nikahdaky birligini yglan etmedir. Bu berk paralelizmiň iň hayran galdyrjy misalydyr. Er aýal biri-birine baglydyrlar we öz hukuklaryna deňdirler. Äriň nikahdaky baş bolma, ýolbaşçylygy ýörelgesi, şeýlelikde jins gatnaşyklary ulgamyny, er aýalyň deň borçlary hem hukuklary bilen ilalaşmalydyr. Jins gatnaşygyny erkegiň erk ygtyary hasap etmek bolmaz. Aýalyň fiziologiki talaby bilen islegi deň derejede hasaba alınmalydyr. Er öz tenine dolu ygtyarly däldir. Ol özüni diňe öz isleglerine laýyklykda alyp baryp bilmez. Aýalda äriniň üstünden Hudaý tarapyndan berilen ygtyar bar. Edil şonuň ýaly hem erde aýalynyň tenine ygtyary bar. Ärim aýalym nikahdaky partneriniň teniniň üstünden dolu hökümdarlyk etme hukugyna eýe däldir. Bu pikir Süleýmanyň ajaýyp aýdymlaryna hemmesinden gowy beýan edilipdir. Yarım meninki, menne onunkudur. Aýdymlaryň aýdymy. 2-nji bab 16-njy aýat. G. Titusa hat. 2-nji bab 3-nji 5-nji aýatlar. Söýgü we tabylyk hakdaky taglimat. Ýaş aýallar üçin. Özüniň egindeşine, onuň üstü bilen hem Krit adatynaky ýygnaga ýazan hatyna Paulus uly ýaşly, has tejribelirek aýallary, ýaş aýallara özleriniň ärlerini we çağalaryny söýmekligi, duýgur, mehrem we pek ahlakly bolmagy öwretmäge çagyrýar. Ýaş aýallar öz öýüniň aladasyny edip, ärlerine tabyn bolmalydyrlar. Imanly aýallar hem eneler üçin Titusa ýazylan bu hatdaky aýatlar aňyr ýany bilen wajypdy. Bu parçada olaryň esasy borçlarynyň, äriniň, çağalarynyň we öýüniň aladasyny etmekde jemleneni görkezilýär. Robert Louis we William Hendricks özüniň rollary baş bolmak, ýeňgen nikahyny gurmak adly ajaýyp kitabyna şeýleýär. Titusa hatyň 2-nji babynyň 4-nji we 5-nji aýatlaryna sanalyp geçilen borçlaryň sanawy bütün mukaddes ýazgydaky aýal rolunyň iň gysga hem çäkli kesgitlemesi bolup durýar diýip pikir edýärdiň. Bu rol aýdyň hem takyk bir söz bilen beýan edilýär. Kömekçi. Hudaý gelip çykyş. 2-nji bab 18-nji aýatda howy şeýle atlandyrdy. Aýalyň roly diňe şol borçlary berjay etmeklige tyrykmaýar.
Ayal özüni diňe Pawlusyň şu hatda aýdýan zady bilen çäklendirmeli däl. Onuň özüniň şöhratparast pikirleri üçin şol borçlary ýerine ýetirmekden boyun toglamagy ýa-da olary ähkermeçilik etmäge haky ýokdur. Planetalaryň günüň daşyndan aýlanyşy ýaly nikada da hemme zat aýalyň şu aňry baş wajib borçlarynyň we onuň aladalarynyň esasy predmetiniň daşyna aýlanmalydyr. Ol özüniň wagtyny we güýjüni ilki bilen şol borçlary ýerine ýetirmeklige sarf etmelidir. Oňa mudama özüni Hudaýyň näme çagyranlygyny we özüniň esasy wezipesiniň nämede jemlenenligini ýatda saklamak gerek. Aýalyň öz borçlaryna jogapkärçilikli garamagy onuň nikasyny durnukly edýär. Sebäbi bu oňa özüniň durmuş ýoluny duş gelen zatlaryň hemmesini dogry ölçerip dökmäge we olara dogry baha bermäge mümkinçilik berýär. Gaýnandak da häzirki döwürde köp aýallar özleriniň aýallyk we enelik rolu bilen baglanyşykly borçlaryna güýjüni sarf etmäniň san-sajaksyz mümkinçilikleriniň biri hökmünde garamak bilen ýalňyşlyk goýberýärler. Ýöne aýalyň roly mukaddes kitapda taqiq hem düşünükli tespitlenlendir we ol şüpke astyna salynıp bilmez. Häzirki zaman jemgyýetinde aýaly özüni görkezmäge we öz güýjüni ýüze çykarmaga çagyrýarlar. Hemde ony nikanyň iş wezipäňde ösmäge päsgel berýändigine we saglyga erbet täsir edýändigine inandyrmaga çalyşýarlar. Şonuň üçin Mesihi er aýallara Pawlusyň Titusa ýazan hatynyň 2-nji babyna aýdýan zatlaryna kulak asmak we onuň nesihatlaryna eýermek gerek. Şonuň ýaly garry aýallar hem mukaddeslere ýaraşy ýaly geýintirler. Mujabatçy, köp şerap kulu däl, eýsem ýaşaýşlaryna sylagy münasip, ýagşylygy öwredýärler bolsun. 2-nji bab 4-nji aýat. Ýaş gelin gyzlary öz ärlerini, çağalaryny söýýän. 2-nji bab 5-nji aýat. Sagdyn düşünjeli, päk, öýüne işeňir, oňat we öz ärlerine tabin bolmak üçin ýetişdirip bilerler. Titus hatyň 2-nji babynyň iň başynda Pawlus öz eginleşine sen sagdyn taglimata ýaraşykly bolany öwret. Titus 2-nji bab 1-nji aýatyna diýär. Pawlus sagdyn taglimat diýende sagdyn mesihilik taglimatyny gödöňde tutýar. Bu ýerde aýallar hem eneler hakda aýdylan zatlaryň hemmeti Grek Rim kanuny däl, sagdyn mesihilik taglimatydyr. Şu taglimata laýyklykda garry hem tejribeli aýallar ýaşlara öwretmelidirler we olara münasip görelde görkezmelidir. Pawlus garry Mesihi denanlaryň ýaş denanlary öwretmesi gerek bolan 7 sany gowud adyny sanaýar. Biz siziň bilen olardan 4-sini terdelin. 1. Äriňe bolan söýgü. Denanyň baş roly ärine kömekçi bolmakda jemlenendir. Gelip çykyş 2-nji bab 18-nji aýat ederet. Bu roly ýerine ýetirmek üçin äriňi söýmek hökmany derejede zerurdur. Bu günäli dünýäde aýaly erkek bilen umumy dil tapmak aňsat düşmeýär. Başga adamy söýmek kyn iş. Köp erkekler hem bu işi aňsatlaşdyrmaýarlar. Nikadaky artyp barýan dartgyllyk we ýygy-ýygydan bolýan dawalar denanyň ärine bolan söýgüsini söndürip biler. Şonuň üçin aýaly şol odu saklamaga kömek etmek gerek. Nika bu Mesihiň pida edijilikli söýgüsiniň iň gowy mektebidir. Has tejribeli Mesihi aýallar er aýallyk söýgüsiniň bu mektebinde ýaş aýallar üçin ajaýyp halipa hem maslahatçy bolup bilerler. Bu mektepdäki iň wajib hem esasy predmet äriňe bolan söýgü bolmalydyr. Aýal ärini söýýänne nikadaky meseleleriň hemmesi esli derejede aňsat çözülýär. 2. Çağalaryňa bolan söýgü. Mesihi eneler üçin çağalarynyň aladadyny etmeklik ýene-de bir wajib borçlaryň biridir. Çağalary onuň durmuşyndaky iň esasy zat bolmalydyr.
Ädirki döwürde köp ýurtlarda jemgyýet çaga dogulmasyna garşy. Emma hoş habar mesihleri çagalaryň we eneligiň ilkinji derejeli wajyplygyny hem ähmiýetini yglan etmelidirler. Recovering Biblical Manhood and Womanhood adly kitabyň awtorlarynyň biri bolan Dorothy Patterson muňa aýratyn üns berýär. Ene iň beýik sabordan ajaýyp zady. Ölmez janyň meskenini döredýändir. Şeýle beýik maksatlar bilen edilýän ýekeje iş hem şeýle öz boluşy usulda şeýle agyr işi özüne jemleýän däldir. Eneler özleriniň çagalaryny söýmegi, olara bar ünsüni bermegi, olary material awadançylykdan öz wezipetinden gymmat görmegi we olaryň halas bolmagy üçin olara Hudaýyň sözüni öwretmegi öwrenmelidirler. 2 Timoteus 1-nji bab 5-nji ayet. 3-nji bab 15-nji ayetleri teret. Peterson biziň derwayt wezipämizi ören takyk formulerleýär. Ýakyn gelecekde biz ýaş denarlarda enelige bolan gyzyklanmany döretmek has zerurdur. Tejribeli hem gartaşan Mesih denarlarda ýaş denarlara kömek etmäge we olara öz çagalaryny söýmäge öwretmäge Hudaý tarapyndan berilen hukuk bar. 3-nji öýüň aladaty. Aýalyň we enäniň başga bir wajyp aladaty bu öýüň aladatydyr. Süleýmanyň pähimlerini aýdylşy ýaly içertiniň işlerine gözegçilik edýändir. Ýaltalyk çöregini iýýän däldir. 31-nji bab 27-nji ayet. Has tejribeli hem uly ýaşly Mesih denarlar ýaş denarlara gowy öý hojalykçylar bolmagy kömek etmelidirler. Maşgalanyň her bir agdaty üçin öý ýer ýüzündäki iň ýakymly ýer bolmalydyr. Aýaly bolsa, şol öýüň hormatly beýketi bolma hukugy berilendir. Ol öýüniň gözelliginiň, arasaçylygynyň we oňoýlylygynyň aladatyny edýär. Bu bütün adamzat nesliniň saglygy we dogry terbiýelenmek üçin diýsen zerur bolan zatdyr. 4-nji äre tawillik. Äriniň kömekçisi bolan üçin aýal oňa tawin bolmagy hem öwrenmelidir. Tejribetinden pähim tapan aýallar ýaşlara öz ärini tawin bolmagyň grekçe hipatasso wajypdygyny düşünmäge kömek etmelidirler. Hatta pek ahlakly er ýolbaşçylyk edýän Mesihiniň öýünde de tawin bolmak kyn bolýar. Käwat ol munyň nähili edilýänini de bilmeýär. Şonuň üçin ýaş aýallara pähimli maslahaty we rebdäki has tejribeli uly aýal doganlaryň kömegi gerek bolýar. Mundan başga da ýaş Mesihi denarlar özleriniň kömekçilik, aýallyk, enelik we öý beýketi roluny gymmat hadaplamagy öwrenmelidirler-de. Olara zordan çydam etmeli däldirler. Ýa-da oňa nowatdaky dini teoriýa ýaly garamaly däldir. Aýal şeýle etmek bilen Yaradanyň islegini ýerine ýetirýändigini düşünende, ärine tawin bolma mümkinçiligini hem zerurlygyny ýürekden gymmat hasap edip başlar. Soňunda Paulus ýaş aýallara bolşýaly garry aýallara da özleriniň imansyz goňşularynyň we garnaşlarynyň olaryň özlerini alyp barşlaryny mydama syýlaýandyklaryny ýatladýar. Şonuň üçin olara Hudaýyň sözüne şek etmedýäli ýaşamak buyruk berilýär. Mary Cassian biziň pikirimizi aşaky ýaly jemleýär. Öz öýüniň maşgalatyny we äriniň aladatyny etmeýän aýallar Mesihi awraýdan çürýär. 1 Timoteus 3-nji bab 4-nji, 5-nji, 10-njy ayetler. Erkekler maşgalatynyň gowy ýolbaşçylary hökmünde. Mukaddes kitaba laýyklykda presbiterler we diakonlar özleriniň öýüni gowy dolandyrmalydyrlar. Aýratynam çağalaryna gowy gödäwçilik etmelidirler. 1 Timoteus 3-nji bab 4-nji ayetde teret. Bu bolsa ýygnak ýolbaşçylygynyň maşgalatynyň kemçiliksiz bolmalygyny aňladýar. Paulus bu talabyň wajypdygyny şeýle ritorika sorag bilen belleýär.
Kim öz öýünü dolandyryp bilmeýän bolsa, onu ol Hudaýyň ýygnagynyň aladasyny nähil eder? Bu soraga diňe bir jogap bolup biler. Eger adam öz öýünü nädip dolandyrmalygyny bilmeýän bolsa, onu ol Hudaýyň ýygnagynyň aladasyny edip bilmez. 3-nji bab 2-nji aýat. Şoňa görä-de gözegçi müýünsiz diňe bir aýalyň äri bolmalydyr. 3-nji bab 4-nji aýat. Öz öýüni oňat dolandyrmaly. Doly agraslyk bilen çağalaryna diýen etdirmelidir. 3-nji bab 5-nji aýat. Kim öz öýüni dolandyryp bilmeýän bolsa, onu ol Hudaýyň ýygnagynyň aladasyny nähil eder? Ýazga laýyklykda presbiter gelenleriň hemmeti erer ýaly, yerli ýygnak üçin metihilik hereketleriniň jaly görülmesi bolmalydyr. 1 Petrus 5-nji bab 3-nji aýat. Yepiskopyň, presbiterin öz öýüni gowy dolandyrmalygy üçin metihi erkekleriň hemmeti de onuň görülmesine eýerip, öz öýüne gowy ýolbaşçy bolmalydyrlar. Biziň tereden mukaddes kitap tekstlerimizden Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji aýatlar, 1 Timoteus 3-nji bab 4-nji 5-nji aýatlara terät. Gelip çykyşy ýaly imanly erler bilen aýallar äriň baş bolmasy bilen bilelikde hereket etmelidirler. Olar biri-birini gollaýarlar we biri-birine bagly bolýarlar. 3-nji baba soraglar. 1. Näme üçin biziň güllerimizde adamlaryň köpsi tabyn bolma sözüni atrisatil taýdan teredýärler? Şonuň ýaly garaýşyň 2 sebäbini getiriň. 2. Professor Wayne Grudem tabyn bolmany aňladýan hipotazo diýen grek sözi babatda näme diýär? 3. Ayal äriniň her bir talabyna tabyn bolmalymy? Öz jogabyny tasdiklamak üçin mysal getiriň. 4. Näme üçin ayal hemme zatdan öňürti, daşky däl, içki gödürlüğün aladasyny etmeli? Munyň 3 sebäbini aýdyň. 5. 1 Petrusa 3-nji bab 7-nji aýata laýyklykda Mesihi är aýalyna nähil gatnaşykda bolmaly? Öz jogabyny suratlandyrmak üçin haýsydyr bir Mesihi maşgalanyň durmuşyndan bir näçe polajitil mysal getiriň. 6. Paulusy aýaly ýigrenýän adam hasaplaýarlara näme jogap berip bilersiňiz? Öz jogabyny tasdiklamak üçin mukaddes kitapdan aýatlar getiriň. 7. Efeslere hattaky 5-nji bab. Baş sözi näme aňladýar? Öz jogabyny düşündiriň. 8. Efeslere hatyň 5-nji baby nädip? Äriň baş bolmasy we aýalyň tabyn bolmasy hakdaky taglimatyň mesihilik taglimaty bolup durýanlygyny, onuň şol döwürdäki medeni däpleri egilişik dälligini görkezýär. 9. Erler nädip nikah gatnaşyklarynaky baş bolmanyň mukaddes kitap taglimatyny bolýarlar? Iň bolmany 3 mysal getiriň. 10. Paulusyň Efeslere hatyň 5-nji babyna ýazan nikahdaky baş bolmanyň aýratyn görünüşini turatlandyryň. Nikahdaky şonuň ýaly baş bolmanyň özüňizde tanyş bolan mysalyny getiriň. 11. 1 Korintoslardaky 7-nji bab 3-nji 5-nji aýatlardaky parça Mesihi är aýal jüwütini näme öwredip bilýär? Är bilen aýal aýratynam, är özüniň är aýallyk borçlary hakda nämäni bilmeli? 12. Titusa hata laýyklykda aýalyň we enäniň esasy borçlary näme dejemlenen? 2-nji bab. 13. Näme üçin ýygnagy gödөгçilik ediji, ruhy çopan presbiter öz öýüni gowy dolandyrmaly? 2 sebäbini aýdyň. 14. Siz bu babdan nikah gatnaşyklarynaky baş bolma we tabyn bolma ýörelgesiniň näme dejemlenýänini düşünmäge özüňize kömek eden täze bir zat bildiňizmi?
4-nji bab. İsa Mesih öz şägirdleriniň üstü bilen jynslaryň deňligi. Gynansak da feministler ýarym hakykat bilen kanagatlanmagy ileri tutýarlar. Resullaryň nikah gatnaşyklaryna baş bolma, tawin bolma ýörelgesiniň bolmagynyň peýdasyna getirýän delilleriniň güýçlü hem inandyrjydygyny boyun almalydyr diýip Tom aýtdy. Ören gowy, ine şonuň üçin hem biz öz derňegimizi erkekleriň we aýallaryň ýygnakdaky roluny öwrenmezden öň Mesihlik nikahyna seretmekden başladyk. Siz nämäni göz öňüne tutýarsyňyz diýip Tom sorady. Eger siz Hudaýyň nikah, maşgala babatdaky maksadyna düşünmeseňiz, onu erkekleriň we aýallaryň ýygnak maşgalasynyň rolunyň täze ähd taglimatyna düşünmersiňiz. Näme üçin diýip Tom sorady. Köp adamlar erkegiň we aýalyň ýygnakdaky derejesine bolan täze ähd garaýşyny kabul etmeýärler. Sebäbi olar aýratyn, kiçi maşgala bilen uly maşgalanyň, ýagny yerli ýygnagyň arasyna bar bolan göni baglanyşyga düşünmeýärler. Paulus uly maşgalada, ýygnakda erkegiň ýolbaşçylyk etmegi hakda aýdyşýaly, aýratyn maşgalada hem erkegiň ýolbaşçylyk etmelidir hakda gurrun etdi. Şonuň üçin adaty maşgalada kimiň ýolbaşçylygyny düşünýänçäk, ýygnak maşgalasyna kimiň ýolbaşçy bolup durýandygyny düşünmeriz. Logika dogry gelýän bolup eşidilýär. Üstesine de täze ähd awtorlaryň düşünjesine laýyklykda ýygnak Hudaýyň öýü. Şoňa görä jynslaryň arasyna bar bolan tapawut Hudaýyň maksadynyň wajyp bölegi bolup durýar. Yerli ýygnak iki jynsyň wekilleri babatda hem Hudaýyň maksadynyň modeli bolmalydyr. Şol sebäpden hem yerli ýygnakda erkekleriň baş bolma we aýallaryň tawin bolma ýörelgesini yglan etmek gerek we ony durmuşa ornaşdyrmak gerek. Dostlarymyň diýjek zatlaryny bilýärin. Men hatda olaryň sözlerini de eşitýärin. Bu zatlaryň hemmesi medeni däpleri degişidir. Biziň jemgyýetimizde jynslaryň arasynaky tapawudyň hiç ýyly ähmiýeti ýok. Olar meni mukaddes kitap taglimatyna juda göni manada düşünmekde aýplaýarlar diýip Tom şo bada jogap berdi. Tom, seniň dostlaryň mukaddes kitaba özi hakda özüniň gurulmagyna asla ýol bermeýärler. Olar Hudaýyň sözüne juda erkin garaýarlar. Ýygnak maşgalasyna erkekleriň we aýallaryň rolu hakda aýdyrlaryny tasdiklamak üçin Paulus iň inandyrjy delilleri getirýär. Ol gelip çykyş kitabyna berilen yaradylyş taryhyna, aýalyň ýygnaklarda kabul edilen tawin bolma ýagdaýyna, üç birligiň şahsiýetleriniň arasyna gatnaşyklara, Mesihiň tapşyryklaryna, şeýle hem özüniň resulluk öwtiýaryna ýüzlenýär. Bu zatlaryň hemmesini däplere degişli diýip bolmaz. Ay bolýa, ýöne eýsem jynslaryň deňligi bilen erkegiň baş bolmasy we aýalyň tawin bolmasy ýörelgesi biri-birine garşy çykanokmy diýip Tom garşy çykdy. Ýok, prinsipleriň ikisi hem biri-biriniň üstüni ýetirmek bilen iki jynsyň wekillerine de Hudaý tarapyndan öňden bellenlen dady beýan edýär. Beýle bolsa men mukaddes kitabyň erkekleriň we aýallaryň ýygnak maşgalasynyň roluny degişli bolan parçalaryny öwrenmäge taýýar. Sebäbi hut şu sorag meniň üçin iň kıyny diýip Tom alalaşdy. Maşgalanyň jemgyýetiň öýjügi bolup durýanlygy, erkegiň ikrar edilen maşgala başlydygy sebäpli yerli ýygnagyň başyna hem erkekleriň durmalygyna haýran galmak gerek däl. Ýygnak maşgalasy erkegiň baş bolmasynyň we aýalyň tawin bolmasynyň görüllesi bolup hyzmat etmelidir. Mesihler hem oňa eýerip Hudaýyň islegini ýerine ýetirmegi öwrenip bilerler. Bu ýörelgäni Stephen Clark aýdyň beýan edýär. Mesihlik ýygnagyna erkegiň ýolbaşçylyk etmeginiň ileri tutulýanyny görkezýän ýene bir pikir bar. Ýygnak ýolbaşçylygynyň strukturasy ýygnagyň bütün sosial strukturasyny saklap biler ýaly edilip gurnalmalydyr. Eger erkege maşgalanyň başy bolmak öňünden bellenlen bolsa, oňa ýygnagyň başynda durmak hem gerekdir. Ýygnak
maşgala gollaw berer ýaly edilip gurnalmalydyr. Maşgala bolsa ýygnagy goldaw berer ýaly edilip gurnalmalydyr. Adamlar hut maşgalada özüniň ýygnakdaky roluny ýerine ýetirmek öwrenýärler. Tersine, adamlaryň ýygnakda görýän zatlary, olaryň maşgalada öwrenýän zatlaryny tasdiklaýar we berkidýär. Şonuň üçin maşgalanyň guruluş ýörelgesinden tapawutlanýan ýygnagy guruş ýörelgesi maşgalanyň esasyny gowşadýar. Inni bolsa, gelin, erkegiň we aýalyň ýygnak maşgalatynyň roluny degişli täze äht parçalaryny öwreneliň. A. 1 Timoteos 2. bab 8-15 ayetler. Ýygnak maşgalatynyň tawirlik we baş bolma. Eger Efeslilere hatyň 5. babyny medihlik nikatyna bagyşlanan esasy parça hadaplamak bolýan bolsa, onu 1 Timoteosyň 2. baby erkekleriň we aýallaryň ýerli ýygnakdaky rollary hakdaky maglumatyň esasy çeşmesi bolup hyzmat edýär. Efeslilere hatyň 5. babynyň aýratyn maşgaly üçin wajyp bolşy ýaly 1 Timoteosyň 2. baby hem ýygnak maşgalaty üçin wajypdyr. Biziň seredýän parçamyz aýallara ýygnakda ders bermäge we ýolbaşy wezipäni eýlemäge aýdyň hem bir manily gadagan edýän tekst bolup durýar. Şonuň üçin bu tekstiň edil gelip çykyşyň 2. baby ýaly erkekler bilen aýallaryň rollary we aragatnaşyklary baradaky jedelleriň predmeti bolup durýanlygy geň zat däldir. Düzgün bolşy ýaly esasy tanqidi hüjümler hut şu parça gönükdirilen. Bu tekstiň her bir sözi, her bir jümlesi köp gedekler öwrenildi we düşündirildi. Ýöne entek ýekece düşündirje hem onu edilýän gurrunlardan gaça durmak başartmady. Bu parça dogry düşünmegiň ören wajypligi sebäpli. Haýyş edýärin, derňewimiziň iň başyndan gaty ünsü bolun. Bu aýatlary ünsüňizi bir ýere jemläp we oýlanşykly okaň. Mukaddes ruhun olaryň manysyny düşünmäge kömek etmek üçin dua edin. 2. bab 8. ayet. Erkekleriň gaharlanyp jedelleşmän, her ýerde mukaddes eller galdyryp dua etmegini isleýärin. 2. bab 9. ayet. Aýallaryň hem saç örümleri, gyzyllar, hünjüler we gymmat baha eşikler bilen dälle, eýsem ýaraşykly egin eşikler, haya we salikatlyk bilen. 2. bab 10. ayet. Huda ýoluny gezýänliklerini ikrar edýän aýallara ýaraşýan ýaşy işler bilen özlerini bezemeklerini isleýärin. 2. bab 11. ayet. Aýal sessizlik, tutuşlugyny tawillik içinde öwrentin. 2. bab 12. ayet. Aýalyň sapak bermegine, erkege agalyk etmegine ruhsat etmeýärin. Ol sessiz üýünsiz bolsun. 2. bab 13. ayet. Çünki öňürti adam, onsoň how yaradyldy. 2. bab 14. ayet. Allanan hem adam därli. Aýal aldanyp ýazykly boldy. 2. bab 15. ayet. Ýöne aýal salikatlyk bilen imanyna, söýgüde we mukaddeslikde bolup, çaga dogurmak bilen gutulur. Bu hatyň haýsy şertlerde ýazylanlygy bellemek wajypdyr. Paulus Efese gyýyska hem ýakymsyz saparyndan soň ol ýerde ýalan taglymatyň ýaýramagy, besetmegi we ýygnak guruluşynyň ýörelgelerini dikeltmek üçin Timoteosy galdyrdy. Paulus Efesden gidenine köp wagt geçmänkä Timoteos'a ýazan bu hatyny Resul beýleki soralaryň içinde ýygnagyň içindäki durly sosial toparlaryň wekilleriniň özlerini nähili alyp barmaldyklary hakdaky soragy seredýär. 1 Timoteosdan saýlap alyp seredýän parçamyzyň umum kontekstini seredeliň. Men az wagtdan seniň ýanyňa barmagy umyt edýärin. Ýöne bulary sana men giýjak alsam, Hudaýyň maşgalaty, ýagny hakikatyň diregi hem dayanjy bolan diri Hudaýyň ýygnagy arasynda özüňi nähili alyp barmagy bilmek üçin ýazýaryn. 1 Timoteos 3. bab 14-15 ayetler.
Her bir aýratyn maşgalanyň durmuşy belli bir ýörelgeler hem özüni alyp barşaň düzgünleri bilen dolandyrylýar. Edil şonuň ýaly yerli ýygynyň durmuşy hem özüni alyp barşaň belli bir mesihilik ýörelgeleri we jemgyýetçilik guruluşy bilen dolandyrylýar. Şonuň üçin Pawlus özüniň Timoteosa ýazan hatyna Hudaýyň öýündäki mesihilik ýörelgeleri hem özüni alyp barmanyň düzgünleri hakda gurrun edýär. Bu ýörelgeleri Efes şäherine hereket eden döwri hem däplere egilişetme diýip atlandyryp bolmak. Pawlus ähli döwürlerde hemme mesihileriň ermäge borçlu bolan ýörelgelerini tasdiklaýar. 1. Erkekleriň dogasy. Yerli ýygnakda doga etmäniň ilkinji derejeliligi biziň saýlan tekstlerimiziň 1-nji temasydyr. 1 Timoteus 2-nji bab 1-7 aýatlar. Her zatdan öň şunu ünleýärin. Biz takwa hem agras, aram we gep gurrunsyz ýaşar ýaly bütün adamlar, paçalar we hekimet eýleriniň bary üçin dilegler, dogalar, ýalwaryşlar hem şükürler edilsin. 1 Timoteus 2-nji bab 1-2 aýatlar. 1-nji aýatdan başlap 7-nji aýata çelli Pawlus bize doga etmeklige nähili garamallygyny öwredýär. Soň hem erkekleri doga etmeklige çagyrýar. Bu zatlaryň hemmeti Hudaýyň öýünde nähili hereket etmeligi hakdaky umumy nesihatyň bir bölegi bolup durýar. 1 Timoteus 3-nji bab 15-nji aýata seret. Pawlus erkekleriň gaharlanyp jedelleşmän, her ýerde mukaddes elleri galdyryp doga etmegini isleýärin. 1 Timoteus 2-nji bab 8-nji aýatda diýär. Pawlus erkekleriň gaharlanyp jedelleşmän, mukaddes elleri galdyryp doga etmegini isleýär. Mukaddes eller Hudaýa yaramayan günäli ýüregi alamatlandyrýan hapa ellere garşydaş edilip goýulýar. Doga edenler Pawlusyň görkezçi ýaly esasy zat durşuň ýa-da elleriň durşy däl, ýüregiň ýagdaýydyr. Doga edýän adamyň ýüregi ahlak taýdan arasa bolmalydyr. Mezmurçynyň belleýişi ýaly mukaddeslik bilen doga etmeklik biri-birinden aýry däldir. Eger ýüregimde ýamanlyga ýer beren bolsam, Reb meni eşitmedi. Zebur 66-njy bab 18-nji aýat. Has taqiq aýsak, eger gaharlyk hem biri-birinden nägile bolsalar, onno erkeklere doga etmek maslahat berilmeýär. Bu Efesdäki ýygnak üçin aýratyn aktualdy. Sebäbi ýalan taglymatlaryň ýaýramagynyň netijesinde imanlaryň arasynda dawalar, jenjeller ýygy-ýygydan bolup durýardy. Birek-birege şunun ýaly düşmançylykly garaýyş hemme adamlar üçin edilýän doganyň täsirini eslip edilýär. 1 Timoteus 2-nji bab 1-nji aýata seret. Erkekler we olaryň ýygnakdaky borçlary. Presbiterleriň we diakonlaryň wezipesini üstüne ýüklemek mümkin bolajak. Tayyar hem mukaddes kitap talaplaryna gabat gelýän adamlary tapmak gitdigiçe kıylaşýar. Özüniň material awadançylygyny ýokarlandyrmaga dyrjaşmaklyk köp erkekleri telegeçilige gitmäge mezur edýär we ruhy manysyna olary gul edýär. Häzirki döwürde köp mesihleri zäherlän telegeçilik we işewur işeňlik kulty ýygnaga bolmalsy ýaly bolmaga çyllakay päsgelçilik bolup durýar. Erkekleriň agla we bölegini mukaddes kitaby okamaga, doga etmäge we ýygnaga ýolbaşçylyk etmäge wagt ýok. Käbirleri hatda maşgalatyna da wagt tapyp bilmeýärler. Erkekler özleriniň ýygnakdaky liderlik borçlaryny äsgermezçilik edenlerine biziň hemmämizem ýamanlygyň dawarlanmagyna ýol berip ummasyz ýetkiler çekýäris. Biziň ilkinji derejeli zatlarymyz baş aşaklygyna düňdörilip dur. Şonuň üçin çurt kesik çärelerden başga hiç sadyňam ýagdaýy üýtgetmäge güýji ýetmeýär. Bize doga etmek we şonsuzam ýükü ýetik erkeklerde günä duýgusyny oýarman. Bu meseleni çözmäge uly tutanýarlyk bilen dyrjaşmalydyr. 2.
Ayalların geyimleri. Paulus ayallary agras, mesihligiň edeplilik düzgünlerine laýyklykda geyinmäge çagyrýar. Başga sözler bilen aýtsak, Paulus ayallara Hudaýyň öýüne özüni nähil alyp barmalygyny bilmegi gerekdigini düşündirýär. 1 Timoteus 3-nji bab 14-nji 15-nji aýatlary teret. Ol gymmat hem täsin geyimleri geymekligi we saçlaryň üýtgeşik, belki altyn hem gymmat bahaly daşlar bilen bedelmegine garşy çykyş edýär. Sebäbi bu gelşiksiz hem edepsiz bolýar. Petrus ýaly Paulus hem ayallara owadan eşikleri geýmegi, şaýtep dakmagy ýa-da saçlaryny bejermegi gadagan etmeýär. Ol diňe öte geçmelere we öz gelşigini ýa-da material taýdan üpçünçiligini görkezmekligi, şeýle hem juda ýapyşyp duran ýa-da ýarym ýalаңaç geyinmeklige garşy çykyş edýär. Sebäbi bularyň hemmeti pek ahlakly aýaly bedemeýär. Biziň jemgyýetimiz şunun ýaly nesihatlara diýsen mätäç. Sebäbi biz materializm bilen zäherlenen we özümizi mümkin bollugyça bedep, has göze ilginç bolmaga tyrjaşýarys, diýip Thomas Schreiner aýdýar. Pek ahlakly, mesihi ýanan, gymmat geyimler hakda däl, gowy işler hakda pikir etmeliler. Hudaý bilen gatnaşykda bolup ýaşaýanlygyny aýdýan aýal üçin özüniň Hudaýyň şöhraty üçin çekýän dähmeti, mesihlik gulluk we rehimdarlyk işleri awraýly eşigi bolmalydyr. Bu çağırış gowy, Hudaýyň gowundan turýan işlerde, söýgüde we aladada, öýüni dolandyrmada, Hudaýa doga dilek etmelerde we hoş habar şaýatlyklaryna jemlenýän aýallar gullugynyň täze ähti suratlandyrmasyna gabat gelýär. Paulus diňe bir geyimdäki agraslyga çagyrman, eýsem ruhy bedeglere köpräk wagty we güýji sarp etmekligi de çagyrýar diýip Knight ýazýar. John Stott munyň bilen baglykda şeýle belleýär. Ýygnak hakyky gözelligiň ýaşaýan ýeri bolmaly. Sebäbi şonna ol imanly aýallary özlerini gowy işler bilen bedemäge heweslendirir. Eger özlerine tebigat gözellik bermedik bolsa, onu gowy işleriň özlerini owadan edip biljekdigini, eger tebigat olara gözellik beren bolsa, onu gowy işleriň şol gözelligi has aýdyn etjekdigini aýallara bilmek gerek. 3. Aýalyň tawin bolmasy. Bir näçe ýyl şondan odal Paulus eýýäm Efesdäki ýygnaga ýüzlenipdi. Şol hatyna ol aýallara ärlerine tawin bolmagy buýrupdy. Efesliler 5-nji bab 22-nji 33-nji aýaty teret. Bu parçada bolsa ol aýala Hudaýyň öýüne özüni nähil alyp barmalygyny düşündirýär. Resul aýalyň yerli ýygnakdaky tawillik ýagdaýyny we munyň nämede beýanyny tapmalygyny görkezýär. Ol ärli aýallaryňam, ýeke aýallaryňam doly tawillik bilen öwrenmeliklerini aýdýar. Olar mugallimler ýa-da ýygnak ýolbaşlary hökmüne gulluk edip bilmeýärler. A. Öwrenmek. 1 Timoteosyň 2-nji babynyň 11-nji aýatyna aýal sessizlik, tutuşlugyna tawillik içinde öwrentin diýilýär. Mesihli ýanarlar mesihlik ynamynyň esaslaryny bilmelidirler we özleriniň näme ynanýandyklaryny soraýan her bir adama jogap bermäge taýýar bolmalydyrlar. 1 Petrus 3-nji bab 15-nji aýaty teret. Olara Meryemiň edişi ýaly İsa'nın ayaklarynyň ýanyna oturup öwrenmek gerek. Luka 10-njy bab 38-nji 40-njy aýatlary teret. Ýöne Paulusy aslyna aýallaryň öwrenmekleri däl, olaryň ýygnak agdalarynyň ýygnançygyna özlerini nähil alyp barmalydyklary gyzyklandyrýar. Aýallaryň nähil öwrenmeliklerini taýyklamak üçin Paulus iki ketgitleme ulanýar. Birinciden sessizlikde, ikincisi doly tawillikde. Tawillygy aňladýan grek dilindäki hipotage diýen at tawin bolmagy aňladýan hipotasso işleginden ýazylan. Bu er bilen aýalyň ara gatnaşyklaryny häsiýetlendirmek üçin ulanylýan esasy işlikdir.
1 Petrus 3. bab 1. ayet. Efesliler 5. bab 21. 22. ayetler. Kolosyalılar 3. bab 18. ayet. Titus 2. bab 5. ayetlere teret. Ayal nikada tavillik görkezişi ýaly, ýygnakda da tavillik görkezmelidir. Ol ýygnakda öwredip ýa-da ýolbaşy wezipäni eýelep bilmeýär. Has takygy, olara erkekleri ruhlandyrmak we gullyklaryna olara işin kömek etmek gerek. Gelip çykyş 2. bab 18. ayet. Bu ayallary kemsitmek üçin däldir. Bu Hudaýyň maksadydyr. B. Öwretmek. 10. ayet 11-iniň aýlaw tarapy ýaly bolup durýar. Bu iki ayet biri-birine paraleldir. Ýygnanşyklarda tutuş ýygnagyň aýallary mukaddes ýazgyny öwrenmelidirler. Emma olar ýygnakda öwredip bilmeýärler. Bu borç erkekleriň üstüne ýüklenendir. Paulus bu wajip meseleni ynamly hem aňyr ýany bilen takyk beýan etmegi gerekdigini bilýärdi. Şonuň üçin ol özüniň resulluk ygtyýaryny peýdalanyp, çurt kesik we bir manyly aýalyň sapak bermegine, erkege agylyk etmegine ruhsat etmeýärin. Ol sessiz, üýünsiz boldun diýip aýdýar. Eýsem bu hakda mundan anyk hem ýönekeýleşdirip aýdyp bolarmy? Yerli ýygnakda aýallar ders beribem, erkeklere ýolbaşçylyk edibem bilmeýärler. Paulusyň aýallara asla öwretmegi gadagan etmeýändigini bellemek gerek. Resullaryň işleri 18. bab 26. ayet. Titus 2. bab 3. 4. ayetler. 2. Timoteus 1. bab 5. ayet. 3. bab 14. 15. ayetlere teret. Ol diňe ýygnagyň resmi ýygnanşyklaryna köpçüligiň öňüne erkeklere öwretmegi olara gadagan edýär. Paulusyň beýle edýäniniň sebäbi ýygnakda öwretmeklik diňe haýsydyr bir maglumaty bermekligi aňlatman. Eýsem öwredýärleriň üstünden ygtyýaryň hem bolýanlygynydyr. Clark mukaddes ýazgy öwretmekligi ezadan hem ýolbaşynyň işi, presbiterleriň, halipalaryň we ýolbaşy wezipäni eýleýärleriň öz üstüne alan işi hökmüne garaýar. Şu kontekstde öwretmek bilen ygtyýary, ulanmanyň we tabilyň arasyndaky baglanşyk has aýdym görnýär diýip dogry belleýär. Aýalyň tabilyk ýagdaýynyň sebäpli oňa ýygnakda öwretmäge de, ýygnaga ýolbaşçylyk etmäge de ruhsat berilmeýär. Bu parçada aýallaryň mugallim ýa-da ýolbaşçy tylagyna eýe bolup bilmeýändigi göz öňüne tutulmaýar. Aýallaryň gaty gowy halipa we ajaýyp guramaçylyk ukybyna eýe bolup bilýändiklerini biziň hemmämizden bilýäris. Mesihli dinarlar hünäri ýokallandyrylan mektep mugallimleri, lukmalar bolup bilýärler. Ýa-da Lidia ýaly telekeçilik bilen üstünlükli meşgullanyp bilýärler. Ýöne ýygnakda diňe erkekler öwretmelidirler we ýygnak başgalasyna ýolbaşçylyk etmelidirler. Hut şunuň ýaly usul bilen yerli ýygnak iki jynsyň hem wekillerine ýokardan berilen dady. Şeýle hem Mesih bilen ýygnagyň gatnaşyklarynyň çäklerine baş bolma hem tabiirlik konsepsiýasyny görkezýär. C. Hökümdarlyk etmek. Mesih dinarlar diňe bir öwretmezlik bilen çäklenmän. Eýsem ýygnakda erkeklere hökümdarlyk etmeli däldirler. Bu olaryň ýygnaga ýolbaşçylyk edip ýa-da ony dolandyryp bilmeýändigini aňlatmaýar. Grek dilindäki ausentio sözi hökümdarlyk etmek diýilip terjime edilýär. Bu jynslaryň ara gatnaşyklary meselesindäki dawalarda aýdylýan 4-nji esas sözdür. Galan 3-si bu kömekçi, kömek, tabiirlik we baş. Muňa düşünmek ören wajypdyr. Sebäbi bu parçada aýallara ýygnakda presbiter bolup gulluk etmegiň gadagan edilýändigi dogry düşünüklidir. Ýygnaga ruhy çopançylyk gödäwçiligini etmeklik erkekleriň wezipesidir. Ünsüriň täze ähtäki beýleki islenli kitaby seredenne
ýygnak ýolbaşlary hakda köpräk gurrun edilýär. Hatda aýallara erkeklere hökümdarlyk etmek gadagan edilýär. Aýallara erkekleri öwretmegi we olara ýolbaşçylyk etmegi gadagan edýän buyrukdan soň Paulus derrew yerli ýygnagyň jan köýerleriniň eýe bolmaly bolan häsiýetlerini tanaýar. 1 Timoteus 2 bab 11-15 aýatlara teret. 1 Timoteus 3 bab 1-7 aýatlara teret. Bu talaplaryň hemmetiniň diňe erkekleri gözeňine tutýanlygy bellerlikli zatdyr. Şeýlelikde ýygnagyň jan köýerleri, ruhy çopan ýa-da presbiter bir aýalyň äri bolmaly. Öz öýüni gowy dolandyrmaly. 1 Timoteus 3 bab 2-4 aýatlara teret. Bu parçada Paulus ýygnak ýolbaşçylaryna bildirilen talaplaryň aýallary hem degişli bolup biljekdigini kaktyryp hem aýtmaýar. Sebäbi Hudaý hiç gaçan aýaly ýygnakda ýolbaşçy rolu bellemedi. 1 Timoteusda 5 bab 17 aýat. Presbiterleriň ýygnaga ýolbaşçylyk edýänligi we oňa ders berýänligi, aýallara öwretmäge, ýygnaga ýolbaşçylyk etmäge ruhsat berilmeýänligi aýdylýany sebäpli, aýallaryň yerli ýygnakda presbiter bolup bilmejektigi düşünüklüdür. Şeýlelikde 1 Timoteusdaky şu parçanyň özü de 2 bab 8-15 aýatlar aýalyň ýygnaga ýolbaşçylyk etmesi baradaky meseleni çözmek üçin ýeterlik esas bolup bilir. Esasy hökümdarlyk etme. Grekçe ausentio sözi. Grek dilindäki ausentio sözi kimdir birini ygtyýaryň bolmagyny ýa-da ygtyýaryny ulanmagy aňdýar. Bu sözüň hökümdarlygy basyp almak, ygtyýarlygy hyýanatçylykly ulanmak ýa-da zorlugy öjükdirmek ýaly manysy da bar. Feministler bu grek sözüni nähili terjime etmeli hakda köp jedelleşýärler. Olar bu işligin ygtyýarlygy hyýanatçylykly ulanmagy, zorlugy öjükdirmegi, agalyk etmegi, özüňi ýokary tutmagy ýa-da häkimiýeti zor bilen alma manysynyň bardygyny aýdýarlar. Ýa-da häkimiýeti zor bilen alma manysynyň bardygyny aýdýarlar. Şeýlelikde Paulus aýallara ygtyýarlygyny hyýanatçylykly ulanmagy, erkek mugallimlere agalyk etmegi we erkeklere degişli bolan häkimiýeti basyp öz eline almagy gadagan edýär. Olar bu jümle atrisatil manysyny ýöne bir ygtyýaryny ulanma däl, eýsem agalyk etme ýa-da ygtyýarlygy hyýanatçylykly ulanma ýa-da ygtyýaryny guruluşy bozup ulanmak manyda düşünýärler. Ýöne ausentio sözüniň manysyny şeýle düşünmeklik aslyna nädogurdur. Iň häzirki zaman usullary ulanmak bilen bu jümläniň çuň derňegini geçiren Singapurdaky Mukaddes Kitap Kollejining mugallimi Henry Scott Baldwin bu sözüň şu kontekstdäki has mümkin bolan manysyny subut etdi. Kimdir birine hökümdarlyk etmek. Baldwiniň ausentio işligine geçiren derňeginiň üstüne Günorta Günnor Baptist seminariýasynda täze akt boýunça leksiýa kursyny okayan professor Andreas Kjostenberger şu kontekstdäki ausentio sözüniň terjimesiniň iň gowy variantyny kesgitlemek üçin 11 aýatyň sözleminiň grammatik strukturasynyň hayran galdyrjy derňegini biziň dikkatymyza hödürleýär. Şol sözlemiň strukturasy şeýledir. Aýalyň sapak bermegine 1-nji işlik, erkege agalyk etmegine 2-nji işlik, ruhsat etmeýäryn. Ol sessiz, üýünsiz bolsun. Kjostenberger grammatik strukturanyň 2 işligi, sapak bermek we agalyk etmek bile baglanşdyrýandygyny şeýlelikde olaryň ikisiniň hem ýa-ha polojitil ýa-da atrisatil mana eýe bolmalygyny örkezýär. Olar dürli kategoriýalary, mysal üçin birinjisi polojitil manyly sapak bermek,
ikincisi atrisatil manili, ıhtiyari hiyanatçılıklı ulanmak, degişli bolup bilmez. Tapak bermek, işliğin göze görünüp duran palajitil övüşgün bolan üçün. Hökümdarlık etmek, işliği hem palajitil manili bolmalıdır. Aydılaların hemmetinin manisi şunna jemlenlen. İkinci işliği, hökümdarlık etmek, ya da ıhtiyarlığını ulanmak deyip tercüme etmek gerek. Sebäbi terjümäniň şu varianty, şu tekstdäki jümläniň özüniň umumy kabul edilen manysy. Ygtyara eýe bolmak ýaly, sözleriň grammatik manysyna gawat gelýär. Baldwin bilen Kyostenberger'in novatorlyk derňewleriniň netijesi, ausentio sözüniň iň gowy terjimesi, ygtyara eýe bolmak, ýa-da ony ulanmak, ýagny hökümdarlyk etmekdir diyen netije gelmäge mümkinçilik berýär. Şu variant Mukaddes kitap düşündürüşleriniň aglawa bölegini we Mukaddes kitabyň ingliz tilindäki esaty terjimelerine ulanlandyr. D. Mukaddes kitap esatlary. Pawlusyň aýallaryň ýygnak ýolbaşçylygyna gatnaşmagyny gadagan etmesi elbetde gadaply jedelleri döretdi. Olar şu güne çelli de dowam edip gelýär. Ýöne Pawlus hergedek erkekler bilen aýallaryň etmeli işleriň dürlüligi hakda gurrun edenne öz buyrugyny şo wada Mukaddes kitap ýörelgeleri we tekstleri bilen tasdiklaýar. Çünki öňürti adam, onsoň how yaradyldy. Aldanan hem adam däldi. Aýal aldanyp ýadykly boldy. 1 Timoteus 2 bab 13-nji 14-nji aýatlar. Biziň çekeleşmämizdäki bu wajyp pursaty deňizden geçirmäň. Pawlus aýallaryň ýygnakdaky ýolbaşçylyk işine degişli çäklendirmeleri esaslandyranyna gönden göni gelip çykyş kitabyna salgylanýar. İsa ýaly, ol hem okujulary ýa-da yaradylış prosesiniň başyna şol taryhy wakalara alyp gidýär. Ol yerli medeniýetiň öz bolşulugyny görkezmeýär. Aýallaryň ýeterlik derejede sowatly däldigini ýa-da ýeterlik derejede aýallaryň taglimaty bilen baglanyşyklydyr diýilip çaklanylýan meseleler hakda aýtmaýar. Ol diňe Hudaýyň sözüni biz üçin açylan Hudaýyň maksadyna ýüzlenýär. Ol aýallary ýygnaga ýolbaşçylyk etmäge goýbermeli däl diýen talabyny gelip çykyş kitabyny kömege çagyryp olaryň aýal jantyny degişligi fakty bilen delillendirýär. Şeýlelikde Pawlus öz gadagan etmesiniň mydama hereket etmeliligini we imanlaryň we ýygnaklaryň hemmesine ýaýramalydygyny görkezýär. 1. Adam ilki yaradyldy. İlki Pawlus gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna berilen başdaky yaradylış tertibi hakda gurrun edýär. Adam ilki yaradyldy. Bu fakt onun ýolbaşçylyk roluny şertlendirdi. İlki yaradylan adam ähli erkekleri görkezip baş bolany sebäpli maşgala üçin jogapkärçilik çekýär. Bu ýolbaşçylyk edici rol diňe bir maşgalady däl, eýsem imanlaryň uly maşgalady hökmünde yerli ýygnakda hem görünmelidir. Bu hem aýallara näme sebäpden öwretmäge hem hökümdarlyk etmäge ruhsat berilmeýänligini düşündirýär. Aýalyň ýolbaşçylyk edici ýagdaýy Hudaýyň maksadyna garşy bolardy. Yerli ýygnak Hudaýyň öýi, Hudaýyň ýörelgelerine eýermelidir. 2. Aldanan hem adam däldi. Aýal aldanyp ýadykly boldy. Öz pozisiýasyny mundan beýlek tasdiklamak üçin Pawlus açyk atrisatil misaly getirýär. 1 Timoteus 2 bab 14-nji aýaty teret. Ol howyň eren bagynaky aldanyşy hakda gurrun etmek bilen erkek we aýalyň arasyndaky rollaryň üýtgedilmeginiň howpludygyny görkezýär. Aldanan hem adam däldi. Aýal aldanyp ýadykly boldy. Pawlus şeytana adamyň däl, eýsem howyň aldananyny aýdýar. Gelip çykyşyň 3-nji babyna şeytan mekirlik bilen adamyň erkek bilen aýalyň arasyndaky gatnaşyklarda Hudaýyň lider bolmagy belläniniň daşyndan aýlanyp geçdi de özüniň dogry pikir ediş ýaly
alanmaga ikisinden has köprek derecede meyilli bolan howa tarap gönü uğrady. Howun özü alınma faktyny boyun alýar. Rep Hudaý ayaldan "Bu näme etdiň bolly?" diýip sorady. Ayal: "Ýylan maňa allap idirdi" diýdi. Gelip çykyş 3-nji bab 13-nji ayet. Hudaý adamy ilkinji er ayal jüwtüniň lider edip yaradan bolsa-da, How başlangyjy öz eline alyp, adama gadagan edilen daratyň miwetini iýmegi teklip etdi. Onuň başlangyjynyň netijesi özüni kämilleşdirme bolmady, eýsem aldanma, günä, maskaraçylyk we agyr boldy. Şonuň üçin Hudaýyň halky maşgalada we ýygnakda erkek bilen aýalyň arasyndaky rollary paýlaşmada Hudaýyň döreden tertibine ýeňilkellik bilen garamaly däldir. Hudaýyň sözü aýalyň sapak bermegine, erkege agalyk etmegine ruhsat etmeýärin diýenne adamlara onuň sesine kulak asmak gerek. Paulus 15-nji aýatda özüniň adam bilen How baradaky pikirlerini jemleýär. Ol: "Ýöne aýal How salihatlylyk bilen imanda, söýgüde we mukaddeslikde bolup, çaga dogurmak bilen gutular" diýär. Has takygy bu aýatda Paulus aýallary özleriniň ilki başdaky wezipetine, şeytanyň ağlawyndan gaçwataly tapmaga we ene aýal hem öý hojulukçy hökmüne özüni görkezmäge çagyrýar. 1-nji Timoteus 5-nji bab 14-nji 15-nji aýatlar. Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji aýatlara seret. We şonno elbetde er aýalyň ikisiniň hem mukaddeslikde hem imanna ýaşajakdygyny gödöňde tutýar. Aýalyň wezipeti öwretmekde ýa-da ýygnaga ýolbaşylyk etmekde jemlenen däldir. B. 1-nji Korintoslylar 14-nji bab 33-nji 40-njy aýatlar. Hudaýa doga etme ýygnançyklarynaky tabellik. 1-nji Korintoslaryň 14-nji baby köp zatda 1-nji Timoteusyň 2-nji babyna meňdeşdir. Şonuň üçin biz bu parçanyň diňe bir näçe aýady bilen çäkleneriz. Paulus bu haty biziň eramyzyň 56-njy ýylyna Korintos ýygnagyna ýazýar. Takminan 6 ýyl geçenden soň ol Efesdäki ýygnak üçin Timoteusa birinji hatyny ýazýar. Hatlaryň ikisinde de Paulus aýallaryň ýygnakda tabyn hem kulak asyjy bolmalyklaryny öwredýär we özüniň taglimatyny yaradylış hakdaky köne ähd gurnuňlary we özüniň aýratyn resulluk ygtyýary bilen tasdiklaýar. Özüniň nukdaý nazaryny delilendirenne Paulus 1-nji Korintoslaryň 14-nji babyna ähli ýygnaklarda kabul edilen aýallaryň tabilyk derejesini we Isa Mesihiň tapşyryklaryny görkezýär. Şonuň üçin bu iki parçany bile öwrenmek gerek. Bu ikisiniň hem manysyna dogry düşünmäge kömek edýär. 1-nji Timoteusyň 2-nji babynyň mazmunyny ýatda saklap, 1-nji Korintoslardan parça okaýarys. 14-nji bab 33-nji aýat. Mukaddesler ýygnagynyň hemmesine bolşýary. 14-nji bab 34-nji aýat. Ýygnaklarda aýallaryňyz geplemesin. Çünki olary geplemäge ruhsat edilen däldir. Olar kanunyň hem aýdyşy tabyn bolmalydyrlar. 14-nji bab 35-nji aýat. Olar bir zady öwrenjek bolsalar, öýde öz ärlerinden sorasyrlar. Çünki aýala ýygnakda geplemek aýypdyr. 14-nji bab 36-njy aýat. Hudaýyň sözi eýsem sizden çykdymy? Ya diňe size ýetdimi? 14-nji bab 37-nji aýat. Özüni peýgamber ya ruhda kämil saýan adam size ýazýarlarymyň Rabbiň buýrugyny düşündün. 14-nji bab 38-nji aýat. Biri nadarlyk etse, goý nadarlyk etsin. Paulus Hudaýa doga etme ýygnançyklary üçin belli bir düzgünler döredýär. 1-nji Korintoslar 14-nji bab 26-njy 35-nji aýatlara seret. Sebäbi ruhy sylaglary ihlasy bolan käbir imanlylar aýratynam başga dirlerde gurleýärler. Hudaýyň öýüne
özlerini gelişiksiz alıp bardylar. Bu sanadaky onun soňky nesihaty aýallaryň ýygnaşyklarynda özlerini alıp barşlaryna degişidir. 1 Korintoslylar 14-nji bab 33-nji 38-nji aýatlara teret. Pawlusyň sessiz bolmak diýen zady dürlüçe düşündirilýär. Biz bu kitapda onu düşündirmegi maksat edinmedik. Men özümiziň jynslaryň arasyndaky deňlik we dürlülük temamyna degişli bolmadyk jedeli temalardan bilgeşeýin gaça durýaryn. Jynslaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukta nazaryň tarapdarlarynyň hemmesiniň käbir mukaddes kitap tekstlerini bir meňdeş düşündirmeýänligi bolup biläjek zatdyr. Emma ol tapawutlar biziň esasy temamyza hiç hili täsir etmeýär. Bizi Hudaýyň erkegi we aýaly deň, ýöne durly edip ýaradanlygy baradaky fakty ýatdan çykarmaga mezur edip biläjek goşmaça soraglary ünsüň sowmaly däldir. Bu ýerde diňe Pawlusyň ýene ýygnak maşgalasyna aýalyň tawin bolmagynyň zerurdygy hakda gurrun edýänini bellemek gerek. 1. Kanun we metihilik taglimaty aýallardan tawinligi talap edýär. Bu meselede metihilik taglimaty Musanyň kanuny bilen doly ılalaşykda bolýar. Bu parçada Pawlus aýal dogallary Hudaýa yaramayan we onuň maksadyny bozýan hereketleriň özüni gizläp saklayan howpunyň bardygyny duýdurýar. Pawlus aýal tawinliginiň göze görünýän we aýdyn usuldy has takygy jemgyýetçilik yerlerindäki gurulýşlaryny we özlerini alyp barşlaryny ýüze çykmalygyny düşündirýär. Hudaýa doga etme ýygnaşyklarda aýalyň özüni alyp barşyna degişli görkezmelerini tasdiklamak üçin Pawlus aýalyň tawin bolugy Grekçe hipatasso rolu hakdaky taglimatyny ulanýar. Metihilik taglimaty aýallardan tawin bolmany talap edýär. Şol talap hem Musanyň kanunyna doly gabat gelýär. Aýallar kanunyň hem aýdyşy ýaly tawin bolmalydyrlar. 1 Korintoslylar 14-nji bab 34-nji aýata teret. Kanun diýenne Pawlus Musanyň kanunyny 1 Korintoslylar 9-njy bab 8-nji 9-njy aýatlary teret. Has takygy gelip çykyşyň 2-nji babyna gurrun berilýän zady gözeňine tutýar. 2 bab ondan öňne Pawlus özüniň erkegiň we aýalyň rolu hakyndaky taglimatyny tasdiklamak üçin gelip çykyşyň 2-nji babyna talgylanýar. Çünki erkek aýalyň däl, aýal erkekdendir. Sebäbi erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. 1 Korintoslylar 11-nji bab 8-nji 9-njy aýatlar. Resul gelip çykyşdaky bu aýatlary ýene bir gede gaýtalamagy gerek gazaplanmaýar. Şonuň üçin bu ýerde 14-nji babyň 34-nji aýatyna kanun şeýle diýär. Şeýle hem 1 Timoteus 2-nji bab 13-nji 14-nji aýatlary teret. Diýmek bilen aýdallarynyň jemini gysgazyk jemleýär. Özüniň erkekleriň we aýallaryň rolu hakdaky taglimatynyň gelip çykyş kitabyna berilen yaradylış kanunlary görnüşindäki berk esasynyň bardygyny aýtmakdan ýadamaýar. 2. Ýygnaklaryň hemmesinde aýallar tawinlikde bolýarlar. Pawlus bu meselede tutanýarly durýar. Ol özüniň aýallara berýän nesihatyny mukaddesler ýygnaklarynyň hemmesinde bolşy ýaly. 1 Korintoslylar 14-nji bab 33-nji aýat diýen sözler bilen başlaýar. Bu sözler mukaddesler ýygnaklarynyň hemmesinde aýallary tawin bolmaga höwetlendirmäge we tawin bolma talabynyň adalatlydygyny tasdiklamaga çagyrlandyr. Has takygy Korintosly imanlylar bu meselede ähli ýygnaklara bagly bolman hereket etmeli däldirler. Korintos şäheriniň juda garaşsyz ruhy bardyr. Korintos ýygnagy biradasyk bolgusy garaşsyzlyk alypdy da oňa gowanýardy. Korintosdaky imanlylar özleriniň sadyna tant edýärdiler. Pawlus öz hatyna bir näçe gedek tekebbir hem öz erkli Korintoslylara
ähli ýygnaklarda hereket edýän düzgünleri ýatladýar we olary düzetmäge hemde umumy talaplara tabyn bolmaga çagyrýar. Bu ýerde ol ýene Hudaýa doga etme ýalanşyklaryna, aýallaryň özlerini alyp barşy babatda kabul edilen kadalara erimeklerini haýyş edýär. 36-njy aýatda Paulus Korintosluların tekebbir hem garaşsyz ruhu sebäpli dören öz duýgularyny saklamaýar. Olaryň öz erkligi we diýen etmezligi derarly. Resul lapy geçbolýar. Resul olara iki tany yaralaýjy soragy berýär. Hudaýyň sözi eýsem sizden çykdymy? Ya diňe size ýetdimi? Bu elbetde bolgusu soraglar. Ýöne Paulus olaryň özlerini nä derejede bolgusu pikir edýändiklerini we hereket edýändiklerini düşünmeklerini isleýär. Olar hoş habardan Paulusda we beýleki ýygnaklardan çekilme kararyna nädip geldiler? Olar özlerini imany, başga köp ýygnaklar aýryp çykan ýygnagy esaslandyrjylar. Mukaddes ýazgynyň awtorlary ýa-da hakykaty ýeke-täk saklaýjylar hasaplaýarmy kalar. Öz ündegleriniň soňunda Paulus özüniň aýratyn resulluk ygtyýaryna ýüzlenýär. Özüni peýgamber ýa ruhda kämil saýan adam size ýazýarlarymyň Rabbiň buýrugyna düşündüm. Biri nadarlyk etse, goý nadarlyk etsin. 1-nji Korintoslar 14-nji bab 37-nji 38-nji aýatlar. Bu ýygnakda Paulusyň özüniň tanqyçylary bardy. Şonuň üçin ol göni özlerini peýgamber ýa-da ruhy adamlar hasaplayan imanlary ýüzlenýär. Aslynda ol eger siz dogrudanam ruhy adamlar bolýan bolsaňyz, onu resulluk ygtyýary berilen adam hökmünde meniň ýazandaatlarymyň hemmesiniň Rabbiň tapşyryklardygyna düşünersiňiz, diýär. Kommentator Leon Morris mundan beýik yglan edip bolmaz diýip belleýär. 38-nji aýatda Paulusa Hudaý tarapyndan berilen öz boluşly ygtyýary ikrar edip bilmeýärleriň özleri Hudaý tarapyndanam ruhy taýdan kämil imanlar tarapyndanam ruhy adam ýa-da peýgamber diýilip ikrar edilmejektigi berk aýdylýar. Hakykat Paulusyň sözleriniň İsa Mesihiň sözleri düňe jemlenendir. Paulusyň dili bilen İsa Mesih gurulýar. Paulusyň aýalyň rolu hakdaky taglimaty bu İsa Mesihiň aýalyň rolu hakdaky taglimatydyr. Özüni ruhy adam hasaplayan islenlik adam Paulusyň sözleriniň aslynda Mesihiň tapşyryklary bolup durýanlygyna düşünmelidir. Käbir Korintoslular özleri ruhu kämillige ýetendir öýtdiler. Goý olar Paulusyň hatlarynyň Hudaý tarapyndan ruhlandyrlanlygyny ikrar etmek bilen şeýlediklerini subut etdiler. 1-nji Korintoslular 11-nji bab 2-nji 16-njy aýatlar. Baş bolma, tawillik we şöhrat. 1-nji Korintosluların 11-nji babyny meşhur we gowy belli parça hasaplap bolmaz. Şeýle de bolsa, biziň şu kitapda seredýän 3 parçamyzdan 11-nji bab Mesihi öwrenmekde, Mesihlik antropologiýasyna, perişteler öwrenmekde, köne ähtiň düşündirilşini we jantlaryň ara gatnaşyklary teologiýasyna aňry baş baý material bolup durýar. Korintos ýygnagyna Hudaýa doga etme ýygnaşyklaryna kelläni örtmelidigi ýa-da dälligi babatda käbir ılalaşmazlyklar bardy. Paulus Korintoslaryň kelläni örtmelidigi ýa-da örtmeli dälligi babatdaky dogry ilahy hem mukaddes kitap esaslaryna düşünmeklerini isleýär. Şeýle etmek bilen olar Paulusyň özlerine beren tapşyrygy berk saklayan imanlaryň pozisiýasyny berkiderdiler. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 2-nji aýata terip. Bu parçada peýgamberlik edýän aýallar hakda hem gurrun berilýär. Şunuň bilen baglanşyklykda peýgamberlik edýän aýallar temasyna erkegiň baş bolmagy hakdaky taglimat bilen bile seredilýändigini bellemek gerek. Biz iki hakykaty ünsden sürmelildirsiz. Sebäbi olaryň biri beýleksini aradan aýyrmaýar.
Bu uzyn hem juda kyn parça. Şonuň üçin gökdäki ataňyzdan öz aklyňyzyň gözlerini açmagyny we size oňa düşünme islegini oýarmagyny haýyş ediň. 3-nji hem 7-nji aýatlara aýratyn üns beriň. 11-nji bab 2-nji aýat. Ey dogallar, her zatda meni ýada salýarlyňyz. Taglimaty size tapşyrşym ýaly saklaýarlyňyz üçin men sizi taripleýärm. 11-nji bab 3-nji aýat. Siziň muny da bilmeňizi isleýärm. Her erkegiň başy Mesih, aýalyň başy erkek. Mesihiň başy hem Hudaýdyr. 11-nji bab 7-nji aýat. Çünki erkek Hudaýyň suraty hem şöhratydyr üçin başyny örtmelidir. Ýöne aýal erkegiň şöhratydyr. 11-nji bab 8-nji aýat. Çünki erkek aýaldan däl, aýal erkekdendir. 11-nji bab 9-njy aýat. Sebäbi erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. 11-nji bab 10-njy aýat. Şonuň üçin peristeleriň hatiratyna aýalyň başyna onuň ygtyar asynladygyny görkezýän belgi bolmalydyr. 11-nji bab 12-njy aýat. Çünki aýalyň erkekden bolşy ýaly, erkek hem aýal arkaly dünýä inendir. Ýöne hemme zady Hudaý yaradandyr. 11-nji bab 16-njy aýat. Ýöne biriniň jedel edeti gelýän bolsa, biziň hem Hudaýyň ýygnaklarynyň hem beýle ennigi ýok. 1-nji Korintosluların 11-nji babynda Paulus erkegiň baş bolmadynyň peýdasyna iň inandyrjy delilleri getirýär. Erkegiň baş bolmadynyň peýdasyna getirilen tasdiqlamalaryň güýji we delillerin inandyrjylygy boýunça bu parçany Efeslere hatyň 5-nji baby bilen deňeşdirip bolar. Siziň muny da bilmeňizi isleýärm. Her erkegiň başy Mesih, aýalyň başy erkek. Mesihiň başy hem Hudaýdyr. Soň Paulus ýene bir gezek gelip çykyş kitabyna salgylanyp, erkek Hudaýyň suraty hem şöhraty, aýal erkegiň şöhraty diýip ýatladýar. 1-nji Korintoslara esaslanıp, erkegiň baş bolmagy hakdaky taglimatyň 1-nji asyrda höküm süren Grek Rim däplerine egilişik etme dälligini aýdyp bolar. Ol Hudaýyň karary, onuň maksadynyň bir bölegi. Paulus bu ýerde hem edil 1-nji Korintoslaryň 14-nji babyna ýaly ýene öz taglimatynyň ähli ýygnaklarda hereket edýän zatdygyny tasdiqlaýar. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 16-njy aýata teret. 1. Baş bolma, tawillik gatnaşyklarynyň 3 görnüşi. Paulus bu temany gurrun bermegi, beýik ilahy yglan etmekden başlaýar. Siziň muny da bilmeňizi isleýärm. Her erkegiň başy Mesih, aýalyň başy erkek. Mesihiň başy hem Hudaýdyr. 1-nji Korintoslular 11-nji bab 3-nji aýat. 3 jübüti. Mesih erkek, erkek aýal, Hudaý Mesih. Bellemek bilen Paulus Mesih bilen erkegiň, erkek bilen aýalyň, şeýlegem Hudaý bilen Mesihiň aralaryna baş bolma, tawillik gatnaşyklarynyň bardygyny tasdiqlaýar. Jyntlaryň teň hukuklugy, dünýäwi filosofiýasy bilen gabat getirmek üçin bu ara gatnaşyklary üýtgetmek bolmaýar. Erkek bilen aýalyň arasyndaky baş bolma, tawillik gatnaşyklary däplere egilişik etmedäli Hudaýyň maksadynyň bir bölegidir. A. Mesih adam, erkek. İlkinji nowatda Paulus her bir erkegiň başynyň Mesihdigini öz okujularyna düşündirýär. Şeýle etmek bilen ol erkegiň belli bir ygtyara tabinligini görkezýär. Her bir adamyň, erkegiň tabin bolmaly bolan başy, ýolbaşçysy, başlygy bar. Şol baş hem Mesihdir. İmanly erkekler ýaly, imanly aýallar hem her bir adamyň tabin bolmasy we kulak asmaly başynyň bardygyny bilmelidirler. Erkekler şu ýerden ören wajyp tapak almalydyrlar. Mesih baş bolup durýanlygy sebäpli ol
takwa yolbaşçylygynyň kämil nusgatydyr. Mesih hiç kaçan öz ygtyýaryny hyýanatçylykly ulanmaýar we yolbaşçylyk eden adamlaryna batyş etmeýär. Şonuň üçin olaryň, erkekleriň nähili yolbaşçylyk etmeliklerini öz erkine çözmäge haklary ýokdur. Olaryň öz ygtyýaryndan özleriniň isleýişleri ýaly peýdalanmaga haklary ýokdur. Olar Mesihiň görelesine eýerip hemde onuň resullaryň üstü bilen berilen erkekleriň baş bolmagy taglimatyna laýyklykda ýolbaşçylyk etmelidirler. Efesliler 5-nji bab 23-nji 33-nji ayatlar. 1-nji Petrus 3-nji bab 7-nji ayata seret. B. Erkek ayal. İkinciden, Pawlus her bir ayalyň başynyň äridigine okujularynyň düşünmeklerini isleýär. Bu tutuş parçanyň merkezi tematydyr. Belki Mesihde ýaňyja gadanlan azatlyk hem derece Korintosdaky imanlylaryň käbirlerini mukaddes kitap taglimatyna garşy bolan netijeleri alyp barandyr. Şonuň üçin Pawlus erkek bilen ayalyň arasyndaky baş bolma, tawillik gatnaşyklarynyň Hudaýyň maksadyna laýyklykla dörenligini we oňa doly laýyklykda hereket edýänligini ýatladýar. Has takygy diňe ayal baş diýilip atlandyrylmaýar. Erkek baş, Mesih baş we Hudaý baş. Ayallaryň tawillykda ýagdaýy bu günäniň netijesi. Gelip çykyş 3-nji bab 16-njy ayata seret. Ýöne Mesihiň haçdaky ýeňşiniň kömegi arkaly erkek bilen ayalyň arasyna gatnaşyklardaky lagnat aýryldy diýip hasap edýärler. Emma bu ayet munyň ýaly nukta nazaryň ýalňyşlygyny görkezýär. Haça çüýnenilen, ölümden direlen we göklere alynan Mesih täze mahlugyň başydyr. Diýmek her bir erkegiň hem başydyr. Hudaý Mesihiň başy, erkek ayalyň başy. Atatyna tabyn bolmak bilen Mesihiň atatyndan pes bolmaýşy ýaly erkege tabyn bolýan ayal onuň bilen deňeşdirende ondan pes bolmaýar. Erkek bilen ayalyň arasyndaky baş bolma we tawillik gatnaşyklary diňe bir ýaradylyşyň başdaky tertibine däl, eýsem ata Hudaýyň Mesihiň başynyň tebigatyna hem has giň derejede öz tasdiklanylmasyny tapýar. Şonuň üçin erkegiň ayaly ygtybarly baş bolmady hem Hudaýyň özüniň tebigaty bilen şertlenendir. Mundan başga da İsa Mesihiň yerli ýagnagy iki jansyň hem wekillerine gelişýän belli bir hereketleriň üstü bilen erkek bilen ayalyň arasyndaky şonuň ýaly gatnaşyklaryň nusgatyny görkezmelidir. Ç. Hudaý Mesih. Üçüncüden Mesihiň başynyň Hudaýdygyny öz okujularynyň bilmeklerini isleýär. Bu tasdiklama bilen Resul ata Hudaý bilen oğul Hudaýyň arasyna bar bolan baş bolma tawillik gatnaşyklarynyň bardygyny belleýär. Mesih özüni ata Hudaýa tabyn edýär. Şeýle etmek bilen Mesih rollaryň ikisinem baş bolma we tabyn bolma rollary oýnaýar. Ol özüni iki jyndyň wekilleri üçin görelli edip goýýar. İsa Mesih oğul Hudaýdyr. Öz tebigatyna güýçde, şöhratda we mertebede dollugyny hem üýtgewsiz ata Hudaý bilen deňdir. Ýöne şeýle de bolsa, öz roly hem missiýasy boýunça atatyndan tapawutlanýar. Ata Hudaý tarapyndan dünýäni halas etmek üçin iýerilen halaskar hökmüni ol atatyna tabyn bolýar. Ol atatynyň ygtyýaryna meýletin tabyn bolýar we boyuna eger. 1-nji Korintoslar 15-nji 28-nji aýatlary. Şeýle hem 1-nji Korintoslar 3-nji bab 23-nji aýata seret. Dallas Ruhy seminariýasynyň professory wezipesini eýleýän Louis Johnson kiçi biziň pikirimizi haýran galdyrjy taýyklyk bilen jemleýär. Deňlik hem tabyn bolmanyň şöhratly taýlaşykda bile hereket edip biljekdiginiň inkar edip bolmajak we täsir galdyrjy subutnamasyny Hudaýyň oğlunyň araçy bolma missiýasyna, Hudaýdan bolan Hudaýda, nurdan bolan nurda, hak Hudaýdan bolan hak Hudaýda, nikey,
iman nişany. Öz missiýatyny atadyna tabirlikde meýletin yerine ýetiren ogulda görmek bolýar. Yohanna 8-nji bab 21-47 ayatlar. 1-nji Korintoslular 15-nji bab 24-28 ayatlar. 1-nji Korintoslular 11-nji bab 3-nji ayata feret. Bu hakykat biziň üçin gaty uly teterli bolup eşdilýär. Eger Rabbimiz İsa Mesiha meýletin tabin bolup we öz başynyň erkine boyun bolup ejir çeken bolsa, onu her bir Mesihi, erkek ýa-da aýal, hatda ýakymsyz hem agyr bolsa da, özüni öz başyna şatlyk bilen tabin edip bilir. Halas etme ulgamyna baş bolma ýörelgesiniň nä derejede wajypdygy şu ýerde bize derrew düşünükli bolýar. Hudaýyň öňünde erkek bolsun, aýal bolsun ýa-da Mesihiň özü bolsun tapawdy ýok. Her kim öz başynyň ýanyna tabirlikde bolýar. 2. İlk başdaky yaradylyş tertibi. 7-nji aýatdan başlap 12-nji aýada çelli Paulus ýene yaradylyşyň köne ähd taryhyna salgylanyar. Bu ýerde ol ýygnançyklarda başyny örtmäniň zerurlygy ýa-da zerurlygyň ýoklugy hakdaky inniki düşündirişe geçýär. Biziň ýadymyzda bolşýaly, Paulus erkekler bilen aýallaryň arasynda rollaryň tapawudynyň barlygyny tasdiklamak üçin yaradylyş baradaky köne ähd taryhyny ençegedek ulanýar. 1-nji Korintoslular 14-nji bab 34-nji aýat. 1-nji Timoteus 2-nji bab 12-nji 14-nji aýatlar. Efesliler 5-nji bab 31-nji 32-nji aýatlara teret. Aşağı aýatlary ünsli okan. 11-nji bab 7-nji aýat. Çünki erkek Hudaýyň suraty hem şöhratydyg üçin başyny örtmeli däldir. Ýöne aýal erkegiň şöhratydyr. 11-nji bab 8-nji aýat. Çünki erkek aýaldan däl, aýal erkekdendir. 11-nji bab 9-njy aýat. Sebäbi erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. 11-nji bab 11-nji aýat. Ýöne welin Rebde ne aýal erkeksiz, ne de erkek aýalsyzdyr. 11-nji bab 12-nji aýat. Çünki aýalyň erkekden bolşýaly, erkek hem aýal arkaly dünýä inendir. Ýöne hemme zady Hudaý yaradandyr. A. Erkek Hudaýyň suraty hem şöhraty. Paulus erkek Hudaýyň suraty hem şöhraty diýip nygdaýar. 1-nji Korintoslular 11-nji bab 7-nji aýat. Erkek diňe bir Hudaýyň keşfine yaradylman, eýsem ol Hudaýyň şöhraty hem bolup durýar. Bu wajyp hem çuň taglimata yeňilkellik bilen garamak bolmaýar. 7-nji aýat özüne ýokary gyzyklanma we üns bilen seredilmegine munasypdyr. Hudaýyň yaradan ilkinji insany erkekdi. Erkek Hudaý tarapyndan ilkinji bolup yaradylyp, bütün yer ýüzüniň üstüne höküm sürme hukugyny aldy. 3-nji aýatdan bölüşme diýaly, erkek Mesih hem ata Hudaý ýaly baş bolup durýar. Ýöne aýaly baş diýmeýärler. Şeýlelikde erkege baş we hökümdar hökmüni Hudaýyň ýerine ýetiren roly bellenipdir. Erkekler özleriniň erkek çyntyna degişliligi bilen edil ululduji aýna ýaly Hudaýyň özüniň durly gylyklaryny we häsiýetlerini şöhrelendirýär. Hudaýyň şöhraty. Erkegiň Hudaýyň şöhraty diýilip adlandyrylmagy, onuň Hudaýa öwgi aýtmalygyny we Hudaýa mahsus bolan belli bir häsiýetleri görkezmeligini aňlatýar. William we Barbara Mauserler özleriniň erkegiň baş aspekti we aýalyň baş aspekti işlerini, erkekleriň Hudaýyň şöhratyny görkezýän häsiýetlerini we gylyklaryny sanap geçýärler. Birinciden erkekler özleriniň gowrasyny we fizik keşfini görnüp duran güýjü hem ygtyýary bilen Hudaýyň şöhratyny görkezýärler. Hudaý erkeklere güýç görnüşine şöhrat berdi. Olaryň süňkleri we muskullary güýçlüräk hem çydamlyrak. Ýüzleriniň keşfi bolsa, mesemälim hem aýdyn. Erkekleriň sesi pes, ýöne hökümi eşdilýär. Erkekleriň başlanyjy özüni erk etme, aýgytlylyk we
başlangıcı ele alma bilen häsiýetlenýär. Süleymanyň Pehimleri 30-njy bab 29-njy 31-nji aýatlara seret. Ahyrynda bütün güýç, awray we ygtyýar Hudaýda bolýar. Ol erkeklere şu häsiýetleri özleriniň fizik keşfi bilen göreşmäniň hormatly hukugyny sowgat berýär. Ikinciden erkekler Hudaý bilen ata, ogul, giýew, esker, paçça we ruhany ýaly rollary paýlaşmak bilen Hudaýyň şöhratyny görkezýärler. Erkekler bu borçlary özleriniň erkek jynsyna degişlidiginiň esasyna öz üstlerine alýarlar. Üçüncüden erkekler ýygnaşyklary ýolbaşçylyk etmek bilen Hudaýyň şöhratyny görkezýärler. Köne äht döwürlerinde erkekler maşgalanyň nesil başçysy bolup durýar we ruhanylar hem paçalar bolup durlar. Täze äht taglimatyna laýyklykda ýygnak ýolbaşçysy wezipesini diňe erkekler eýlemelidir. 1-nji Timoteus 2-nji we 3-nji bablara seret. Mukaddes ýazgyny düşündirme we gorama jogapkärçiligini erkekler öz üstlerine almalıdırlar. 1-nji Korintoslular 14-nji bab 29-njy 40-njy aýatlara seret. Erkeklerim, aýallarim Hudaý tarapyndan girdilen secde etme tertibini yerine ýetirmelidirler we ony syýlamalydyrlar. 1-nji Korintoslular 11-nji bab 3-nji 16-njy aýatlara seret. B. Ayal äriň şöhraty. Mundan soň Paulus ayalyň äriň şöhraty bolup durýanyny ýatyar. Resul ayalyň äriň keşfidigini aýtmaýar. Sebäbi bu beýle däl. Yaradylış taryhynda ayalyňam, erkegiňam Hudaýyň keşfine we şekiline yaradylanlygy aýdylýar. Gelip çykyş 1-nji bab 27-nji aýata seret. Erkeklerim, aýallarim özlerine Hudaýyň keşfini göterýärler. Şunna olar dolu derecede deňdirler. Şeýle de bolsa, erkekler we aýallar dürli edilip yaradylypdyr. Şol tapawut hem olaryň özleriniň öz boluşly erkek hem aýal rollaryny ýerine ýetirmesine beýan edilýär. Şonuň üçin erkegiň şöhraty bilen aýalyň şöhraty biri-birinden tapawutlanylýar. Aýalyň erkegiň şöhraty bolup durýanyny faktynyň özi Paulusyň 8-nji we 9-njy aýatlarda talgylanyň yaradylış taryhy bilen görkezilýär we subut edilýär. 1. Ayal erkekden. Hudaý adamy ilki yaratdy. Gelip çykyş 2-nji bab 7-nji aýata seret. Soň Hudaý adamyň gapyrgasyndan howy yaratdy. Gelip çykyş 2-nji bab 21-nji aýata seret. Biz 8-nji aýatda çünki erkek aýaldan däl, aýal erkekdendir diýen sözleri okaýarys. Paulus erkegiň bir mukaddes kitapdygyny bellemek üçin muny aýdýar. Aýal erkegiň gapyrgasyndan yaradyldy. Şonuň üçin ol şu manyda erkegiň şöhraty bolýar. Erkegiň ýygnakdaky ýolbaşçylyk etme ýörelgesini tasdiklamak üçin Paulus 1-nji Timoteosyň 2-nji babynyň 13-nji aýatyna getiren faktyny ulanýar-da erkek bilen aýalyň yaradylış tertibini bize ýatladýar. 2. Ayal äri üçin. Paulus 9-njy aýatda erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy diýär. Bu aýat ýene bizi Hudaýyň aýaly adama laýyk gelýän kömekçi edip yaradan hakda gurrun berilýän yer bolan Gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna gaýtaryp alyp barýar. Onuň roly ärine kömek etmekde, onuň kemini doldurmakda we ony gollamakda jemlenendir. Şeýlelikde erkegiň aýal babatdaky roly kesitlenilmedi. Ýöne aýalyň erkek babatdaky roly takyk hem aýdyn bellenildi. Bu manyda aýal şeýle hem erkegiň şöhratydyr. Hudaý aýaly erkegiň kömekçi hem ýanylaşy bolmak üçin yaratdy. Owadan hem akyldar şadenanyň paçanyň şöhraty bolşy ýaly aýal erkegiň şöhratydyr. Hudaý aýaly onuň ýolbaşy erkegiň baş bolmasynyň gönden göni şöhretlenmesi bolmak üçin yaratdy. Munyň üçin aýala şol baş bolmany ikrar edip tabyn bolmak we ony kabul etmek gerek. Şeýle hem erkegi özüniň ýolbaşçylyk işine gollamagy gerek. Aýalyň tabylygynyň
bu ýörelgesini haýsydyr bir medeni däplere egilişik etme diýip hadaplamak bolmaýar. Bu Hudaýyň maksadydyr. Aýalyň owodallygy, onuň syratlylygy hem akyldarlygy, onuň ýaşaýyş berjilikli güýji, erkege baglylygy, duýgurlygy, ýolbaşçy erkegi gollamaga ukyplylygy, Hudaýyň keşfine yaradylan aýaly sowat berilen bu zatlaryň hemmesi erkegiň şöhraty üçin gulluk edýär. Aýalyň erkegiň şöhraty bolşy ýaly, gelinlik, ýagny ýygnak hem Mesihiň şöhratydyr. Erkek bilen aýalyň biri-birine baglylygy. İmansyz adamlaryň erkekler bilen aýallaryň arasynda bar bolan tapawudyň manysyny aňsatlyk bilen ýoýup biljekdiklerini Paulus gaty gowy düşünýärdi. Şonuň üçin 11-nji we 12-nji aýatlarda ol iki jyntyň wekilleriniň hem biri-birine baglydygyny aýtmak bilen özüniň aýalyň erkegiň şöhraty bolup durýanlygy baradaky sözleriniň üstüne ýetirdi. Erkek aýalyň başydyr. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 3-nji aýat. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol aýala bagly we aýalyň erkege mätäç bolşy ýaly. Erkek hem aýala mätäçdir. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 11-nji 12-nji aýatlary seret. 3-nji we 7-nji aýatlardaky hakykat biziň 11-nji we 13-nji aýatlarda duş gelýän hakykatymyza garşy çykmaýar. Erkegiň baş bolmasy we aýalyň tabylygy hakdaky tasdiklamany, jyntlaryň deňligi we biri-birine baglyk hakdaky taglimatdan hiç kaçan aýyrmak bolmaýar. Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan Resulüň aýdyşy ýaly, Rebde ne aýal erkeksiz, ne de erkek aýalsyzdyr. 1-nji Korintoslylar 11-nji bab 11-nji aýat. Birek-birege baglylyk 12-nji aýatda düşündirilýär. How adamyň gapyrgasyndan yaradyldy. Şol sebäpden hem ol oňa bagly. Erkek hem özüni dogran aýalyň arkasyndan dünýä inni. Diýmek ol aýala bagly. Üstesine de hemmeler adamlar Hudaýdandyr. Erkek hem aýalym deň derejede Hudaý tarapyndan yaradylandyr. Ol biziň ýaşaýyşymyzy kesgitleýän we şahsiýetimizi emele getirýän yaradyjydyr. Ol kuýdeger, biz bolsa palçykdyrys. Biziň hemmämiz oňa baglydyryz. Şonuň üçin goý erkegem, aýalym biri-birine bolan gatnaşyklaryna edil özleri yaradyjy bolup durýan ýaly hereket etmediler. 3 tany esasy täze ähd sözi: baş, tawin bolma we hökümdarlyk etmek, erkegiň baş bolmasy we aýalyň tawylyk hakdaky taglimaty aňry ýany bilen aýdyn hem takyk düşündirýär. Paulusyň Efesdäki, Korintosdaky, Kolosiýadaky we Krit adatyndaky ýygnaklara beren nesihatlary bu dünýäde hatda mesihilere de baş bolma we tawylyk konsepsiýasyny kabul etmegiň kyn bolýanlygyny bize ýatladýar. Şonuň üçin Paulus bize Hudaýyň erkek we aýal gatnaşyklary baradaky ilk başdaky maksadyny gaýta-gaýta ýatladyp durmaly bolýar. Mesihilik taglimaty Hudaýyň maksadyny ýok etmedi. Gaýtam has takyk we aýdyn görkezdi. Rimliler 16-njy bab 1-nji 16-njy aýatlar. Resullaryň işleri 16-njy bab 14-nji 15-nji aýatlar. 18-nji bab 24-nji 26-njy aýatlar. Filipililer 4-nji bab 2-nji 3-nji aýatlar. 1-nji Timoteos 3-nji bab 11-nji aýat. Aýallaryň gullugy. Aýallaryň ilkinji ýygnaklarda ýolbaşçylar bolup bilmendiklerine garamazdan olar mesihilik ýygnagynyň ýygnanşyklaryna işen gatnaşdylar we hoş habary wagt etdiler. Olar Rebbe kulluk etdiler we onuň halkynyň bir bölegi boldular. 1-nji Rimlere hat 16-njy bab 1-nji 16-njy aýatlar. Paulus Rimdäki mesihilere ýazan hatynyň jemleýiji bölegini şonuň ýaly aýallaryň atlaryny sanap geçýär. Rimliler 16-njy bab 1-nji 16-njy aýatlary seret. Ol 25 adamyň adyny tutýar we olara salam ýollaýar. Şolardan az bolanyna 9 hatda 10 sanyny aýallardy. Olar
Phoebe, Priscilla, Miriam, Euniasa, Tryphena, Tryphosa, Persisa, Refusa, Julia, Nereusun uyatına. Bu parçany Pawlusyň ayallary sylaşykly hem hormat bilen garaýanyň subutnamasy hadaplap bolar. Bu ayallar Pawlusyň Rebdäki dogallarydy. Söýgüli dostlardy we ildeşlerdi. Ol olaryň takwa däkmetine, batyrlygyna, däkmet söýürlüğüne we uýalyk söýgüsine ýokary baha berýär. Olar Reb üçin wajyp hem zerur işler etdiler. Şonuň üçin Resul olaryň gadryny bildi we olary syýlady. Pawlus bu ýerde de biziň üçin öýkünmäge görelli boldy. Biz köplenç Reb üçin zähmet çekýän ayal dogallarymyza nähili kembaha zeredýäris. Käwat hem olary asla görmeýäris. Aşaky parçany okaýarkak, Pawlusyň aşakda sanalyp geçilen durly adamlary bolan gatnaşyklaryna üns beriň. 16-njy bab 1-nji aýat. Kenreýadaky ýygnagyň gullukçysy ayal doganmyz Phoebeni size tapşyrýaryn. 16-njy bab 2-nji aýat. Ony mukaddeslara munasip ýagdaýda Rebde kabul edip size mätäç zatlaryna kömek beriň. Çünki ol köpleri meniň özüme de kömekçi boldy. 16-njy bab 3-nji aýat. Mesih İsa ýoluny ildeşlerim Priscilla bilen Aquila salam aýdyň. 16-njy bab 4-nji aýat. Olar meniň janym üçin öz janlaryny howp astyna saldylar. Olara diňe mennel, milletleriň ähli ýygnaklary hem minnetdar. 16-njy bab 6-njy aýat. Siziň üçin köp zähmet çeken Meryeme salam aýdyň. 16-njy bab 7-nji aýat. Resullar arasyna at awray gazanyp, Mesihe menden öň iman eden garnaşlarym tutsawdaşlarym Andronikosa bilen Euniasa salam aýdyň. 16-njy bab 12-nji aýat. Rebde zähmet çekýän Tryphena, Tryphosa salam aýdyň. Rebde köp zähmet çeken söýgüli Persisa salam aýdyň. 16-njy bab 13-nji aýat. Rebde saýlanan Refusa we maňa hem enelik eden onuň enesine salam aýdyň. 16-njy bab 15-nji aýat. Filologasa we Julia, Nereusa hemde onuň ayal doganyna, Olimpasa we olaryň ýanynaky ähli mukaddeslere salam aýdyň. A. Phoebe. Pawlusyň ilki ýatlaýan denany Phoebe. Pawlus Kenreýadaky ýygnagyň gullukçysy we ayal doganmy hökmünde ony Rimdäki mesihilere aýratyn teklip edýär. Grek dilinäki diakonos, diakon diýilip terjime edilip, giň manysyna gullukçy bolýar. Pawlusyň diakonos diýmek bilen nämäni gödöňde tutýanlygy belli däl. Sebäbi bu kontekstde ol söýüň iki manysynyň bolmagy mümkin. Eger Phoebe doğrudanam gullukçy hyzmatyny eden bolsa, diýmek ol täze ähd gullukçysynyň rehimdarlyk we hayır sahabat boýunça resmi wezipesini ýerine ýetirendir. Onuň öz ýygnagynaky garyplara, mätäç dul aýallara we syrkowlara gulluk eden bolmagy mümkin. Eger Pawlus diakonos diýen sözi gullukçynyň giň manysyna ulanan bolsa, onda Phoebe her türlü işleri, myhmantoýarlyk görkezip, maliýe kömegini berip, Hudaýa doga edip, şaýatlyk edip, başga aýallara ders berip, täze imany gelirler bilen işläp, syrkawlary baryp görüp we hayır sahabat bilen meşgulanyp, ýygnakda pida edijilik bilen gulluk edendir. Pawlus şeýle hem, maňa hem enelik eden onuň enesi diýär. Grek diline kömekçi hökmünde terjime edilýän prostatis, başlyk ýa-da ýolbaşy manysy bar diýip käbirleri hatap edýärler we Phoebe ýygnagyň ruhy çopany ýa-da ýolbaşçysy bolandyr diýip çaklaýarlar. Emma munyň ýaly düşündiriş bu parçanyň kontekstine gabat gelmeýär. Bu kontekstde bu söýüň kömekçi, ýagny nämedir bir zatda kömek edýän aýal manysynyň bolmagy mümkin. Pawlus Rimli mesihlerden Phoebe kömek etmeklerini paristemi haýyş edýär. Sebäbi ol köp mesihleriň bolşy ýaly Pawlusyň özüniň hem
kömekçisi bolupdy. Fibanyň barly ayal bolanlygynyň bir näçe görkezmesi bar. Şonuň ýaly bolan bolsa, onuň köp mesihleri şol sanyna Paulusyň özüne de material kömegini eden bolmagy mümkin. Rimler 16-njy bab 2-nji aýata teret. Paulus elbetde onuň köp adamlara şol sanyna özüne de ýolbaşçylyk edenini gözüňde tutmaýar. Mukaddes kitabyň ingliz tilindäki köp terjimelerine bu grek tili kömekçi diýilip terjime edilýär. Fiba rep üçin zähmet çekýärdi we Kenrea şäherindäki ýygnakda meşhur hem işçiň aýal bolupdyr. Ol mesihlik söýgüsiniň we gullugynyň nusgasy bolupdyr. Şeýle de bolsa, tekstdäki hiç dadym ol ýygnakda ýolbaşçy, presbiter ýa-da mugallim bolandyr diýip saklamaga mümkinçilik bermeýär. B. Priskilla. Paulusyň agdap geçen ikinji denany Akilanyň aýalydy. Rimliler 16-njy bab 3-nji aýata teret. Priskilla Akila bilen bile Paulusyň mesihtäki ýyldaşlardy, ýagny hoş habarçydylar. Paulus ýaly olar hem özlerini hoş habary ýaratmaga doly bagş edipdiler. Paulusy söýýändikleri we söýleýändikleri sebäpli olar ony halas etjek bolup, özleriniň janlaryna tewekkelçilik edýärler. Bize onuň jikmejiklikleri mälim däl. Ýöne Paulus Priskilla bilen Akilany özüniň hoş habarçylyk işindäki ýyldaşlary we kärdeşleri hökmünde buýsanç bilen atlandyrýar. Zähmeti we ajaýyp batyrgylygy üçin Paulus we butparazlardan düzülen ýygnaklaryň hemmesi olaryň ikisine de ýürekden minnetdarlyk bildirdiler. C. Meryem. Paulus Meryem'e salam ýollaýar we onuň biziň üçin köp zähmet çekendigini boýun alýar. Rimliler 16-njy bab 6-njy aýata teret. Onuň anyk näme bilen meşgulanyny biz bilmeýäris. Ýöne ol näme edenim bolsa, onuň Rimliler eden datlary hakda Paulus köp zat eşidipdir. Paulus onuň Hudaýyň halkyna bolan wepalygyny ýürekden ýokary tutýardy we onuň wepalygyny Rimli mesihilere ýatladýar. Onuň gullugy ähli imanlaryň ikrar etmesini we beýik bahasyny alan bolmaly. D. Junius. Junius ýa-da Juni ady we resmi derejesi babatda belli bir ýalaşmazlyklar bar. 7-nji aýatda biz Resullar arasynda at awray gazanyp, Mesiha menden öň iman eden garnaşlarym, tutsawdaşlarym Andronikasa bilen Junius'a salam aýdyň diýen sözleri okaýarys. Mukaddes kitaby öwrenjiler bu grekçe Ionian adyň erkek adydygy ýa-da aýal adydygy babatda bir pikire gelmediler. Andronikas bilen Junius'yň Resullaryň arasynda şöhratlananlygy üçin hem bu atlar güýçli ilmi jedeller döredýär. Hoş habar feministleri bu teksti aýal Resulüň bolanlygynyň subutnamasy hökmünde ulanýarlar. Ýöne bu tekstiň munyň ýaly okalmagy bilen ilalaşmagyň mümkin näliginiň birgiden subutnamasy bar. Birinciden, şu pursatda bu adyň erkege ýa aýaly degişdigini doly ynam bilen anyklap bilmeýänligimizi dogry boýun almagymyz gerek. Şonuň üçin feminizmiň garşydaşlarynyň onuň erkegiň adydygyny, feministleriň bolsa aýal adydygyny aýtmaklary doly tebiği zat. Ikinciden, İsa Mesihiň özü diňe erkekleri resul edip saýlady we täze ähde sanylyp geçilen resullaryň hemmesem diňe erkeklerdi. Bu inkar edip bolmajak faktlar bizi serasaplyk bildirmäge we bu tekst täze ähd döwründe aýal resulüň bolanlygynyň subutnamasy bolup gulluk edýär diýip ynam bilen tasdiklamazlyga mejbur edýär. Üçüncüden, Paulusyň aýaly öwretmäge, ärne hökümdarlyk etmäge ruhsat berilmeýändigi, är aýalynyň başydygy we aýal Hudaýa doga etme ýanaşyklaryna tabirlikde bolmalygy baradaky taglimaty aýal resulüň peýda bolma mümkinçiliginiň hatda kaktyryp aňlatmaýar. Gaýtam ol tersine bolandady subut edýär. Eger Paulusyň erkegiň we aýalyň maşgaladaky hem ýygnakdaky rolu hakdaky taglimatyna çyllakay garasak, onu onuň dosty Junius'yň aslyna
hormatlanılan ayal resul bolonluğuna inanmak ören kyn. Şoňa görä-de şeýle meşhur mukaddes kitaby öwrenji James Dunn'yň özüniň bu aýada beren düşündürüşini aşağı aýdandatlaryny diňe hayran galaýmak galýar. Biz Mesihlik ýygnagyny esaslandyrjy resullaryň biriniň ayal bolonlugyny bir ynamly bolup bileriz. Munyň ýaly nygtama diňe islenýän zady hakyky hadaplamak bolýar. G. Trifena, Trifosa, Persis we Rufusun enefi. Paulus Trifena, Trifosa salam ýollar. Olaryň uýalar bolan bolmagy ahmal. Rimliler 16-njy bab 12-nji aýata teret. Resul olary Rebde zähmet çekkäler diýip atlandyrýar. Ýöne biz olaryň nähili işi edendiklerini bilemdik. Paulus Persisi söýgüli diýip söýgü bilen atlandyrýar. Rimliler 16-njy bab 12-nji aýat. Öten zamanyny ulanylan zähmet çekdi işligi onuň öz zähmetini bes edenini ýa-da ýaşy ýa syrkawlygy boýunça dünýäden ötenligini ýa-da geçmişde işländigini aňladyp bilýär. Ol öz gullugyny köpler üçin söýgüli bolýar we mysal üçin Trifenyň we Trifosyň munasip bolmadyk hormatyna munasip bolýar. Rufusyň enesiniň ady bize mälim däl. Ýöne ony Reb bilýär. Rimliler 16-njy bab 13-nji aýata teret. Ol ayal Paulusa şeýle söýgü, şeýle enelik mehri bilen garaýar welin. Paulus oňa ogly hökmüne salam ýollaýar. 2. Resullaryň işleri 16-njy bab 14-nji 15-nji aýatlar. Filippililere hat 4-nji bab 2-nji 3-nji aýatlar. Lydia, Evodia we Sintihi. Paulus özüniň uly hormat goýan we ýokary tutan beýleki deranlary bilen hem hyzmatdaşlyk etdi we işleşdi. Paulus Filippi şäherindäki imanlara ýazan hatynda 3 sany işen hem meşhur aýalyň adyny tutýar. Olar Lydia, Evodia we Sintiha. Filippililere hatda biz olar hakda aşagdaklara goýarys. 4-nji bab 2-nji aýat. Men Evodia we Sintiha ýalbarýaryn. Rebde pikirdeş boldylar. 4-nji bab 3-nji aýat. Hawa, eýçin işleşim. Senden bu aýallara garaşyk etmegi haýyş edýäryn. Çünki bular meniň bilen Clement we atlary ýaşaýyş kitabyna ýazylan beýleki ildeşlerim bilen hoş habary ýaýratmak uğruna görüşdiler. Paulus Evodia we Sintihi'nin özü bilen hoş habary ýaýratmak uğruna görüşendiklerini şol sebäpden hem olary öz işleşleri hasap edýändigini habar berýär. Filippililer 4-nji bab 3-nji aýata teret. Paulusyň sözlerine görä bu aýallar onuň bilen we onuň beýleki işleşleri bilen egin-egine berip hoş habaryň nuruny dünýä ýaýradýarlar. Olaryň gullugy Paulusyň özbarşly missiýasyna bolşýaly Filippidäki ýygnak üçin hem uly ähmiýete eýe bolupdy. Bugün biz ol aýallara missionerler diýerdik. Lydia işewur aýaldy. Ol Filippidäki ýygnakda ilkinji imany gelen aýaldy. Mundan başga da ol iş başarýan hem tanylýan şahsiýetdi. Onuň öýü Paulus üçin öz öýü bolupdy. Belki de imanlar bilen duruşýan ýeri bolandyr. Lydia'nın imanlar ýygnagyna nähil roly oýnarlygyny diňe çaklap bilýäris. Ol hakda Luka ine näme ýazýar? 16-njy bab 14-nji 15-nji aýatlar. 16-njy bab 14-nji aýat. Tiatira şäherine gyrmyzy geyim söwdegäri bolan Hudaýa ibadet edýän Lydia atly bir aýal bizi diňledi. Paulusyň aýdýanlaryna üns bermegi rep onuň ýüregine goýupdy. 16-njy bab 15-nji aýat. Ol aýal öý şerti bilen çokundurlandan soň ýalbaryp, "Meni Rebbe wepaly saýan bolsaňyz, gelinde öýümde galyň" diýip bizi yrdy. Bu aýallaryň üçüdem hoş habary ýaýratma işinde Paulusyň gadyrdan dostlary hem egindeşleri boldular. 3. Resullaryň işleri 18-nji bab 24-nji 26-njy aýatlar.
Priskilla, Akila we Apollos. Priskilla bilen Akilanyň gullugyny bir epizod aýratyn köp jedelleri hem çekeleşmeleri döredýär. Priskilla bilen Akila ihlasly, hoş habarçy Apollos bilen Efesde ilkinji gezek duşanlaryna olar onuň hoş habara onçokly dogry düşünmeýändigini gördüler. 18-nji bab 24-nji aýat. Şol wagt asly İskenderiýaly bolan Apollos adly bir dilewar mukaddes ýazgylary ökde Yehudi Efesata geldi. 18-nji bab 25-nji aýat. Rep ýoluny tälim alan bu adam diňe Ýahýanyň çokundurmasyny bilmegine garamazdan ruhy hyjulu bolup rep hakda anyk gurrunlar bilen sapak bererdi. 18-nji bab 26-njy aýat. Ol sinagogada gaýratlyk bilen geplemäge başlady. Akila bilen Priskilla muny esdellerine Apollosy öz ýarlaryna alyp oňa Hudaýyň ýoluny has takyk düşündirdiler. Bu parçany düşündirende bir alim feminist ony aýalyň mugallimçilik gullugyny beýanyny tapan ýygnakdaky ýolbaşçylyk rolunyň gurrunsyz şaýatlygy diýip adlandyrdy. Ýöne bu parçada oňa meňzeş hiç ýyly gurrunsyz şaýatlygy tapmak mümkin däl. Düşünüň, biz Priskillanyň bilim derejesini, onuň hoş habary ýaýratma işine wepalygyny ýa-da Apollosa ýetiren täsirini ýekeje sekund hem pedeltmek islämdik. Sebäbi ol dogrudanam meşhur aýal bolupdyr. Şeýle de bolsa, tekstde Priskillanyň ýygnakda ders berenini ýa-da ýygnak ýolbaşçy bolanyny görkezýän hiç zat ýok. Aslynda tekstde ýygnagy ýatladýan hiç zat ýok. Bu ýerde Luka 3 adamyň şahsy duşy hakda gurrun berýär. Emma jikmejiklikleri aýtmaýar. 4-nji 1-nji Timoteos 3-nji bab 11-nji aýat. Kömekçi aýallar. Mukaddes kitaby çuň öwrenýärleriň köpüsi 1-nji Timoteosdaky bu parça beýleki imanly aýallara gulluk eden kömekçi aýallar hakda barýar diýip hatap edýärler. 3-nji bab 11-nji aýat. Şonuň ýalda aýallar hem hormatly, mujawatçy däl, hüşgär, her zatda wepaly bolmalydyr. Beýleki alimler bu aýada ýöne bir gullukçy ärlerine kömek eden aýallary görkezilýär diýip düşünýärler. Ýöne hatda bu aýallar ýygnakda gullukçy bolup işlän bola aýallaryna da rehimdarlyk işleri bilen meşgulanandyrlar. Emma hiç ýyl ýagdaýda da ýygnak ýolbaşçylary bolan däldirler we erkeklere ýolbaşçylyk eden däldirler. Şeýlelikde kömekçi aýallaryň işi Paulusyň aýallary erkeklere ýolbaşçylyk etmegini gadagan etmedini bolmaklyk bolmaýar. Mukaddes ruh Mesihiň tenine gulluk etmek we ony abadlamak üçin ähli mesihilere erkeklere bolşýaly, aýallara da güýç hem ruh sylaglary berýär. 1-nji asyryň Mesihi aýallary Rabbiň işine iň wajyp rollary oynadylar. Olar Mesihiligiň dören ilkinji günlerinden başlap işden zähmet çekdiler. Resullaryň işleri 1-nji bab 14-nji aýata teret. Şeýle de bolsa, olaryň hoş habary wagyz etmekdäki we Hudaýyň halkynyň aladasyny etmekdäki işiň rollary Hudaýyň maksadyny bozman ýerine ýetirildi. Ýagny, ýygnakda baş bolma derejäni erkekler eýledi. Täze ehtilaýyklykda we özleriniň ruhy sylaklaryna, ruhy kämilligine we Mesihi aýalyň ýagdaýynyň bolşuna baglykda olar şulary etmelidiler. Hudaýyň özlerini beren ruhy sylaklary bilen Hudaýy hem onuň halkyna bütün ýürekden gulluk etmek bilen Rabbiň işine kömek etmeli. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 34-nji, 11-nji bab 5-nji, 16-njy bab 15-nji 16-njy aýatlar. Resullaryň işleri 16-njy bab 15-nji aýat. Rimliler 16-njy bab 1-nji, 4-nji, 6-njy, 12-nji aýatlara seret. Mukaddes ýazgynyň talymatyny öwrenmeli we durmuşda ulanmaly. Mesihi denarlar islenlik wagtda öz garaşlaryny goramagy we imanyna başgalara halipalyk etmegi başarmalydyrlar. 1-nji Petrus 3-nji bab 15-nji aýat. Resullaryň işleri
18-nji bab 26-njy ayet. 1-nji Timoteos 2-nji bab 11-nji ayetlara teret. Mesih hakda işşen şayatlyk etmeli. Filipililer 4-nji bab 2-nji 3-nji ayetler. 2-nji Timoteos 1-nji bab 5-nji ayeta teret. Rehimdarlyk işlerini etmeli we mätäşlere kömek bermeli. Luka 8-nji bab 1-nji 3-nji ayetler. Resullaryň işleri 9-njy bab 36-njy 39-njy ayetler. 1-nji Timoteos 2-nji bab 10-njy 3-nji bab 11-nji 5-nji bab 10-njy 16-njy ayetler. Rimliler 16-njy bab 13-njy ayeta teret. Yerli ýygynaga gulluk etmeli. Rimliler 16-njy bab 1-nji 16-njy ayetlary teret. Beýleki aýallara gowy öý hojalykçylar bolmagy öwretmeli. Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji ayetlary teret. Myhmantaýar bolmaly. Resullaryň işleri 16-njy bab 15-nji 18-nji bab 3-nji ayet. 1-nji Timoteos 5-nji bab 10-njy ayeta teret. Hudaýa doga etmeli we peýgamberlik etmeli. 1-nji Korintoslar 7-nji bab 5-nji 11-nji bab 5-nji ayetler. Resullaryň işleri 21-nji bab 9-njy ayet. 1-nji Timoteos 5-nji bab 5-nji ayet. Aýallyk 2-nji bab 20-nji ayet. Öz äriniň we çağalarynyň aladasyny etmeli. 1-nji Timoteos 2-nji bab 15-nji 5-nji bab 10-njy 14-njy ayetler. Titus 2-nji bab 4-njy 5-nji ayetlara teret. Erkegiň baş bolma ýörelgesi aýallaryň Rabbiň işine işen gatnaşmagynyň ähmiýetini we zerurlygyny peteltmeýär. Aýallar ajaýyp hoş habarçylardyr. Hudaýa doga etmekdäki eskerlerdirler. Ösüp gelýän nesli terbiýeleýijilerdir. Rehimdarlyk işleriniň gullukçylarydyr. Rabbi söýýärlerdir we akyldarlyk tohumyny alada bilen ekijilerdir. Köp aýallar mukaddes kitabyň işi üçin görgü gördüler we ejir çekip öldüler. Biz olary hiç haçan unutmaly däldiris. Olaryň Rabbimize eden gullugynyň ähmiýetini pedeltmeli däldiris. Ýa-da olaryň umumy işe oşandyny kembaha seretmeli däldiris. Galatiyalılar 3-nji bab 28-nji ayet. Mesih'däki birlik. Men bu baby soňky mukaddes kitap teksti Galatiyalılara hattan alınan bölek bilen tamamlaýaryn. Bu parça erkeklerde bolşýaly, aýallarda hem gyzyklanma döredýär. Halas bolmanyň sowgat berýän gutuluşyny we ak patalaryny alma işinde iki jynsyň wekilleriniň arasynda hiç ýyly tapawut ýok. Bu tekstiň wajipligyny we ähmiýetini Mesihler höwes bilen ikrar edýän bolsalar da, gynansak da oňa dürli adamlar dürli düşünýärler. Biziň feminist dogalarymyz bu aýady jynslaryň aragatnaşyklary hakdaky ilahy jedelerde başlanyç nokady hökmüne ulanýarlar. Olar bu teksti esasy hemde mukaddes ýazgynyň bu mesele degişli bolan parçalaryň hemmesini dogry düşünmek üçin juda zerur hasaplaýarlar. Emma jynslaryň aragatnaşyklary meselesindäki adaty nukdaý nazaryň tarapdarlary munyň bilen ilalaşmaýarlar. Şu parçanyň çäklerine bu temany öwrenýärkäk 28-nji ayata aýratynam erkek ýa aýal ýok diýen jümle ýagny has gazaply jedelleri döredýän ýere teretmeňizi haýyş edýärin. Paulusyň köne ähd taryhyna degişli pikirleriniň kynlygy üçin bize onuň pikirleriniň gidişine düşünür ýaly. Köprek tagalla etmek gerek bolýar. Belki siz has giňrek kontekst bilen tanışmak we Galatiyalara hatyň 2 babyny okumak gerek bolar. Galatiyalar 3-nji bab 1-nji 4-nji bab 7-nji ayetlara teret. 3-nji bab 16-njy ayet. Wadalar Ibrahima onuň nesline berildi. Hudaý köplerine wada berýän ýaly nesillere däl, eýsem birine wada berip seniň nesline diýär. Bu da Mesihdir. 3-nji bab 17-nji ayet. Meniň aýtjak bolýanym şu. 430 ýyl soňra gelen mukaddes kanun
Hudaýyň öňden Mesihe tasdiklan ähtini güýçden düşürip, berilen wadany ortadan aýyrmaz. 3-nji bab 18-nji aýat. Çünki miras kanuny bagly bolsa, onu wada bagly däldir. Emma Hudaý mirasy beren wadasy bilen Ibrahima berdi. 3-nji bab 26-njy aýat. Çünki siziň hemmäňiz Mesih İsa bolan imanyňyz arkaly Hudaýyň ogullarysyňyz. 3-nji bab 27-nji aýat. Sebäbi Mesihe çokundurlaryňyzyň bary Mesihi geýinni. 3-nji bab 28-nji aýat. Yehudi, Grek, gul, azat, erkek ya ayal ýok. Siziň baryňyz Mesih İsa'da birsiňiz. 3-nji bab 29-njy aýat. Mesihinki bolsaňyz, onu Ibrahimyň nesli, berilen wada boýunça mirasçysyňyz. Bu parçanyň konteksti Galatiyalılar 3-nji bab 28-nji aýat. Pawlusyň ilahy sözleriniň baş temasyna halas bolma, gönüden gönü gurrunsyz degişidir. Yalan mugallimler, Yehudiler diýilýärler, Galatiyada ýaňyja dören ýygnaga taglimat getirdiler. Şol taglimata laýyklykda butparadlardan gelen imanlylar halas bolmak üçin Musanyň kanunyny ýerine ýetirmelidiler. Resullaryň işleri 15-nji bab 1-nji aýatda teret. Biziň parçamyzda gurrun hut şol yalan hoş habar hakda barýar. Paulus hem Galatiyalylara hatyna şoňa garşy çykyş edýär. 3-nji bab 1-nji aýat. 4-nji bab 7-nji aýat. 1-nji Galatiyalılar 3-nji bab 28-nji aýatyň ähmiýeti. Bu parçanyň konteksti Hudaýyň halas etme maksadyny, kanunyň wezipesini, Ibrahima wada berilen ak patalary almany, gutuluş alma şertlerini, oğulluğu hem mirasy, Mesihdäki birligi we Musanyň kanunyny ýerine ýetirmezden iman arkaly halas bolmany göz tutýar. Şeýlelikde 28-nji aýatyň manysy erkek bilen aýalyň, Yehudi bilen butparazyň, gul bilen azat adamyň arasyndaky tapawudyň, adamyň halas bolmany almagyna hiç zadyň täsir etmeýänligine seýregýär. Adam jynsyna, milletine ýa-da sosial derejesine garamazdan Mesih bilen birikmesiniň arkasyndan gutuluş alyp bilýär. Bu sözleri ýazan adam bir wagtlar berkem ýan vermedek farisey bolupdy. Mesihiň hoş habaryny kabul etmedinden ozal, Paulus Ibrahima berilen wadanyň diňe Yehudilere, ýagny azat hem uly ýaşly Yehudi ynamyna degişli bolan erkeklere niýetlenendigine ynanýardy. Bu ýerde Paulus biziň dünýämizde halaskar Mesih gelenden soň bu ýagdaýyň üýtgändigini aýdýar. Diňe azat doglan erkek Yehudiler däl, eýsem iman edenleriň hemmesiniň deň derejede Hudaýyň ogullary bolmagy, Mesihde bolmagy we Ibrahima berilen wadalaryň mirasdarlary bolmagy şeýle etmek bilen hem aklanma alyp madama mukaddes ruhun barlygyny duýmaga haklary bardyr. Biziň öwrenýän aýatymyzda garşydaş goýulan her jüwütüň Yehudi butparaz, kul azat, erkek ayal taraplarynyň arasynda bolup biläjek sosial adalatsyzlyk hakda hiç dadam aýdylmaýar. Paulus erkek bilen aýalyň aragatnaşyklaryna degişli jedelli meseleleri öwrenjek bolmady. Onuň sözleriniň maksady erkek bilen aýalyň arasynda olaryň wada berilen mirasy almagyna päskel berip biläjek tapawudyň ýoklugyna seýregýär. Ol bu ýerde erkek bilen aýalyň gutuluş alalaryndan soňky aragatnaşyklar hakda gurrun etmeýär. Cottrell Paulusyň bu sözlerine beren düşündürüşini şeýleýär. Bu parçada iki jantyň ýygnakdaky ýa-da sosial rollary hakda däl, ruhy ýagdaý we Hudaý bilen aragatnaşyklar hakda gurrun gidýär. Gep Hudaý bilen halas edijilikli aragatnaşyklarda däl, adamyň şol aragatnaşyklara girişindedir. 2-nji Galatiyalılar 3-nji bab 28-nji aýatyň näme dogry düşündirilşi. Erkek ya ayal ýok diýen cümle sebäpli saklap bolmajak derejede begenen feminist düşündürjileri bu aýada bar bolanyndan da giň many berýärler de
oňa içinde ýok zatlarda goşýarlar. Olar ony jyntlaryň aragatnaşyklary meselesine degişli iň esasy parça diýip yglan edýärler we ol biziň öwrenýän meselämizde degişli beýleki tekstleriň hemmesiniň arasyna awraýly orny eýleýär diýip hasap edýärler. Olar ony mesihlik feminizminiň beýik azatlyk golýazmasy diýip adlandyrýarlar. Sebäbi onuň feministik düşündirilişi erkekler bilen aýallaryň arasyna bar bolan rollaryň hemmesini ýok edýär. Feministlerde kabul edilen şol düşündiriş usulyna ýüzlenip, özlerini hoşhabar imanlary hasap edýän homoseksualistler Mukaddes kitabyň erkek ýa aýal ýok diýänliginiň esasyna adygyň jins gatnaşyklara özleriniň haklarynyň bardygyny aýdýarlar. Bir meşhur homoseksualist ýazyjy bu hakda şeýle diýär: Eger inni mesihde erkek jynsyda, aýal jynsyda ýok bolsa, diýmek biziň haýsy jynsyň wekili bilen jins gatnaşyk edýänimiziň, haýsy jynsa degişlidigimiziň ýa-da özümizi kim, erkek ýa aýal hasaplaýanmyzyň Hudaýa tapawudy ýokdur. Ýöne eýsem Galatiýalardaky bu aýat durry jynslaryň bolmagyny ýatyrýarmy? Eýsem inni erkekleri erkekler bilen, aýallara aýallar bilen jins gatnaşyk etmäge ruhsat berilýärmi? Näme? Inni mesihlileri bir jynsyň wekillerine nikalaşmaga ruhsat edilýärmi? Hoşgabar feministleriniň aglaby bölegi homoseksualistleriň nukta nazaryny kabul etmeýärler. Olar biziň Galatiýalary hatdan öwrenýän aýatymyzyň düşündirilişine Mukaddes kitap pozisiýasyndan barýarlar da, Mukaddes ýazgyda homoseksualizmiň günä hasaplanýanlygyny ýatladýarlar. Rimliler 1-nji bab 26-njy 27-nji aýatlar. 1-nji Korintoslylar 6-njy bab 9-njy 10-njy aýatlara seret. Olar erkek ýa aýal ýok diýen cümle erkekler bilen aýallaryň arasyndaky tapawudy ýatyrmaýar diýip hasap edýärler. Şeýle de bolsa, feminizmiň garşydaşlary jyntlaryň arasyndaky rollaryň tapawudynyň bardygyny tasdiklaýan beýleki Mukaddes kitap aýatlarynyň esasyna 28-nji aýaty düşündirlerini feministler munyň ýaly düşündiriş usulynyň ýöne köýleşdirilen we garşydaş usullugyny aýdyp hayran galma bilen gıyqılık durýarlar. Olar Pawlusyň bu tasdiklamasyna hiç ýyly çäklendirme görmeýärler. Ýöne olaryň pikirleri ýygyderlikden mahrumdur. Homoseksualizmiň günädigi hakda gurrun edýän beýleki Mukaddes kitap aýatlaryň biziň aýdyşymyz dogry düşündirmäge mümkinçilik berýärler. Erkekler bilen aýallaryň rollaryň arasyndaky tapawutlar hakdaky tekstler hem jynslaryň deň hukuklugynyň tarapdarlaryna ony öz peýdasyna delil hukmuna ulanmaga mümkinçilik bermeýär. Pawlus dogrudanam erkek ýa aýal ýok diýär. Ýöne ol Mesihiň ýygnagyň başy bolşy ýaly, äriň aýalyň başlygy hakda gurrun edýär. Bu iki cümle hiç ýyly ýagdaýda hem biri-birine garşy çykmaýar. Birinjisi gutuluş işinde jynslaryň deňligi hakdadyr. İkincisi bolsa är bilen aýalyň Hudaýyň maksadyna laýyklykdaky gatnaşyklaryny göz öňüne tutýar. Bu hakykatlaryň ikisem täze ähde bar bolup, hiç zatda da biri-birine garşy çykmaýar. Şonuň üçin biz olaryň ikisine de bir derejedäki hormat bilen garamalydyryz. Köne ähdi öwrenji Bruce Waltke bu iki Mukaddes kitap cümlesini düşünmegiň dogry usulyny düşündirýär. Jyntlaryň deňligine ýa deň dälligine degişli bolan bu hakykatlar dialektik dartgylykda durmalydyrlar. Olaryň hersine deň many bermek gerek. Ýöne şonno birini beýleksinden ýokary tutup, olaryň ýekejesiniň hem ýoýulmagyna ýol bermeli däldir. Mysal üçin Petrus är bilen aýalyň deňligi hakdaky taglymaty we durly jynslaryň wekilleriniň rollarynyň durlydigi hakdaky taglymaty dialektik dartgylykda taklaýar. Petrusyň sözlerine görä, aýal bir tarapdan merhemetli durmuşyň mirasdary, başga bir tarapdan hem nikah gatnaşyklarynaky tawin partnýordur. 1-nji Petrus 3-nji bab 1-nji 7-nji aýatlara seret. Diňe erkekler bilen aýallaryň deňligi hakda bolşy ýaly, olaryň rollarynyň arasyndaky tapawut hakda hem
mukaddes ýazga doly ygtyar bilen gürlemäge ýol berenmedi. Jyntlaryň aragatnaşyklary hakdaky mukaddes kitap konsepsiýasyny dogry düşünüp bilýäris. Gynantakda feministler ýarym hakykat bilen kanagatlanmagy ileri tutýarlar. Olar erkegiň baş bolmasyna we aýalyň tabilygyna beýany tapýan zady, ýagny iki jyntyň wekillerine mahsus bolan rollarda tapawudyň bardygyny ikrar etmän, ünsi erkekleriň we aýallaryň deňligini jemleýärler. Feministleriň mukaddes ýazgyny düşündirjileri, onu düşündirenlerine jyntlaryň deňlik görülgesini esas bolup duran konsepsiýa hataplaýarlar. Şeýle etmek bilen olar erkekler bilen aýallaryň gatnaşyklaryna Hudaýyň deňlik elementini goşuşy ýaly, deň däerlik elementini hem goşanlygy faktyny inkar edýärler. Feministleriň jyntlaryň doly deňligi ugruna gadaply göreşýändikleri sebäpli olar erkegiň baş bolmasy we aýalyň tabyn bolmasy ýörülgesine gaty erwet adalatsyzlyk hökmüne garaýarlar. Ýöne olaryň deňlik ideýasynyň mukaddes kitap konsepsiýasy däl, dünýäwi konsepsiýa bolup durýanlygyny we erkegiň baş bolmasy bilen häzetlendirilýän erkek bilen aýal aragatnaşyklaryny Hudaý tarapyndan döredilen tertibi bozýandyklaryny aýtmak gerek. 3. Galatiýalılar 3. bab 28-nji aýatdan çykýan durmuşy netijeler. Özümiziň Mesihtäki birligimizde düşünmegimiziň günnülük durmuşymyz üçin ullukan ähmiýeti bardyr. Hudaýyň öýüne durly milletlerden, durly gelip çykyşlardan, jemgyýetde durly derejeleri eýeleýän adamlar birgärler. Ähli Mesihliler, Yehudiler hem butparadlar, Ýewreýler we Grekler, gullar hem azat adamlar, erkekler hem aýallar suwda çokunduruldy we mukaddes ruhdan doludurlar. Olar ruhy sylaglary alýarlar da deň hukukly agdalar hökmüne Mesihiň tenine gulluk edýärler. Biziň hemmämiz bir bütewdiriz. Biziň hemmämize öz ýakynymyzy pida edijilik bilen söýmek we biri-birimize gulluk etmek gerek. Yehudilerden bolan Mesihliler özleriniň butparadlykdan gelen dogallaryna dogallyk söýgüsini görkezmelidirler. Olar hem şeýle etmelidirler. Mesihleriň hemmesi biri-birine gulluk etmelidirler. Biri-birini kabul etmelidirler. Bile iýmelidirler we gatnaşykda bolmalydyrlar. Milleti sebäpli beýleki Mesihliler bilen bile nahar iýmekden ýüz öwrýän adam mukaddes kitaby inkar edýändir. Galatiýalılar 2. bab 11-nji 14-nji aýatlara seret. Bu sebäpden Hudaýyň şöhraty üçin Mesihiň sizi kabul edişi ýaly, siz de biri-biriňizi kabul edin. Rimliler 15-nji bab 7-nji aýat. Gullar hem azat adamlar biri-birine söýgü bilen gulluk etmelidirler we biri-birine özleriniň Mesihtäki täze derejesine laýyklykda garamalydyrlar. Çünki gulka Reb tarapyndan çağırılan adam Rebbin erkin adamıdır. Şonuň ýaly erkinlikde çağıranna Mesihiň guludur. 1. Korintoslar 7. bab 22-nji aýat. Hojaýyn bilen gul biri-birine hormat bilen garamalydyr. Mesihi ärler aýallaryny Mesihiň arasynda pida edijilikli söýgüsü bilen töýmelidirler. Olaryň aýallaryna hökümdarlyk etmäge haklary ýokdur. Sebäbi diňe Mesih hökümdardyr. Aýala merhemetli durmuşyň mirasdarlary hökmüne garamak gerek. Äriň aýalynyň tenine ygtyýary bolşy ýaly, aýalyň hem äriň tenine ygtyýary bardyr. 1. Korintoslar 7. bab 4-nji aýada seret. Mesihlilerin hemmesi erkekleriň gulluk edişi ýaly, aýallaram Mesihiň tenine gulluk edýärler we mukaddes kitabyň ýaýramagyna ýardam edýärler. Galatiýalylara hatyň 3. babynyň 28-nji aýadynyň erkekleriň we aýallaryň nikahdaky gatnaşyklaryna, olaryň ýygnakda ýerine ýetirýän rollaryna hiç şeýle dahylynyň ýokdugy göze görnüp dur. Bu ýerde jyntlaryň deňligi hakda gurrunam ýok. Mukaddes kitap deňlik hakda ören az gurrun edýär. Emma birlik, birikme hakda ören köp gurrun edýär. İsa deňlik üçin däl, biziň bir bolmagymyz üçin Hudaýa doga etdi.
Yohanna 17. baba teret. Jıntyna, milletine ýa-da sosial derejesine garamazdan Mesihtäki täze ýygnagyň agdalaryny iki taraplaýyn söýgüy, ılalaşyk, birege gulluk etmäge taýýarlyk we birlik tapawutlandyrmalydyr. Biziň hemmämiz biri-birimize mesihlik turmuşynyň görelesini görkezmelidir. Öz milletimize, mirasymyza, jemgyýetdäki derejämize haýsy hem bolsa bir jynsa degişligimize buýsansak, onu günä edýändiris. Bu günämize toba edip, onun el çekmegimiz gerek. Sebäbi munyň ýaly hereketler mesihlik ýygnagynaky durmuş kadarary bilen bir ýere sygyşmaýar. Jynslaryň arasyndaky gulçuluk we tapawut. Günbatarda mesihlik görelgeleriniň ýeňşi netijesinde gulçulugyň ýatyrylanyny köp eşitmek bolýar. Aýallaryň edil şonuň ýaly azatlyk we ärlerine hem ýygnak ýolbaşlaryna tabyn bolma mümkinçiligini almalydyrlar. Ýöne gulçuluk bilen aýalyň nikahdaky tabirlik derejesiniň arasynda paralel geçirmek bolmaýar. Jynslaryň arasyndaky rollaryň tapawudy Hudaýyň yaradylışda döreden tertibine gelip çykyş 2. baba teret we biziň Mesihde alan halas bolmamyza esaslanýar. Efesliler 5. baba teret. Şeýlelikde Paulus bilen Petrus äriň baş bolma derejesini we aýalyň tabirlik derejesini yglan edillerini, olar özleriniň taglimatyny mukaddes kitap hakykatlary we Hudaýyň yaradylışdaky maksadyna esaslanýarlar. Bu dürli rollar erkeklere we aýallara ýokardan berildi. Hudaýyň maksady şeýle. Emma gulçulugy Hudaýyň yaradylışdaky maksady diýip atlandyryp bolmaýar. Bu adamyň ýüregi gatylygy sebäpli aýrylyşmaga ýol berişi ýaly. Matta 19. bab 8. aýata seret. Onuň eden zadydyr. Resuller imanly gullary we olaryň hojaýlaryna düzgünler hem kadalar berdi. Bu bolsa şol döwrüň jemgyýetine olaryň gatnaşyklaryny kadalaşdyrmaga kömek etdi. Paulus şunu aýdyp guluň derejesini beýeldi. Ey hojaýlar, gullaryňyz babatda adyllygy, deňligi berjä ediň. Özüňizem gökde hojaýynyň bardygyny biliň. Kolosiyalılar 4. bab 1. aýat. Resul Filimon adly gul eýetini onuň ýaňyja Hudaýa iman eden gulunyň, ýagny Onisimyň öz söýgüli dogany şonuň üçin Filimonyň Onisimi edil Paulusyň özüni kabul eden ýaly kabul etmeliligini habar berýär. Filimon 16. 17. bablara teret. Paulus bilen Petrus gulçulugy goramaýarda baş bolma we tawillik konsepsiýasyny goraýarlar. Gulçulugy adamlaryň oýlap tapandyklary, onuň nikah ýaly ilki başdaky yaradylışyň maksady dälligi üçin Paulus gullary azat bolmagy başarsaň pursatdan peýdalan diýýär. 1. Korintoslar 7. bab 21. aýat. Gulçuluk we nikah deňeşdirip bolmajak düşünjelerdir. 4. baba soraglar. 1. Mesihlik nikahyna är bilen aýalyň rollarynyň arasyndaky tapawuda düşünmeklik ýygnak maşgalatyna, erkekleriň we aýallaryň rollaryna düşünmeklige nähil täsir edýär. 2. Hudaýyň aýal üçin öňünden bellän gullugynyň esasy görnüşlerini nähil sözler bilen suratlandyryp bolar. Öz jogabyňyzy tasdiklamak üçin bir näçe mukaddes kitap aýatyny getiriň. 3. Paulusyň aýallara ýygnakda öwretmegi gadagan etmesi, aýallaryň asla öwredip bilmeýänligini we başga adamlara ýolbaşçylyk edip bilmeýänligini aňladýarmy? 4. Grek tilindäki ausentio, hökümdarlyk etmek sözü babatda feministler bilen olaryň garşydaşlarynyň arasyndaky jedeliň düýp ödenini düşündiriň. Sözlemiň grammatiki strukturasy bu wajib grek sözüniň manysyny kesgitlemäge nädip kömek edýär. 5. Paulus özüniň aýallara ýygnakda öwretmegi we erkeklere hökümdarlyk etmegi gadagan etmesini esaslandyrmak üçin haýsy mukaddes kitap delillerini getirýär. 6.
Ayalyň ýygnakdaky tawillik derejesi hakdaky taglimatyny tasdiklamak üçin Paulus 1-nji Korintoslylar 14-nji bab 33-nji 38-nji ayatlarda nähili deliller ulanýar. 7-nji 1-nji Korintoslylar 11-nji baba laýyklykda Mesihiň başy Hudaýdyr diýen fakt näme hakda gurrun edýär? Bu fakt biziň äriň baş bolmasy we aýalyň tawillik konsepsiýasyna düşünşümizde nädip täsir edip bilýär? 8-nji 1-nji Korintoslylar 11-nji babda deňlik bilen tawilligiň sagdaşykly hereket etme mümkinçiliginiň nähili wajyp tutma abasyny tapmak bolýar. 9-nji Haýsy manyda erkekler Hudaýyň şöhraty bolup durýarlar. Aýallar haýsy manyda äriniň şöhraty bolup durýar. 10-njy Paulusyň Rimliler 16-njy babda berilen taglimaty erkeklere näme öwredýär? Olara özleriniň Mesihtäki uýalarynyň ruhy zähmetini ýokary tutmak we sylamak näme gerek? 11-nji 1-nji asaryň Mesihi dinanlarynyň gullugy näme dejemlenipdir? 12-nji Hoşgabar feministleri näme üçin Galatiýalılar 3-nji bab 28-nji aýatda şeýle wajyp parça hata edýärler. 13-nji Galatiýalılar 3-nji bab 28-nji aýatda erkekler bilen aýallaryň arasyndaky jyndy tapawdy ýok edýär diýip aýdyp bolarmy? Bu aýady şunuň ýaly düşündirmeklik nähili netijelere alyp baryp biler. 14-nji Feministler nikada we ýygnakda erkekleriň baş bolmasyny we aýallaryň tawilligini ýatyrma talaplaryny esaslandyrmak üçin gulçulugyň bet edilmesini ulanýarlar. Gulçuluk bilen aýalyň tawilliginiň arasynda paralel geçirmek mümkinmi? Eger ýok bolsa, onu näme üçin? 15-nji Siz bu babdan täze bir zat öwrendiňizmi? Şol maglumat size jyntlaryň aragatnaşyklary meselesindäki nukta nazarynızı kesgitlenmäge kömek etdimi? Beşinci bab İsa Mesih we onuň resullary ýöneki hem düşünükli görüldüler. Şu purtata çelli aýdylalaryň hemmesi gaty pähimli hem logiki bolup eşdilýär. Ýöne men özümiň feminist dostlarym bilen görleşenimde olar meni mukaddes kitaby juda gön manysyna we ýönekeýleşdirip düşündirmekde aýplap başlaýarlar. Hawa, Tom, siz aňry baş wajyp hem kyn soraga degip geçdiňiz. Men mukaddes kitaba ägirt uly hormat bilen garaýaryn. Şonuň üçin ony ýönekeýleşdirip düşündirmäge özüme ruhsat edip bilmeýärin. Men şeýle hem ony juda sylaýaryn. Şonuň üçin özümiň mukaddes kitap taglimatyny düşündirişime ýa-da bilgeşeýin ýalňyş pikirleri esaslanýan düşündirişi kimdir birini inanmaga mejbur etjek bolmaýaryn. Siziň näme diýjek bolýanyňyza men düşünýäryn. Men feministleriň oýlap tapan we zor aýakdan ýasan düşündirişleriniň bolan ýagdaýyna duş geldim. Ýöne bu ýagdaýy näde çözmeli? Özümiziň mukaddes kitaby dogry düşündirýänimizde nädip ynamly bolup bileriz diýip Tom aýtdy. Tom, hoşgabar mesihleriniň hemmesi mukaddes kitabyň Hudaýyň bize gönükdirilen sesidigini nygdaýarlar. ýa-da J. Paker'ın aýdyşy ýaly. Mukaddes kitap bu Hudaýyň wagdydyr. Şeýlelikde biz siz bilen derňe ulermizde Hudaýyň sözüniň özü üçin özüniň gurulmagyna mümkinçilik berdik. Biz mukaddes ýazgynyň aýdyn, tebii hem gönü mazmunynyň eşdilmegine mümkinçilik berdik. Özümizem konteksti we esasy mukaddes kitap tekstleriniň dören şertleriniň medeni aýratyllyklaryny hasaba almaga çalışdyk. Gysgalyp aýtsak, biz mukaddes kitaby düşündirmäniň köni, sagdyn we wagt tarapyndan barlanlan ýörelgesini eýerdik. Siz şol ýörelgeleri takyrak düşündirip bilersiňizmi? Diýip Tom haýyş etdi. Höwes bilen jyntlaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukta nazaryň tarapdarlary bolan biz mukaddes kitabyň özü üçin özüniň gurulmagyna
yol berýär diýip pikir edýärin. Şol sebäpden hem mukaddes kitaba dogry düşünýändigimizde ynamly bolup bileriz. A. Biz İsa'nın sözlerini dinleýäris we onuň hereketlerini syýlaýarys. İsa Mesih doga edip, Ata Hudaýyň erki bilen 12 erkegi resul saýlady. İsa özüniň resul edip diňe erkekler saýlamagynyň geljekde nähil netijeleri alyp barjakdygyna gaty gowy düşünýärdi. Ol öz ýygnagynyň ebedi düýü boljak erkekleri resulluğa saýlandy. Öz döwrüniň ruhuna tabin bolmady. Matta 19-njy bab 28-nji ayet. Efesliler 3-nji bab 20-nji ayet. Aýanlyk 21-nji bab 14-nji aýatlara teretdi. İsa diňe bir ýerdäki durmuş wagtynda erkekleri resulluğa saýlaman, eýsem ölümden dirilenden we göklere alnandan soň hem dönük Yudasyň ýerine ýene bir erkegi Matiýasy saýlady. Şeýle hem Pawlusy butparadlar üçin wagazçy hem resul edip goýdy. 1-nji Timoteos 2-nji bab 7-nji aýata teretdi. İsa'nın resulluk rolunu diňe erkekler saýlamagy feministlere asla yaramaýanlygy sebäpli. Olar onuň eden saýlawyny nähili hem bolsa aklamaga özlerini borçlu hasaplaýarlar. Olar bu düşünşmezligi düşündirmek üçin İsa'nın ol wagtlarda aýaly asla resul edip belläp bilmänligini aýdýarlar. Olar İsa öz saýlawyny şol döwürde höküm sürýän düşünjelere gabat getirmeli bolupdy. Sebäbi şeýle bolmadyk bolsa, onuň özüm, taglimatym inkar edilerdi diýip çaklaýarlar. Emma mukaddes kitap munyň tersine gürleýär. Özleriniň şeýle netije gelmegine ýol bermek bilen feministler Mesihiň häsiýetini we onuň saýlawynyň hiç taýda bagly däldigini şüpge astyna salýarlar. Özleriniň pikirlerini aýdanna, olar onuň hudaýlyk tebigatyny we garaşsyz erkini asla hasaba almaýarlar. Olar Rabbiň tebigatyny hem häsiýetini şüpge astyna salmak bilen Rabbi kemsedýärler. B. Biz tutuş mukaddes ýazga bir bitewlik hökmüni seredýäris we mukaddes kitabyň kömegi bilen düşündirýäris. Mukaddes kitap umuman jynslaryň deňligi hem olaryň rollaryny tapawut hakda gurrun edýär. Mukaddes kitapda jynslaryň deňligini aýdýan parçalaryň bolşy ýaly erkekleri we aýallara mahsus bolan rollarda tapawudyň bardygyny aýdýan tekstlerim bar. Mukaddes kitap tekstlerini dogry düşündirmek üçin olara bitew zadyň bir bölegi hükmüni seretmeli. Eger şol temany öwrenme prosesinde şol soragyň düýp ödenini açyp görkezýän ýekeje parça seretmekden hem boyun toglasaň, onda mukaddes kitap taglimatynyň bitewliginiň bozulmasy bolup geçýär. Mukaddes kitabyň iň gowy tesbirlemesi diýip, mukaddes kitabyň özüni atlandyryp bolar. Şoňa görä-de, eger mukaddes ýazga özüni düşündirmegine ýol bersek, onda jynslaryň deňligi hakda bolşy ýaly olaryň arasyndaky tapawut hakda hem gurrun berýänini göreriz. Jynslaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukta nazaryň tarapdarlary bolarlar. Bu hakykatlaryň ikisiniň hem bir bitew hakykatyň iki jähdi hökmüni kabul edýärler. Feminizmiň tarapdarlary bolşy ýaly garşydaşlary hem mukaddes kitaba laýyklykda erkegiň hem aýalyň hem Hudaýyň keşfine yaradylanlygy. Şol sebäpden hem şahsiýetler hökmüne deň mertebe hem ähmiýete eýe bolandyklary bilen alalaşýarlar. Ýöne feministler hem olaryň garşydaşlary erkekler bilen aýallaryň arasyndaky gatnaşyklardaky baş bolma bilen tabirligi özüni jemleýän taglimatlar içinde bolan parçalar baradaky pikirlerde alalaşmaýarlar. Şonuň üçin jedelleriň hemmesi köplenç şol tekstleriň düşündirişiniň daşyna aýlanýar. Feministler jynslaryň deňligi urnak görüşe doly berilipdirler. Emma Hudaýy jynslaryň deňligi de olaryň arasyndaky tapawut hem alada goýýar. Feministleriň erkegiň baş bolmasy we aýalyň tabirligi baradaky mukaddes kitap taglimatyny inkar edýänlikleri sebäpli olar ýarym hakykaty goraýarlar. Aýallaryň tabirlik derejesi
hakda gurrun edilýän mukaddes kitap tekstlerini, mukaddes kitabın erkekler bilen aýallaryň deňligi hakda gurrun berýän beýleki tekstlerine garşy goýmak bilen feministler soňky tekstleri bütewi hakykat hatap edýärler. Munyň netijesinde hem hakykat ýoýulýar. Hoşgabar feministleri baş bolma we tawillik hakda dogrudanam gurrun edýän düşnüksiz we aýdyň däl ayetlaryň bardygyny boyun alýarlar. Emma olar mukaddes kitaby ýagdaýa laýyk edip we ünsüz öwrenmegiň jynslaryň deňliginiň mukaddes kitap konsepsiýasyny tasdiklaýanlygyny, munyň netijesinde şol konsepsiýanyň olaryň pozisiýasyna gabat gelmeýän birnäçe ayetden beýik gelýänligini aýdýarlar. Emma bu sözler kökünde näme dogry? Erkekleriň baş bolmasy we aýallaryň tawili hakdaky mukaddes kitap taglimatynyň düýp ödünni açyp görkezýän tapak beriji 7 sany tahqiq ayet bar. 1 Petrus 3-nji bab 1-nji 7-nji ayetler. Efesliler 5-nji bab 22-nji 33-nji ayetler. Kolosiyalar 3-nji bab 18-nji 19-njy ayetler. 1 Timoteos 2-nji bab 8-nji 15-nji ayetler. Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji ayetler. 1 Korintoslular 11-nji bab 1-nji 16-njy ayetler. 14-nji bab 34-nji 38-nji ayetler ateret. Bu tekstler bir-birinden aýry däldir. Erkekler bilen aýallaryň aragatnaşyklary baradaky taglimatyň düýp ödünni açyp görkezýän bu esas bolup durujy parçalar olaryň maşgaladaky we ýygnakdaky rollaryny hem açyp görkezýär. Bu tekstler biziň gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyna duş gelýän ýaradyryş taryhymyzyň we Mesihiň öz ýygnagyny halat ediş taryhynyň esasyna, erkegiň baş bolma we aýalyň tabin bolma ýagdaýynyň Hudaýyň oýlap tapan zadydygy faktyny inandyrjy edip tasdiklaýar. Eger täze ähde tutuşugyna teretsek, 7 parçada açylan hakykatlaryň durmuşda ulanýyşynyň mysallaryny görüp bileriz. Mysal üçin, İsa 12 erkegi resul edip taýlady. Resullaryň işlerine görkezdilen meşhur liderleriň we wagtçylaryň hemmeti diňe erkekler. Bular Petrus, Yohanna, Barnabas, Stefanus, Filipus, Paulus, Yohannanyň dogany Yakup, Rebbiň dogany Yakup, Silas, Timoteos we Apollos. Lukanyň ýatlap geçen Antakiýa ýygnagyny baş mugallim we peýgamberler hem erkekler. Olar Barnabas, Simon, Lukius, Manian we Sauldur. Resullaryň işleri 13-nji bab 1-nji aýatda teret. Butparadlaryň beýik resuly Paulusdy. Täze ähtiň we köne ähtiň awtorlarynyň hemmeti hem erkekler. Bu mysallary we erkekleriň baş bolmasyna we aýallaryň tabilygyna degişli göni buýruklaryň bardygyna garamazdan meşhur mukaddes kitaby ewrenji we hoşgabar feministi mukaddes ruh jyntlaryň gatnaşyklary meselesine kördür diýär. Ýöne alymyň özi kör bolany meňden okmay. Feministler dogrusyny aýtsak, bir mukaddes kitap aýadyny beýleksine garşy goýýar. Olar oňaýsyzlyk we bulaşyklyk töredýärler. Ýöne siz mukaddes ruhyň öz özüni düşündirmegine ýol berdiňiz. Onu onuň jynslaryň deňligi hakda bolşy ýaly, olaryň rollarynyň türlüligi hakda hem gurrun edýänini görersiňiz. Biz mukaddes ýazgynyň ýöneköy hem aýdyň manysyny kıylaştırmayarız we ýoýmaýarys. Mukaddes kitabyň göni manysynda ýöneköy düşündirilişiniň İsa'nyň we onuň resullarynyň jynslaryň deňligi hakda bolşy ýaly, erkekler bilen aýallaryň arasyndaky rollaryň tapawutlary hakda hem aýdypdyrlar diýen netije gelmeklige alyp barýar. Täze äht iň aýdyn, adaty hem düşünükli dil bilen, imanly erkekler bilen aýallaryň arasynda erkegiň baş bolmasyna we aýalyň tabilygyna edatlanýan gatnaşyklaryň bardygyny berk hem gyşarnyksyz nygtaýar. Mysal üçin, biz 3 tane esasy täze äht sözüni derňäp geçdik. Bu baş bolma,
tabylyk hem hökümdarlyk etmekdir. Eger bu sözleriň esasy manysyna kontekst eteretsek, onda olar baş bolma we tabylyk hakdaky taglimadyň hakykydygyny we mukaddes kitap feminizmiň dolu inkar edilendigini tasdiklaýarlar. Resullar Petrus bilen Paulus baş bolma we tabylyk hakdaky taglimaty diňe bir aýdyň düşündirmän. Eýsem bu ähli umumy wagta tabyn bolmayan taglimatyň başyny yaradylışdan hem halas bolmadan alyp gaýdýanlygyny aýdyp, onuň goragyny berk durýarlar. Efesliler 5-nji bab 23-nji 32-nji aýatlar. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 3-nji aýata teret. Öz pozisiýaňa mundan düşünükli we ýöneköy düşündürüş berip bolmaýar. Protestantlar mydama islenlik imanly adam mukaddes ýazgynyň umumy hem ören düşünükli manysyna düşünüp bilýärler diýip hasap edýärdiler. Mukaddes kitapdaky kitaplaryň Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan awtorlary mukaddes kitabyň manysyny söz oýnatmalar bilen kıylaşdyrmaga ýa-da dumallaşdyrmaga çalışmadylar-da, düşünükli gurlamaga dyrjaşdylar. Olar takyk dil bilen düşündirdiler we Hudaýyň habaryny adaty adamlar kynçylyksyz düşüner ýaly edip ýetirmegi başardylar. Bir akyldar ilahiýetçi mukaddes ýazgynyň aýdyň hem gön manysyna düşündirilişiniň esasy usullaryny, şol usulyň kömegi bilen biziň Hudaýa Hudaý bolmagy we biziň bilen gurlaşmagy mümkinçilik berýänligimizi aýdýar. Mundan başga-da mukaddes kitaby gön manysyna we ýöneköy düşündirmäniň kömegi bilen biz Hudaýyň sözüni nädagry usullar bilen düşündirmäniň üstüne gurulan ýalan taglimaty görüp hem ony paş edip bilýäris. Munyň üstüne jyntlaryň aragatnaşyklary baradaky täze äht taglimatynyň aslyna ören ýöneköy taglimat bolup durýanlygyny hem goşun. Onu hiç ýyly kyndat ýok. Ony mysal üçin peýgamberlik kullugy ýa-da üçbirlik baradaky taglimat bilen deňer ýaly däldir. Bu esas bolup durýan we wajyp taglimat bolup, onuň ulanýyşyny biz günnelik durmuşda görýäris. Ony iň bolmanyna umumy görnüşde, onuň erkekleriň baş bolmadyna we aýallaryň tabyn bolmadyna degişli böleginde imanlaryň hemmeti bilmelidirler. Mukaddes kitabyň baş bolmanyň we tabylygyň çäklerini erkekleri hem aýallara bildirýän talaplaryna düşünmek üçin filosofiýanyň doktory ýa-da germenewtika tekstleri düşündürüş ýörelgeleri hakdaky taglimat boýunça hünärmen bolmak asla hökman däl. Hoşgabar feministleri bu ýöneköy temadan düşünüp bolmajak hem dumanly bir zady emele getirdiler. Olar tekstleri düşündirmäniň durly usullaryny ulanýarlar-da, hatda özleriniň arasynda hem düşündürüşiň bir usuly boýunça ilalaşyga gelip bilmeýärler. Şonuň üçin içine baş bolma we tabylyk hakda gurrun berilýän tekstleri özleriniň peýdadyna öwürmek olary başartmaýar. Ýöne olaryň hemmeti bir zatda bir agzdan gabat gelýärler. Bu tekstler olaryň nukta nazaryna ters gelýär. Feministleriň tekstleri düşündürüjileri şeýle etmek bilen mukaddes ýazgynyň ýöneköy hem aýdyň banysyny ýoýýarlar-da, baş bolma we tabylyk baradaky düşündürüjiň ýöneköýleşdirilendigini we adatyny aýdýarlar. Netijede olar mukaddes ýazgyny öz hakykatlaryny adaty imanlara aýdyň hem takyk aýtma okuýundan mahrum edýärler. Hoşgabar feminizminiň esasy meselesi hem howpy onuň mukaddes kitaby düşündürüş usullaryna jemlenendir. Bu usullar Hudaýyň hat ýüzüne ýazylan sözüniň ynamdarlygyna, bitewligine we bozulmadlygyna bolan ynamy owşadýar. Olar mukaddes kitaby çylşyrymly, bulaşyk we çözüp bolmayan tapmaça öwürýärler. Inniki nesiller ynama munasip Hudaýyň sözü hökmünde mukaddes kitaby ýetirilen ziýanyň hasylyny ýygarlar. Sebäbi düşündürüşiň şonuň ýaly usullaryň kömegi bilen düýbinden ulanarlykly bolmadyk doktrinalar we taglimatlar döredildi. Mukaddes kitapda ýekece mukaddes kitap aýady hem beýleksine garşy çykmaýar. Mukaddes ýazgy
mydama diňe aýdyan zadyny gözeňine tutýandyr. Şol sebäpden hem mukaddes ýazgynyň aýdyň manysy, mysal üçin feministler tarapyndan ýoýulanyna, nädogry düşündiriş usullarynyň netijesinde ýüze çykýan manysyz zatlary göreningde diňe haýran galaýmak we düşünmän oturmak galýar. Bir zat aýdanna düýbünden başga zady gözeňine tutýan kitaba kim ynanyr? Biz esasy mukaddes kitap parçalarynyň manysyna, mukaddes kitapda duş gelişimi diýaly manysyna düşünýäris. Haýsydyr bir taglimaty öwrenme prosesinde şol temadaky esasy mukaddes kitap tekstlerine we mukaddes kitabyň haýsy kitabyna şol taglimat berilen bolsa, şoňa seretmek gerek. Mysal üçin, Gutuluş temasyna degişli esas tekstler Rimlere we Galatiýalary hatlarda bardyr. Feminizmiň garşydaşlary özleriniň jynslaryň aragatnaşyklary baradaky taglimatyny erkekleriň we aýallaryň öýdäki hem ýygnakdaky gatnaşyklary temasyna anyk hem ýygyderli ýüzlenýän esasy tekstleriň üstüne gurýarlar. Olaryň sany 7-dir. 1-nji Korintoslar 11-nji we 14-nji bab. Efesler 5-nji, Kolosiyalar 3-nji, 1-nji Timoteos 2-nji, Titus 2-nji, 1-nji Petrus 3-nji bablara seret. Bizi gyzyklandyrýan tema degip geçýän bu esasy mukaddes kitap tekstlerine jynslaryň deňligi hakda bolşy ýaly, olaryň rollaryň durlugy hakda hem gurrun berilýär. Hoşgabar feministleri tersine şol tekstleri hakyky manysyndan mahrum etmek üçin mümkin bolan zatlaryň hemmesini edýärler. Olar baş bolma we tawillige degişli bolan bu 7 parçanyň düşnüksizligini, öwrenilýän tema bilen baglanşykly dälligini, kynçylyklydygyny, aňry baş tapmaçalydygyny ýa-da şol döwrüň medeni aýratyllyklaryny şöklendirýändiklerini aýdýarlar. Feministler olaryň hakykylygyna şüphelenýärler we olary Galatiýalılar 3-nji bab 28-nji aýatyň esasyny düşündirmek gerek diýip hasap edýärler. Sebäbi şu hatyň hut şu aýaty has aýdyň we olaryň ilahy nukdaý nazaryndaky düşündirişlerini köprek derejede gawat gelýär. Feminist düşündirjileri erkegiň baş bolmagy we aýalyň tabyly hakda gurrun edýän her bir söz, cümle, sözler we kitap bilen gadaply uruş alyp barýarlar. Olar özleriniň göwnüne yaramayan islenlik teksti, onuň manysyny şol döwrüň däpleri hem adatlary hökmünde düşündirip, oýlanyp durmazdan aýryp bilýärler. Munyň netijesinde hem olaryň pikirçe, ol tekst häzirki zaman adamty üçin bar manysyny ýitirýär. Rebecca Groothheis mysal üçin, mukaddes kitabyň baş bolma we tawillik hakdaky taglimaty beýan edilen tekstleriň hemmesiniň gadymky köne jemgyýetde hereket eden belli bir däplere edilen egilişik bolup durýanlygyny nygtaýar. Ýöne baş bolma we tawin bolma meselesine degişli bolan 7 parça, ýagny ýokarda gurrun eden parçalarymyza aýra duran ýa-da düşünükli tekstler hökmünde seyretmek bolmaýar. Olar şeýle hem şol döwrüň däplerini egilişik etme bolmany. Olar jynslaryň aragatnaşyklary hakdaky taglimatyň syrdan binasyny gurýan kerpiççiklerdir. Olar Hudaýyň täze ähd baglaşan erkegini we aýalyny nähil ýagdaýda görmek isländigi hakdaky wajib didaktiki tekstler bolup durýar. Bulardan başga da feminizmiň garşydaşlaryny täze ähdiň erkekleriň baş bolma we aýallaryň tabylygy ýörelgesini gaýta-gaýta aýdyň, takyk hem ýygyderli yglan edenligi baradaky fakt köşeşdirýär. Bu temadaky esasy aýatlarda duş gelýän esasy jümleleri ýene bir gezek okaň. Ey hatyrlar, öz äriňize tabyn bolun. Bir wagtlar Hudaýa, mukaddes hatyrlar da öz ärlerine tabyn bolup, özlerini şeýlep edýärdiler. Ey ärler, aýallaryňyza ejizjek gap ýaly seredin. 1-nji Petrus 3-nji bab 1-nji, 5-nji, 7-nji aýatlar. Ey aýallar, Rebbe tabyn bolýan ýaly
äriňde tabyn bolun. Mesihiň ýygnagynyň başı bolşy ýaly erkek hem aýalyň başydyr. İmanlar ýygnagynyň Mesihe tabyn bolşy ýaly aýallar da herki zatdy öz ärine tabyn bolsun. Ey ärler, aýalyňyzy söýüň. Efesliler 5-nji bab 22-nji 25-nji aýatlar. Ey aýallar, Rebde yaraşykly bolşy ýaly äriňize tabyn bolun. Ey ärler, aýalyňyzy söýüň, olara ýowuz bolmaň. Kolosiyalar 3-nji bab 18-nji 19-njy aýatlar. Aýal sessizlik, tutuşlugyna tabynlyk içinde öwrentin. Aýalyň sapak bermegine, erkege agalyk etmegine ruhsat etmeýäryn. Ol sessiz, üýünsiz bolsun. 1-nji Timoteos 2-nji bab 11-nji 12-nji aýatlar. Ýaşlara ärlerine tabyn bolmagy öwredin. Titus 2-nji bab 4-nji 5-nji aýatlar. Aýalyň başy erkek. Erkek Hudaýyň suraty hem şöhratydyr. Aýal erkegiň şöhratydyr. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 3-nji 7-nji aýatlar. Aýallaryňyz tabyn bolmalydylar. 1-nji Korintoslar 14-nji bab 34-nji aýat. Mundan başga da Resullar baş bolma, tabynlyk ýörelgesiniň bardygynyň peýdasyna mümkin bolan delilleriň iň inandyrjylaryny öňe sürdiler. 1-nji Gelip çykyş kitabyna berilen yaradylış kanunlary. 2-nji ähli ýygnaklarda kabul edilen aýallaryň tabynlyk ýagdaýy. 3-nji Ata Hudaý bilen ogul Hudaýyň arasynda gatnaşyklar. 4-nji İsa Mesihiň tapşyryklary. 5-nji Mesih bilen ýygnagyň gatnaşyklary. Paulus erkekleriň baş bolmasy we aýallaryň tabynlyk hakdaky taglimaty öňe sürenne berklik hem midemedlik görkezýär. Üstesine de ol muny islenlik beýrimimiziň isleýişimizden has tutan ýerli edýär. Bu taglimaty tasdiklamak üçin onuň getirýän ören güýçli delillerine üns beriň. Çünki mukaddes hatyrlar da öz ärlerini tabyn bolup özlerini şeýle bedeýärdiler. Mysal üçin Sara Ibrahima jenap diýip boyun boldy. 1-nji Petrus 3-nji bab 5-nji 6-njy aýatlar. Ey aýallar, Rebbe tabyn bolýan ýaly äriňize tabyn bolun. Mesihiň ýygnagynyň başy bolşy ýaly erkek hem aýalyň başydyr. İmanlar ýygnagynyň Mesihe tabyn bolşy ýaly aýallar da herki zatdy öz ärine tabyn bolsun. Ey ärler, Mesihiň imanlar ýygnagyny söýüşi ýaly siz hem aýalyňyzy söýüň. Efesliler 5-nji bab 22-nji 25-nji aýatlar. Ey aýallar, Rebde yaraşykly bolşy ýaly äriňize tabyn bolun. Kolosiyalar 3-nji bab 18-nji aýat. Çünki öňürti adam, onsoň how yaradyldy. Aldanan hem adam däldi. Aýal aldanyp ýazykly boldy. 1-nji Timoteos 2-nji bab 13-nji 14-nji aýatlar. Siziň muny da bilmeňizi isleýärin. Her erkegiň başy Mesih, aýalyň başy erkek. Mesihiň başy hem Hudaýdyr. Erkek Hudaýyň suraty hem şöhratydyr. Ýöne aýal erkegiň şöhratydyr. Çünki erkek aýaldan däl, aýal erkekdendir. Sebäbi erkek aýal üçin däl, aýal erkek üçin yaradyldy. Ýöne biriniň jedel edeti gelýän bolsa, biziň hem Hudaýyň ýygnaklarynyň hem beýle ennigi ýok. 1-nji Korintoslar 11-nji bab 3-nji aýat, 7-nji bab 9-njy 16-njy aýatlar. Mukaddesler ýygnaklarynyň hemmesine bolşy ýaly aýallar kanunyň hem aýdyşy ýaly tabyn bolmalydyrlar. Size ýazýarlarymyň Rebbiň buýrugydygyna düşüntin. Biri nadanlyk etse, goý nadanlyk etsin. 1-nji Korintoslar 14-nji bab 33-nji 34-nji aýatlar. 37-nji bab 38-nji aýat. 1-nji Korintoslar 14-nji bab
33-nji, 34-nji, 37-nji, 38-nji ayetler. Ýöne şeýle de bolsa, käbir feministler edil resullar oňa meňdeş zat aýtmadyk ýaly we resullaryň döwründäkilerden başlap Mesihlaryň hemmesi elbetde feministleriň özlerinden başgasy. Olaryň taglimatyna nädogry düşünen ýaly gurrun edýärler. Olar göze görünüp duran zady görmezlige salýarlar. Olar bu temadaky esas parçalary töwerekdäkilerin hemmesini erkekler bilen aýallaryň hemme taraplaryň deň hukuklydygyna inandyrar ýaly edip düşündirmek üçin bar güýji bilen dyrjaşýarlar. Ýöne bu jyntlaryň aragatnaşyklary baradaky mukaddes kitap konsepsiýasyny ýoýmakdan başga hiç adam däldir. D.A. Carson mukaddes üçbirlik hoşgabar ilahi kollejiňde täze ähti öwrenmek bilen meşgullanýan professor feminizmiň garşydaşlarynyň köpsiniň duýan zatlaryny gatygowy beýan etdi. Biz özlerine diýsen ynamly bolan şeýle ideologlara duş geldik. Olaryň iň bolmanyna käbirleriniň ellerindäki tekstin özüniň özü hakda ýekeje agyz söz aýtmagy ýagdaý ýok. 5-nji baba soraglar. 1. Germanewtika sözü näme aňladýar? Soraga dogry jogap bermek üçin düşündiriş sözlüginden peýdalanyň. 2. Näme üçin jyntlaryň aragatnaşyklary meselesindäki çekelişiklerde bu temadaky mukaddes kitap tekstleriniň düşündirilişi jedeliň predmeti bolýar. 3. Adamlary mukaddes kitabyň jyntlaryň aragatnaşyklary baradaky taglimatyny günnelik durmuşyna ulanmakdan mahrum etmek üçin feministler nähili düşündiriş usullaryna ýüz tutýarlar. Esasy 7 parçadan birini ulanyp mysal getiriň. 4. Siz nähili pikir edýärsiňiz? İsa'nın resulluğu diňe erkekleri saýlanyna kim? Jyntlaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukta nazaryň tarapdarlarmy ýa-da feministler dogry düşünýär? Näme üçin beýle pikir edýäniňizi düşündiriň. 5. Näme sebäpden islenlik mukaddes kitap taglimatyna dogry düşünmek üçin oňa tutuş mukaddes ýazgynyň esasyny seretmeli? Bir näçe sebäbini aýdyň. 6. Mukaddes ýazga gönü manysynda düşünmeklik nämäni aňladýar? Näme üçin mukaddes kitaby düşündirende mukaddes ýazga ýönekay hem gönü manyda düşünmäge çalışmaly? 7. Feministleriň kabul eden düşündiriş usuly nädip Hudaýyň hat ýüzünde ýazylan sözüniň anamdarlygyna, bitewligine we bozulmazlygyna bolan ynamy bozup bilýär. 8. Bu işin awtory inniki nesiller ynama munasip Hudaýyň sözü hökmünde mukaddes kitaba ýetirilen ziýanyň hasylyny ýygarlar. Sebäbi düşündirişiň şonuň ýaly usullarynyň kömegi bilen düýbünden ulanarlykly bolmadyk doktrinalar we taglimatlar döredildi diýär. Jyntlaryň aragatnaşyklary taglimatyndan başga da geljekde döwrüň ruhuna laýyklykda düşündirilip bilinäjek başga taglimatlary aýdyň. 9. Awtor biziň öwrenýän temamyza degip geçýän esasy parçalar diýende nämäni göz tutýar? 10. Jyntlaryň arasyndaky rollaryň tapawdy hakda gurrun berýän esasy 7 täze parçalarynyň haýsy ikisini has inandyrjy hasaplaýarsyňyz. Öz saýlawyňyzy düşündiriň. 11. Erkekleriň baş bolmasy we aýallaryň tabylygy meselesi boýunça Paulusyň mizemet pozisiýada durýanlygyna subutnama edip nähil fakty getirip bolar. 12. Bu kitabyň 5-nji babyny okanyndan soň feministleriň aýdyşlary ýaly jyntlaryň aragatnaşyklary meselesinde adaty nukta nazaryň tarapdarlarynyň mukaddes ýazgyny ýöneköýleşdirip düşündirýänligine siz inanýarsyňyzmy? Öz jogabyňyzy düşündiriň. 13. Siz bu babdan bu mesele düşünmeňizi we jyntlaryň aragatnaşyklary meselesinde öz pozisiýaňyzy kesgitlemege kömek edip biläjek täze bir zat öwrendiňizmi?
6-njy bab. Gorkmaňda imanynızda berk bolun. Bu meseleni öwrenmek bilen meşgulananmyza men ören şat. Men odal mukaddes kitap bu temada şeýle köp zat aýdýandyr diýip pikir etmeýärdim. Bu taglimatyň ören ýöneköý hem düşnükligine men düşünmeýärdim. Bu fakt meni aýratyn güýçli täsir döretdi diýip Tom aýtdy. Tom, biziň eýýäm aýdyp geçen zatlarymyzyň hemmetini ýene bir ýerde gaýtalamaga maňa ruhsat ediň. Eger bu temadaky mukaddes kitap taglimatyny mukaddes kitabyň öz tekstleri bilen düşündirsek, onu Hudaýyň erkegi hem aýaly öz keşfine we şekline deň edip, ýöne dürli rollary oýnaýan dürli adamlar edip yaradanlygyny görürüz. Hawa, siz dogry aýdýarsyňyz. Ýöne adamlar jyntlaryň deňligine şeýle güýçli inanýarlar da, kimin aýdanlygyna garamazdan rollardaky dürlügi kabul etmek islemeýärler. Men bilýärim. Bu manida biz bütün dünýä diýen ýaly garşy durýarys. Munyň ýaly basışa döz gelämek aňsat däl diýip Tom uludan demin aldy. Aňsat däl. Ýöne biz meşhur teoriýalary däl, İsa Mesihi we onuň sözüni wepaly saklamaga çagyrlan. Öz inanýan zadymda durmaga, batyrlygymyň ýeterlik bolmagy üçin Hudaýa doga edin. Bolýar, men doga dilek ederim. Hoşlaşmadymyzdan öňürdi. Siziň inamyňyzy berkitmek hem gollamak üçin özümiň soňky pikirlerimi paýlaşmak isleýärim. Birinciden, eger siz Hudaýyň erkekler bilen aýallary deň, ýöne dürli edip yaradanyna inanýan bolsaňyz, diýmek siz sagdyn mukaddes kitap taglimatyny berk özleşdiripsiňiz. Siz mukaddes kitap ýerelgelerini wepaly. Diýmek siz Hudaýa öz aýtmak isleýän zatlaryny aýtmaga ýol berýärsiňiz we mukaddes kitaba özü üçin özüniň gürlemegine ýol berýärsiňiz. Siz mukaddes kitabyň ygtybarlydygyny we öz hakykatlaryny ýöneköý hem düşünükli dille aýtma ukawynyň bardygyny tasdiklaýarsyňyz. Siz Hudaýyň halkynyň adamzat taryhynyň başyndan başlap inanan zadyna inanýarsyňyz. Siz İsa Mesihiň we onuň mukaddes resullarynyň ýzyna eýerýärsiňiz. Şonuň üçin gorkmaň. Gök we yer öter, emma meniň sözlerim ötmez, diýip İsa aýtdy. Matta 24-nji bab 35-nji aýat. Ikinciden, hoşgabar imanlaryň arasynda ören ýokary derejedäki alymlar bar. Olar mukaddes kitabyň nädogry usulda düşündirilmegine we feminist alymlaryň gelýän nädogry netijelerine garşy batyrgylyk bilen çykyş edýärler. Olar feministleri berk esasyny weýran edýän we erkekleriň baş bolmagy hemde aýallaryň tabylygy hakdaky mukaddes kitap hakykatlaryny tasdiklayan ajaýyp kitaplary we makalary ýazýarlar. Eger aklyňyz hakykat üçin açyk bolsa, eger jyntlaryň aragatnaşyklary meselesindäki hakykaty bilmäge çalışýan bolsaňyz, täzeje derňe materialy siziň ygtyýaryňyzda bardyr. Siz ondan peýdalanyp bilersiňiz. Şonuň üçin hakykat sözüni dogry ulanyp, özüňi gowy görleýän, utanmajak işi hökmüne Hudaýa hödürlejek bolup gaýrat et. 2 Timoteus 2-nji bab 15-nji aýat. 3-nji erkekler bilen aýallaryň arasynda bar bolan, Hudaý tarapyndan berilenden rollaryň tapawudyny süpürüp aýyrmaga çalışýan häzirki zaman jemgyýetiniň ägirt basyş edýänligine garamazdan, milyonlarça yerli ýygnaklar we bütün dünýädäki Mesihi liderler jyntlaryň deňligi atly butyň öňüne diýde çökmekden boyun towlaýarlar. Olar aýallardan gorkýandyklary ýa-da dar düşünjeli harp iýjiler we kör konserwatorlar bolandyklary üçin däl, Hudaýyň beren ýörelgesine wepalygy saklaýandyklary üçin feministleriň deňlik düşünjesini ikrar etmekden boyun towlaýarlar. Olar başgalary aldamaýarlar we özlerini aldamaklaryna ýol bermeýärler. Şonuň üçin bu meseledäki jedeli özüniň hakyky ady bilen Hudaýyň nikah maşgala, ýygnak başgalaty we takwa aýallar hem erkekler babatdaky maksadyna garşy gönüktirilen ruhy uruş diýip atlandyrýarlar.
Çünki bizim söwüşimiz adamlara garşy däl, hökümdarlara garşy, ygtyarlylara garşy, bu garanky dünýäniň häkimetlerine garşy, yamanlygyň gökdäki ruhy kudratlaryna garşydyr. Efesliler 6-njy bab 10-njy ayat. Gorkmaňdy, Hudaýyň sözüne eýermek we bu dünýäniň täsirine ýan bermez ýaly, wepatlykdan we dogallaryňyzyň eglişiksiz batyrlygyndan güýjalyň. 4-nji Hudaýyň maksadyna wepaly bolan imanlylar bagtly hem berk maşgala gurýarlar. Olaryň çaglary bol akpata alýarlar. Iki jyntyň wekillerine de Hudaý tarapyndan nämäniň bellenlendigini bilýän adamlar özleriniň maşgalalaryny içinde Hudaýyň kanunlaryna tabyn bolmadan ruh bolan jynty agynçylyklaryň, aýrylyşmalaryň, ýani ýollaşyňa bewepalyk etmeleriň, ýalanyň, ýekeligiň we öýkäniň adaty hadise bolup duran yeri bolan dünýäwi jemgyýetiň täsirinden gorap bilirler. Ondan beýik zady aýtjak. Hudaýyň iki jyntyň hem wekillerine taýýarlan zadyny bilmeklik we şol bilimi durmuşda ulanmaklyk ýygnaklara imanyna berkemäge we şeýle hem Hudaýyň maksadyna laýyklykda ösmäge we giňelmäge kömek edýär. Şonuň üçin hem men size Hudaýyň bir wagtlar Ýeşua aýdan dadyny gaýtalaýaryn. Goý bu kanun kitaby seniň diliňden düşmedin. Şonnaky ýazylaryň hemmesini dikkat bilen ýerine ýetirir ýaly. Ony giýje ünlü aňynda sakla. Şonda seniň ähli işleriňde üstünlük we abadallyk hemraň bolur. Ýeşua 1-nji bab 8-nji ayat. 5-nji Jyntlaryň aragatnaşyklary meselesine adaty nukdaý nazaryň tarapdarlary özleriniň feminist dogallaryna ýa-da ýüzlenmegi dowam etdirirler. Pikirleriň bolşuny üýtgedip bolýar. Dünýäwi feministlerden we ilahiýetçi liberallardan tapawutlykda hoş habar feministleri mukaddes ýazgynyň, Hudaýyň sözüniň awtorynyň Hudaýdygyna inanýarlar. Bu inam biziň gatnaşygy we olary inandyrmaga synanyşmagy dowam etmegimiz üçin ýeterlik esasdyr. Şeýlelikde biz feminist dogalarymyza ýüzlenip, olara dostlarymyz hökmünde duýdurmak isleýäris. Jyntlaryň deňliginiň dünýäwi filosofiýasynyň täsiri aslynda iň gowy aňlarym kör bolup biler. Ol filosofiýa ilki teredenini özüne çekiji we adalatly ýaly bolup görünýär. Ýöne şeýle de bolsa, Yaradanyň öz yaradan adamlaryny nähil görmek isleýän bolsa, şonuň ýaly hem görmekdäki garaşsyz kararyna garşy çykýar. 6-njydan Hudaýyň islegini ýerine ýetirýän we durly jyntlaryň wekillerine ýokardan öň bellenlen dada erýänler Hudaýy şöhratlandyrýarlar. Onuň erkine tabyn bolmak bilen olar Hudaýy öz yaradan dadyna hökümdarlyk etmäge päsgel bermeýärler. Bu Hudaýyň gowuna ýaraýandyr. Hudaýyň çagasy üçin Hudaýyň çagasy üçin bolsa, mundan wajyp zat ýokdur.